Essalawmaleýkim. Gowmysyňyz? Armaň. Gowmy ýagdaýlaryňyz, watandaşlar? Hawa, şu gün hepdäniň altynjy güni bolanlygy sebäpli efir edeýin diýdim. Altynjy gün köplenç illeşjemiz öýünde bolýar. Hawa, bazar günem dynç alýarlar şoň üçin. Dertleşeliň diýdim. Hany paýlaşyň efiri. Hem soňky zatlara, soňky bolýan zatlara, Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlara, illeşsemizden gelýän, maňa gelýän hatlara birazjyk Size-de ýetirjek. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Armaň. Gowumy jan saglyklaryňyz? Men Nurmuhammet tanamaýanlaryňyz bar bolsa içiňizde. Hawa, efiri Şwesiýadan açýan. Bu gün basseýne gitdim, suwa düşdüm. Beh. Gyşyň günem suwa düşmek bar eken diýýän-ä. Bärde ynha durmuş bar watandaşlar. Bärde durmuş bar. Hawa. Biziň türkmenlerimiz görgüli her kim bir çykalga gözleýär şu wagt. Kimsi Polşa çykýar, kimsi türke çykybilenok. Aleýkum salam hemmäňize hoş geldiňiz. Soňky döwürler käbir teswir ýazýanlara, onsoň gruby jogaplar berýän watandaşlar onam aýyplaşmaň çünki käwagt hakykatdanam şolara sabrym ýetenokda. Türkmenistan hökümeti watandaşlar bilýäňizmi, 2020-nji ýylda şu hereketler başlan wagty şu wagtky bizi tankyt edýänleň birem ýokdy watandaşlar. Üns berip görüň şo wagt näme üçin ýokdy, indi şu wagt näme üçin şolar köpeldi. Sebäp diýseň Olary paraly asker gibi tutdular. Ýagny pul berip, köpüsi pul bilen edýärler. Çünki şu wagt Türkmenistanyň gözi gyny ýagdaýdadygyny hemme kişi bilýär. Bilmeýän ýok. Waleýkessalam hemmäňiz. Hoş geldiňiz ýene bir sapar. Ýagny şolar pul berlip şul şu zatlary diýdirýärler. Üns berip görüň. Kommentariý ýazýanlaryň profiline girip görüň. Profiline girýäňiz welin ne suraty bar, ne özüne şahsy degişli ady bar, ne bir wideo bar. Bolgusyz bolgusyz wideolar bar. Şolaryň hemmesi troll hasap diýilýär başynda. Troll, troll bilýäňiz. Troll hasaplar. Ýagny farşiwi at, familiýa bilen açýarlar. Içinde ne özlerine degişli wideo bar, surat bar. Şol şo Türkmenistan hökümetiniň algy operasyony diýilýär. Ýagny adamlaryň gözünde hamana halk e, hemme zat gül ýaly, ýöne bir sen nägile diýen ýalak e, pikir düşünje emele getirmek üçin edýärler. Wendetta agam hoş geldiňiz. Merdan salam. Asaçy hoş geldiňiz. Ýagny ildeşler sizdenem etjek haýyşdym. Inter internetdäki informasionny göreş gidip dur şu wagt. Şoň üçin e, ýaltanman bir kommentariýalaryňyzy, laýklaryňyzy basmagy ýaltanmaň watandaşlar. Şoň her biri Türkmenistan hökümetine garşy bir jogap bolýar. Eger biz jogap bermesek, kommentariýa teswirler ýazmasak, şul işlere gyradan seredýänler bar. Gyradan seredýänler, ýagny bir öýüň içinde 15 sanak bolup ýaşap, üsti-üstüne ýaşap, elinde-de telefon, PUBG oýnaýanlar bar. Wapşe işem ýok şu zatlar bilen aladasam ýok. Bar aladasy eklenç, iş, iş, eklenç, şoň bilen Ana şolar gyradan seredýänler. Şolar aşagyndaky teswirleri okanlarynda şoň içinde. Ýaňky ýaly user, ýagny myhman diýmek. Myhman nikneými bilen ulanýan hökümet troll hasaplary näçe kommentariý köp ýazsalar, hamana hemme zat gül ýaly, ýöne bir şu Nurmuhammet nedowolny ýala etjek bolup, şo manyny görkezjek bolup edilýän oýunlar bar. Hawa. Köpüsi bizi goldamaga açýarlar diýýär. Aleýkum salam jan watan. Ýani şular ýaly nemelerden gyra dur çekilmeli däl ildeşler siz. Siziň hem etmeli işleriňiz. Men aram-aram şular ýaly hepdäniň altynjy günleri esasanam ildeşlerimiziň öýünde wagty şular ýaly efirleri edip duraryn inşallah. O, ýöne e, diýşim ýaly sizdenem watandaşlar her biriňize bir iş düşýär. Näçe köp şu wideolary paýlaşmasaňyz, şu zatlar informasion göreşi ýeňmesek bolanok. Biz köplük ahyryn, biz halka, özümiz-ä hemmämiz nägile. Hemmämizem nalaýas. Ýöne hiç zat etmän otursak, ol biziň aýbymyz. Çünki işlemedige e, işlemedik dişlemez diýýär. Ýatan öküze iým ýok diýýär. Şo sözler ýöne-möne aýdylanok. Alma biş, agzyma düş ýok watandaşlar hiç ýerde. Göreşip ýeňmeli. Agam Esko näme boldy diýýä, düýn Şatlygyň efirinde ýalňyşypdyryn diýip otyr diýýä. Bilemok näme bolanyny. Watandaşlar. Ony özünden habarlaşyp sorap görmeli. Ýöne ildeşler bir zat aýdaýyn. Biz Halk bolup bir zat etjek bolýas. Hawa biz ejiz ýalydyrys, ýöne biz haçanda biz köplük bolanymyzda iň bolmanda şu teswirler bilen, laýklar bilen şondan çekinmeli däl. Ýagny teswir goýanymyz üçin ýa laýk goýanymyz üçin bolýar. Sizem öz şahsy hasabyňyzda öz suratyňyzy, wideoňyzy goýmaň. Ýa-da ikinji bir hasap açyp ediň. Ýöne şu göreşi her kim etmeli. Nury ýoly açdyňyzmy diýýär. Ýoly nesip bolsa halk bolup açarys. Halk bolup açmasak başga wariant ýok. Türkmenistan hökümeti indi nämä taýynlyk görýär? Geliň şoň üstünde birazajyk kelle döweliň. Türkmenistan hökümeti özüne bähbitli bolsady ýoly dawno bireýýäm açardy. Eger açanokmy, diýmek özüniň käbir Türkmenistanyň içinde intäk amala aşyrmaly işleri bar. Ýagny interneti kesmekmi, adamlaryň gözüni gorkuzmakmy, gözüniň oduny almakmy, şolar ýaly işleri intäk dynman bular açasy gelenok. Çünki belli bir dereje daşary ýurtdan gelýän ildeşleriň aň-düşünjesiniň indi öňküsi ýaly däldigini bilýär. Bular Türkiýedäki oturan Türkmenistanyň internetini ulananok-a. Islän zadynam görýär. Şonda-da görmäne gorkup ýören ildeşlerimizem bar. Şu gün bir ildeşimiz bilen bir zat gürleşdik-de. Gaty dogry zat gürleşildi. Şu wagtky türkmen halkynyň çekip oturan güni biz şoňa laýyk bolanymyz üçin çekýäs diýip, şo şo kanagata geldik-de. Hakykatdan hem biz şo durmuşa laýyk biz. Şundan has gowy durmuşa laýyk bolmak üçin näme etmeli? Göreşmeli. Eger bar işi Nura taşlap ýa-da bar işi sanaýmaly aktiwistlere taşlap, şolar etsin diýseňiz, ol bolanok watandaşlar. Her kim bir ýerinden tutmaly ýeri bar. Şony etmesek, biz intäk öňe gidemzok, gidibem bilmeýäs. Türkmenistanyň içinde etraplaň arasyny ýapýarlar diýýär how indi. Pikir edip görüň watandaşlar. Welaýatlaň arasy welaýatlaň arasy bolun. Etraplaň arasynam gysýar diýýär. Oňa näme diýmeli? Ýa, halk men häzir 500 adam, 1000 adam Çikagadan geliň agzybir bolup gideliň, danym ýollaryň açylmagyny talap edeliň diýseňiz açylýar watandaşlar, ony siz etmeseňiz açylmaz. Näme? Gazagystanda halk aýaga galmansoň gitdimi Nursoltanyň özi, Nursoltan Nazarbaýew, hä? Ýykybilen barmy şoň heýkelini şu güne çenli? Halk ýykda dogry däl. Diýmek, ýani siziň agzybirlikden bir güýç dörejegini bilýän bolmaly indi. Ýani muny biz görkezip otyrys ha, aýdyp otyr, taryh hem görkezip otyr. Şu Ýewropa döwletlerem şu güne şeýdip gelenok-ow, şular hem göreşip geldiler. Hiç kim şeýle şeýle gowy güne gelenok. Hemme ýurduň halkam göreşip ýetdi şo güne. Eger göreşmägi başarmaýan bolsak, onda biz diňe Türkmenistandakylar Türke, Belarussiýa, Russiýa, Ukraina çykjak bolup gezerler. Türkdäkiler dollar galdy diýip ýene bir ýurtlara çykjak bolup gezerler, şeýder ýöreris. Şeýder ýöreris. Hawa. Şeýder ýöreris watandaşlar. Salam hoş geldiňiz. Nur sen internetiň ýapyljagyny 2 aý öň aýdypdyň diýýär. A Türkmenistan hökümetini tanamzok däl watandaşlar. Tanajagyny tanaýas biz. Internetem ýapýarlar. Men size aýdaýynmy? Indi näme edýärler diýýär. Men anha paýlaşdym o habaram. VPN ulanýanlaryň her bir maşgala azar berýär diýýär. Ýagny indi kim VPN ulanýan bolsa, şoň çagasyny instituta saljak gel, okuwa saljak gel. Garaz bara, şol hökümediň seniň hökümete dahylly ýeriňi şeýdip kesip-kesip berjek-dä. Hä, sen şuny etseň berýän. Bir güjügem şeýdip terbiýeleýärler, maýmynam şeýdip terbiýeleýärler, bilýäňmi? Maýmyna welosiped sürmäni öwredýärler. Aýa öwredýärler welosiped sürmäni. Görýäňizmi? Ine, şeýdip terbiýeläp otyrlar. Eger siz şuňa düşünýän bolsaňyz. Ýagny adam näme, adam näme? Maýmyna welosiped sürmäni, motor sürmäni öwredýärler. Şu diýen zadyny etse berýär, diýen zadyny etmese berenok. Ana şeýdip terbiýeleýärler. Indi şu VPN ulanýaňmy hawa? Ýok saňa. Saňa kepilnama-da ýok diýse näme ederin öýdýäň? Kepilnama-da ýok saňa, hawa. Bararsyň bir dom prawleniýadan ýa oba sebetden bir kepilnama gerek bolar welin, aý sen VPN ulanýan ekeniň, aý sen, hawa, şular ýaly zatlar görýän ekeniň diýse, görjek diýmeli şonda. Senden soraşmaly däl, maňlaýyny ýaryp gaýtmaly watandaşlar, men size aýdaýyn, etmeli zat şol aslynda. Sen çözýäňmi şo zatlary diýmelilänim, maňlaýyny ýaryp gaýtma şo hökümet oturan işgär bara saňa seni terbiýelejek bolýan bara özüňizi maýmyn aýyjyk bara terbiýelenýän sirkdäki şoň ýerine goýdurmaň watandaşlar goýdurmaň. Eger şony etdirjek bolýan adam bar bolsa-da ol mollumam bolup biler ol polisiýaň işgärem bolup biler ol öý müdürligiň işgärem bolup biler tapawudy ýok. Şo wagt şoň maňlaýyny ýarmaly bolýar. Çünki ol halkyň tarapynda däl. Düşündiň? Ol halkyň tarapynda dälmi? Belkem özem nägiledir şoň. Şoň özi eger Türkmenistan hökümetine garşy çykmaýan bolsa, onda halk bolup biz şoňa garşy çykar ýalak etmeli ýa-da aý ýok, menä maňlaýymy ýardyrasym gelenok diýdirmeli biz, watandaşlar. Düşünýäňizmi? Çünki bizi sirkdäki haýwanlar ýaly indi terbiýelejek bolýarlar. Internetiňi ýapmak bilen, ýene-ýene şuny ýaly zatlar bilen. Birinji polisiýa işgäri bar. Iň hökümediň birinji kanunyny, prikazyny, buýrugyny halka ýetirip, halka etdirýän polisiýa işgäri bar. Belkem şolardan başlamalydyrys. Anha arada eli çüýşeli bir polisiýa işgäri ýol ötende biriniň öýüne girende halk näme etdi şony? Näme üçin şony biz edibilemzok? Hü? Näme üçin edibilemzok? Birinji päsgelçiligiň döreýän ýerinden başlamaly. Päsgelçiligiň döreýän ýeri niri? Türkmenistanyň içinde bardyň aeroporda bilet aljak bolýaň. Şo taýda seni terbiýelejek bolýan bar. Onsoň polisiýa işgäri köçede, Ony etme, geç, eý, eýläk düş, beýläk düş diýip gören. Goý hökümet işgärlerem çekinsin halkdan. Goý olaram çekinsin. Ýagny hiç kim oňa hökümediň buýrugyny ýerine ýetir diýenok, beýdip. Halkyň tarapyna geçsin. Etjek däl how men şony. Şuny halkdan talap etjek däl. Çykarsaňyz çykaraýyň diýsin. Diýibilenokmy? Biz diýmek şony diýdirer ýaly mejburlyga düşürmeli. Eski pasaport işlemleri üçin gerekli bir şeyler yapalım, işleyelim arkadaşlar. Eski pasaport işlemleri üçin näme etmeli eski pasaportlar üçin? Eski köne pasportlar bar ha. Yani meniň zagranymam bar, meniň ýokary bilimim bar, meniň hiç ýere iş gözläp iş tapmakda-da meseläm ýok. Hawa. Eger şul işi biri etmeli bolsa birinji men däl watandaşlar. Ýöne men şu jogapkärçiligi alyp edýänmi? Has beter öňden ylgamalylar kimler? Köne pasportlylar. Dogrumy? Has beter kyn ýagdaýa düşenler ylgamaly. Olar-a ylganok. Onsoň beýlekiler diýýär-de, how, aý onsoň ne Amerikadakylar, siz näme üçin hereket edeňzok diýýän. Aý meň günüm gowy diýýär. Meň ýaşaýşym gowy diýýär. Maňa gerek däl diýýär. Ana gerek adamlar etsin-dä, how, birinji şolar etsin-dä diýýär. Şolar edenok, onsoň men näme üçin olardan öňe düşeýin-aý diýýär. Ýani watandaşlar şoň üçin köne pasportlyň ýenäň göreşiň howaý göreşiň. Göreşiň hiç kim size tabakda şeý diýip getirip berenok gowy durmuşy. Eger şoňa garaşýan bolsaňyz ýene 100 ýylam ýatýaňyz. Göreňzogam şo durmuşy. Göreňzogam. Türkmenistanyň içinden bir habarlaşýansyňyz aha. Her kim çykjakdan, her kim ýüpüni kesen, şondan sypyp gaýdan azatlygyny satyn aljakdan. Ol işsizlig-ä işsizlik welin, işi baram taşlajak şol. Medsestrasam taşlajak şony, mollumam taşlajak şol işi. Hawa, prokuroram taşlajak, ministrem taşlajak, sypyp gaýdybilse sypyp gaýtjak şo taýdan. O göreşmeseň bolanok saňa bir tabakda getirip me saňa gowy durmuş eşret sen şeýdip getirene doň gadyrynam bilmeýäň göreşip almasaň. Biz ýene ýitirýäs. Aýdaly bir döwlet getirip berdi diýeli şeýdip tabakda me saňa gül ýaly durmuş diýip. Şoň gadryny bilemzok watandaşlar. Bilemzok. Anha Amerika esgeri bilen näçe ýyl Owganystanda oturyp kömek etjek boldy. Şolaň esgerlerine, Owganystanyň hökümetiniň esgerlerine tälim geçirdi, zat etdi. Peýda berdimi? Bermedi. Çünki olaň özlerinde olar ýaly isleg, höwes ýok. Bizem şon ýaly köpimiz. Özümiz hemmämiz şeýle. Bir men şoň içinde özümi hasaplamok, birem şu görýän aktiwistlerimi. Galanymyz şeýle watandaşlar. Çünki hiç zat edemzok, oturan ýerimizden tabagyň üstünde demokratiýany, eşretli durmuşa garaşýas. Öwrenişipdiris. Mugt gaz, mugt tok, mugt suw, internet arzan bolsun, awtobuslar mugt bolsun. Biz şoňa öwrenişipdiris. Şon ýalam durmuşa garaşýas. Biri getirip beräýmezmikä diýip. Hoş bulduk watandaşlar. Hemmäňiz hoş geldiňiz täze gelenler. Eee Näme diýen Nury biziň türkmenler ýoluň açylmagyny näme üçin islemeýärler? Sebäbi ýol açylsa türkler kowýanyny bilýärler diýýär. Ha. Türklerem indi e, Türkmenistan hökümeti bilen sazlaşykly işleýär watandaşlar. Tak şto edil häzir şu Türkmenistanyň e, ýagdaýyna täsir edip bilmek üçin ýakyn wagtda Türkiýe hökümetinde-de saýlawlar bolýar. Enşalla. Enşalla şu wagtky hökümet gidýär-de ýerine täze partiýalar geler. Umydym bar Türkiýeden. Türkiýäniň 70 ýyl, 80 ýyl syýasy tejribesi bar watandaşlar. Ol her hili rewolýusiýalary gördi Tursiýa. Bir giden agdaryşyklar geçirdi. Şonuň üçin Tursiýada diktatura döremeýär watandaşlar. Dörän ýalakdyr häzir. Erdogan gidiji. Enşalla Ynha gelip otyr aşakdan täze parçalar, ýaş parçalar. Ana meniň mysal üçin birinji gollaýan parçam Tursiýada Deva parçasy Ali Babajan. Diňläp görüň diýýän zatlaryny. Diňläp görüň watandaşlar. Ýagny Deva par Deva parçasyny e, näme üçin gollaýan? Çünki ol 17 ýyl, 18 ýyl ministr bolup oturdy danym. Bir parahorlugy ýok. Ýekeje-de parahorluk işine gatnaşmady. Şoň üçin men Türkiýäniň düzeljegine ynanýan. Şo partiýalar gelse has gowy işler etjegine ynanýan. Käşgä bizem şu syýasy işimizi Türkmenistanyň içinde etsedik. Oppozision partiýa döretsedi. Hawa, oppozision partiýa döretsin. Hawa, men şo taýda göreşjek, şo taýda göreşjek, içinde göreşjek, syýasy partiýada göreşjek. Ýok, ýöne bizde şo ýok, watandaşlar, şo ýok bizde. Şoň üçin hem biziň daşyndan etmegimiz gerek. Biz daşynda etmeli bolýar. Çünki içinde edeni gördük. Bir giden ha Pygamberdi diýilýän oglany basdylar. Myrat Düşemowy basdylar. Görnenoga hany Myrat Düşemowyň eden işleriniň nämesi ýalňyş? Myrat Düşemowyň haýsy wideosynda ýalňyşlyk bar? Ýazyň Myrat Düşemow diýip ýutubda wideolary bar, görüň. Nämesi ýalňyş şoň? Adalat ministrligine bardy, sorady. Men diýdi syýasy partiýa açjak diýdi, göreşjek diýdi. Näme etmeli diýdi ol. Müň sanak agzaň bolsa partiýa açyp bilýäň diýdi. Bäş welaýatdan bolmaly ýöne diýdi. Etdirmediler-ä. Ony infeksionny bolnisa saldylar ilki. Zor bilen öýünden äkidip. Indi kim bilýär nirde. Ynha Türkmenistan hökümeti. Diýýärler sen näme üçin bärde edýäň erkek bolsaň o taýda etdä. A näme Türkmenistan hökümeti erkekmi? Hı? Mertmi ol? Biz bilen göreşende mertlerçe göreşýärmi? Namarda. Aktiwistleriň maşgalalaryna basyş edip, zat edip, bolmasa olam kanuny däl-ä. Kanuny ýol bilen etjek bolsa, aktiwistiň özüne diýsin onda, Türkmenistan hökümetine. Näme üçin oňa beý diýeňzok? Eý, hökümet, senem mert bol-ow, beýdip oň maşgalasyna azar berip ýörme-de, özüne ber beribilýän bolsaň, näme üçin diýibileňzok? Bar gitde Türkmenistanda et diýibilýäňiz bize. Ýöne o tarapdan namart hökümede näme üçin gep gepläbileňzok? Çünki bulaň içinde şu hökümedi gollap gelen trol hasaplar şulaň hemmesi. Trol hasaplar. Düşünýäňiz? Her kes, her kes elinden geleni etmeli. Eger ýollaryň açylmagyny serediň watandaşlar, gitmek islemeýänem bolsaňyz ýollar açylmaly. Gitmek isleýänler bar iň bolmanda. Aňardan çykmak isleýänler bar. Görgüliler Türkmenistanyň içinde gepleseň bar-a, gepleseň saňa terrorist, saňa pylany diýip ýükläp otyr o. Ýa terrorist kim bilýäňizmi? Şu hökümet, Türkmenistanyň hökümeti terrorist watandaşlar. Çünki biriniň maşgalasyna hiç hili günäsi ýok, maşgala baryp azar bermäge haky ýok. Düşünýäňiz? Ýani azar berjek bolsa, ynha men gepleýänmi? Men gepleýän sözümden men jogapkär. Sen maňa azar bermeli. Maňa azar bermeli. Düşüniň, gidip o taýda birinden däl. Çünki Türkmenistanyň jenaýat kodeksinde-de, konstitusiýasynda-da ýok. Şular ýalak edip efirlerden, sosial media ulgamlary üsti bilen öz pikirleri aýdýanlaryň hossarlaryna basyş etmeli diýip, ýok. Olar ýaly madda getiribem bilmeýärler. Çünki ol halkara hukuk normalaryna gabat gelenok. Getiribem bilmeýärler. Şoň üçin hökümet namart. Namart hökümete görä-de şeýdip göreşmeli bolýar. Düşündiňiz? Ýa CHP gelsin, İyi Partiýa gelsin, Deva gelsin, Gelejek Partisi gelsin, ýeter ki şu Türkiýedäki AK, AK Parti gitsin MHP ikisi. Ýeter ki onlar gitsin. Çünki bize men e, ýene size bir zat aýdaýyn. Meniňem syýasy gatnaşýan adamlarym bar Türkiýe hökümetinde. Syýasy adamlar bar. Ak partiýa bilen MHP watandaşlar, ýagny kendilerini ülküji sananlar bar-a, türkçülik bilen öwünenler, MHP-ler. E, bunlar bizim türkmenlere ýardam etmeye sycak bakmadyklaryny aýtdylar maňa. Meniň syýasy kontaktdaky adamlarym aýtdy. Ýagny Ak partiýa bilen MHP bize ýardam etmeye, türkmenlere ýardam etmeye sycak bakmadyklaryny aýtdylar. Bakyn. O ýüzden sakyn ha arkadaşlar şurada 80 kişi bar. Her biriňiziň türk watandaşy arkadaşlaryňyz bar, patronyňyz bar. Sakyn ha şu AK Parti bilen MHP-ye oý bermesin arkadaş. Bermesin. Bak biz syýasy kimligimiz ýok Türkiýe Türkiýedäki türkmenler. Oý berip bilemzok. Ama arkadaşlaryňyza söyleýin ki AK Parti bilen MHP-ye bermesinler. Çünki bunlar gitmesi lazym bir kere. Şunlar gitmesi lazym. Yani yeni gelecek hükümet bilen biz yürümemiz lazım. Bunlar bize hiçbir zaman peyda vermez. Hiçbir zaman. Türkler kowar diýip dymyp otursa, Oturyba bolmaz, ir-güç öz watanymyzy özümiz almaly-a bolarys diýýär. Erdogan çykaýsa ýabanjylar çykarýar. Çykarmaz watandaşlar, gaty arkaýyn boluň. Erdoganyň hem seň türk türkmenleri saklajak bolup duranok. Ne gör nähili gowy mezeler Türkmenistana nädip gitsem bolýar? Türkmenistana gitmek üçin watandaşlar konsullyga baryp ýüregine düşmeli. Konsullyga baryp ýüregine düşüň. Başga başga wariant ýok o taýda. Türkmenistanyň içinden ýazýan ildeşlerim bar-da. Näme etjegimi bilemok-aý diýýär. Maşgalamy eklemeli diýýär. Jaý salmaly diýýär. Bir giden problemam bar, niresinden başlajagymam bilemok diýýär. Eý bir nebsiňiz agyraýsyn-ow bir şu zatlara. Şu on müňmi, on bir müň sanak maşgala Türkiýede maşgala gurupdyr-da, indi aýal türkmenistanly ýa-da erkek türkmenistanly, aýaly türk watandaşy şeýdip jemi on müň sanak bak registrasiýadan geçen on müň sanak Türkmenistanyň raýaty türk watandaşy ile evlilik gurmuş Türkiýede. On müňden fazla. Ýa şu on müň kişi bile destek berse ullakan güýç bolýas welin Bunlaram gaýtam watan dönügi, watan haýyny diýýämiş. Bir Allajan size Türkmenistana baryp görmek miýesser etse-de, şu Türkiýede şeýdip ýaşap, türkmeniň ýagdaýyny bilmän, şolara goşant bermeýänler. Allajan size bir Türkmenistana barmak miýesser etse, yzyňyza-da çykybilmän wägirip duran wagtyňyz düşünersiňiz, bäh, Nuram dogry aýdýan eken diýip. Okal bir-birimize ýardam beremiz, podpiska bolamyz gaýtarma. Watandaşlar şu ýazylýan, goýulýan wideolaryň aşaklaryna laýk basmakmy, kommentariýa ýazmakmy, informasion göreşde biz ýeňmeli watandaşlar. Şuny her kim özüne bir jogapkärçilik diýip alsyn. Çünki ýani gyrada duranlar seredende hamana şolar nemedir öýtmesin. Biz halka how, biz sil ýaly süpürip geçip gitmeli bulaň üstünden. Ýöne köpimiz şu şo laýkam basamzok, kommentariýa-da goýamzok. Ýa o goýýan wideolarym 200-300 laýk. Ýani menem şoň üçin diýdim-de, aý size gerek bolmasa menem öz günüm görmeşek bolsam menem görerin diýip. Şoň üçin halkdan bir hili aşakdan gollow pes, gaty pes watandaşlar. Sizden köpüňizden gat ýani içiňizde bar aktiwnost göreşýändigiňiz. Ýöne köpüsi köp daha muny halk köp-ä biz o. Şoň köpüsinden dogrymy aýdaýyn bir jany ýok ýaly. Ýani belkem siz halk özüňizde görmelidir, görmelisiňizdir günäňizi. Çünki e, oppozisiýa näme üçin güýçli bolup bilenok? Çünki halk ýeterlik derejede goldaw berenok watandaşlar. Ýeterlik derejede goldaw bermänsoň, awa bizem adam, bizem etden ganymyz bar, bizem etden, bizem ruhdan düşüp bilýäs ýeri gelende. Maksat näme diýýär Gurbanguly watanyň puluny ogurlanok diýýär. Aý ony näme diýse diýsin. Ol bir gaty bir neme däl. Hoş geldiň gel. Salam. Gowmysyňyz? Salamat aleýkum salam hoş geldiňiz täze gelenler. Registrasiýadan geçmedik Türkmenistanly Türkiýede öýlenenem bar on müňlerçe bardyr. Ýöne hakykatdanam ýani şolaram goldaw berenokda. Şolaň daýyn köpüsi indi Türkiýe watandaşy bolup ýa Türkiýäň raýaty bolup ýören adamlar. Ýani şu wagt göreşýän aktiwistleriň köpüsiniň bara aktiwistleriň köpüsiniň gidere başga ýurdam ýok-ow. Türkmenistandan başga. Şonda-da mertlerçe durup göreşip ýörler bara. Ýöne şu bolan bir birazjyk aktiwnost görkezäýjek ýaly-da bilýäňmi? Çünki hany barmaýanda-da Türkiýede. watandaş bolany üçin ony alagadan deport etjek ýa-da tutjak aladasy ýok. Siz, siz haýyrdyr niye destek vermiyorsunuz? He? Türk vatandaşları ile evli olanlar niye destek vermiyorsunuz? Bu kadar mı benciliz ya? Vallahi ben de anlamış değilim arkadaşlar. Bu kadar bencilsek Allah sonumuzu hayır etsin yani. Menä Polşada şu maksady Istanbula tutup üstüne siňişiş Türkiýäni. Ýa şu maksadyň hakyndan çykyp bilmedik how biz bar hakykatdanam. Üstüňizden bar prikol tutup gülüp ynha gül ýaly ýurdumyz bar ogurlyk edenok hawa diýýän bolsa üstümizden tutup gülüp oturan bolsa biz şony terbiýeläp bilmedik bolsak halk bolup ol diktatura aňarda dursun how watandaşlar. Ýagny Şonam men edibilýän ýöne. Şonam men edibilýän. Etjekdimem e, nemäň içinde. Ýöne e, seredýän welin tüweleme halk taýyn tepside garaşyp otyr. Taýyn, taýyn aşyň eýesi bolasy gelýär. Men eger şoňa bir zat eden edemden soň alagada hawa owa pälwan wa ýene bir garry ýaşok wa o bir gürläp agzyny nasly maşennik ýaşuly bara olar wa Türkiýäniň içinde oturyp Üstümizden gülýärler. Sizem şoňa seredip otyrsyňyz watandaşlar. Ýene-de şoň efirine barybam gollaýas diýýäniňiz haýsy? E, garaňyz aksyn diýäýmek galýar, başga zat diýip bolanok watandaşlar. Nujel şolary terbiýeläp bolanok-aý? Näme üçin Aý bolýa-da. Ýagny ildeşler şo zatlara birazjyk aktiwnost görkezmeseňiz halkam diýýä-de aý bu borlaý diýýä menem Polşama gidibereýin-aý diýýä-de. Şo bir özüňizi sylaýan bolsak bir öz aramyzda içimizde gezip ýören üstümizden gülýänleri bir terbiýelemegi başaralyň how. Terbiýelemek diýýän watandaşlar. Hawa. Näme diýe gaş ýasaň gaş ýasaň diýsem gözüni çykaraýmaň ýöne. Gaş ýasaň diýsem gaş ýasamaly. Hawa. Bar telpegini alyp gel diýseň kellesini alyp gelýär diýer-ä hökümetdäkiler. Hawa, Warşawada men bam tanşyň gelip görüp bilýän diýýär. Men bos. Ber soragyňy. Sen gitdiň-ä, hemme kişem sen ýaly dostum diýýär. Wah, men gitjek ýaly-la welin, men dernege näçe çagyryşlar etdim, näçe mitingler etdik, näçe protestler etdik bar-a. Ýollaryň açylmagy üçin geliň goşant goşuň diýdik, Kadyköýde köçelerde etdik. E, Beýazit meýdanynda etdik. Deňziň gyrasynda etdik. Näçe gezek etdik, hawa. Haýsysyna geldiňiz? Piknik edýäs, geliň how diýip gördük. Oňa-da gelmediňiz. A näme men Mahatma Gandi däl-a watandaşlar size 25 ýyllap şu ýolda terpeniýe bilen ýörär ýaly. Men özümi Mahatma Gandam hasaplamok. Ýa siziň öňüňizde e, nägelek diýeýin, Ruhy ataňyz diýibem hasaplamok. Menem siz ýaly ýönekeý adam. Ýöne bir elinden geldigiçe bir zatlaryň üýtgemegi üçin bir zatlar etjek bolýan adam. Ýöne siziň goldawyňyz bolmasa, hawa gaýdaryn. Goldaw gerek. Goldaw berip duran bolsadyňyz, ýüzlerçe bolup, tüweleme dernek açdyk, pylan zat geliň diýýäs, gelmäne gorkuşyp dursuňyz. A beýlekiler açanda barybilýän bolsaňyz, onda siz diýmek şo durmuşy özüňiz saýlaýaňyz. Şo durmuşy özümiz saýlaýas biziň. Hawa baryp Arkadagym janyň sag bolsun, gutly bolsun baýdagyň aýdymyny aýdyp şoň aşagynda tans edibilýän bolsak biziň özümiz şo gün saýlaýas bara. Näme üçin žalba edýäs ki? Men şoň üçin diýýän-de, şu durmuş biz laýyk biz. Türkmenler şu wagtky durmuşa biz laýyk sebäbi. Düşünýäňizmi? Laýyk biz şu durmuşa. Hiç kimem ýagny gowy durmuşa göreşmän ýetenok, göreşip ýetýär. Gaýtam bizi gollamagyň ýerine gidip Türkmenistan Türkiýe işbirlik dernegini gidip gollap ýörsüňizmi? Oň konserdine baryp ýörsüňizmi? Baryň dowam ediň, dogry edýäňiz. Soň kösenýäs diýmäňiz näme? Diýmäliň. Biri-birimizi köseýäs biz diňe. Bu halka geregem şol diýýäs. Dogry, hemmämizem şony diýýäs soň. Özümiz oturyp özümizi sögýäs. Bize geregem şullaý diýýäs. Bolşumyz şu bolsa, şundan gowy gün biz hak edemzok. Kim näme diýse şony diýsin. Biziň özümiz saýlapdyrys şu ýoly sebäbi. Biz gamçylaýançymyza aşyk bolupdyrys sebäbi. Gamçylaýançyny köpeltsene how biz oçura durus diýýäs. Dogry, biz şu zulma-da laýyk, şu durmuşa-da laýyk. Çünki näçe çagyryşlar etdim. Gelip gollabermediňiz-laý, gelibermediňiz-laý, her tüweleme ýöne 12-nji dekabrda gel pylan ýerde partiýa bar diýseler bardyk. Oňa bardyk. Oturyp bir serediň-ä yzyňyza how. Özem siziň şu oturan 90 adamyň içindäki ildeşlerimiziň dogan-ýarlary, dost-ýarlary bardy şoňa. Belki siziň käbirleriňiz bardyňyz. Baryp Arkadaga şöhrat aýdymyň aşagynda tans edip gaýtdyňyz bara. Näme tapawudyňyz galdy siziň aňardaky Türkmenistanda berilýän konserdiň aşagynda tans etmek bilen şu taýdakyda näme tapawudyňyz galdy? Hiç hili tapawudymyz ýok. Soňam aý biz kösenýäs. Köseneris bolmanam. Köne pasportlar näme ederkä gaýdýas soňam oturyp. Hawa. Özümiz özümizi türmä dykyp otyrys sanym soňundanam biz türmede ýaşaýas diýýäs. Et özümizi urup otyrys türmä. Çünki Oho, şul ugurda göreşýän biz dernek, bize geliň, goldaw beriň diýse gelmäne gorkýaňyz. Men dernek başkany bolup gorkmadym. Maşgalam Türkmenistanyň içinde bolup gorkmadym. Siz nämeden gorkýaňyz? Hä? Taýak degse bize degýärdi. Näme üçin gelmäne, arkamyzda durmana? Arkamda-da durmaň, ýanymda durman näme üçin gorkýaňyz? Men gorkmandyryn, siz köpüňiz gelmediňiz-ä, gorkduňyz-a, watandaşlar. Boýnumyza alaýalyň şu zatlary. Gelmediňiz, gelenleri tanaýan mert oglanlar tüweleme. Alihan men mysal üçin dost, berekella, ýigit oglan çykdy şu. Mert oglan şu. Öňünde kellämdäki telpegimi çykarýan şoň öňünde. Käşgä köpüňiz şundan şular ýaly mysal alsadyňyz birek-birekden. Ýok, gaýtam nirde bezopasnyja, hawa, hökümeti gollaýan partiýa bolsa şo taýda, hökümeti gollaýan kanallar bolsa şo taýda dowam ediň, dowam ediň. Göreli bakaly. Tilkiň nemesi samanhana çenli diýipdirler. Göreli bakaly nirä çenli gidýärkäňiz. Nirä çenli gidýärkäk? Göreliň hany. Türkmenistanyň içindäkiler ara görgüli kösenip ýör. Sizem olaň üstüne gaýtam, durnaň üstüne urna diýen ýaly bizem oň üstüne siýýäs gaýtam, halkyň üstüne. Gidip olaň Arkadag diýip durlan dernegiň içinde goldaw berişip, bada edişip gorkýaňyzmy? Gorkýan bolsak onda biz oturybereliň onda, göreşmän, hä? Gorkýan bolsak. Ya, ey. Awa, akyllylarymyz tüweleme kän biziň. Hemmämiz akylly tüweleme. Awa, akyllylar köp bolany üçin käreş Türkmenistan şu güne geldik. Hı? Akyllylarymyz köp bolany üçinmi şu güne geldi halk? Kim çykyp bilse çykyp bilen ýerine. Şu wagt Türkiýede-de durasy gelenok hiç kimiň. Nury aga bul halkyň ýarsy diktatoryň öldüginde-de 40 gün gorkýa bulardan mertlige garaşýaň diýýä. Aý şu çykmadyk janda umyt bardyr diýýä-de Prada ýagny çykmadyk janda umyt bardyr diýip Umyt baglap otyryn welin hakykatdanam bu bu halkda umyt ýok watandaşlar. Ýani biz bizde umyt ýok. Biz şo gün güýçliňkiň ýanynda durmagy öwrenipdiris. Hawa, gowurga dişliňki gün güýçliňki diýip şol wlast kimde bolsa şoň tarapynda durmaga dowam ediberiň hany. Göreli bakaly. Näçe ýyldan düzelýärkä Türkmenistan? Näçe ýyldan düzelýärkä? Näme bolanmyş Türkmenistana? Gel efire gel aýtsana olar ýaly mert bolsaň halka ýüzüňi açyp. Ynha meň ýüzüm şu taýda. Ýok sessiz almaň watandaşlar. Gelsin şu taýy. Geliň ahaw mertiňiz bar bolsa men çagyryş edýän. Mertiňiz bar bolsa geliň dänim Türkmenistany öwüňsene. Ýüzüňizi açyp öwüň ýöne. Geliň dänim mertlerçe diýiňsene şuny. Prosto prosto. Troll hasap siziň köpüňiz. Troll hasap. Şoň üçin hem sizi sessiz alýas biz. Moderatorlarym şoň üçin sizi sessiz alýas ki, çünki siz ýüzüňiz bilen çykyş edip bileňzok. Bize siziň ol gizlinlik bilen başga at bilen özüň Merdandyr adyň belki, açýaň profil Bägül diýip açýaň belki. Hawa. Hakykatdan Bägül Bägül diýip adyňy dakyp köýnek geýip gezseňiz nädýä? Hı? Hakykatdan hem adyňam üýtgedip. Öňem anekdot bar-a şoňa. Maňa-da şu günlükçe üzüm Üzümgül diýýärler diýip. Adyňyzy üýtgediň. Özüňizçe mertsiräp görmäňde. Ýa-da mertlerçe çykyň-da geliň aýdyň. Türkmenistan dogry how gül ýaly ýurdumyz bar. Hawa kösenýän ýok. Gel subutnamalaň bilen gel aýt. Hawa ol nobatlar ýalňyş diýip gördüňiz. Ýalan diýip gördüňiz. Ynha oçuram ýok zadam ýok diýdirip gördüňiz. Her zat edip gördüňiz. Onda näme üçin Türkmenistan halky ýüpüni kesen daşary ýurda gitjek bolýaraý? Hı? Wah, Nur çykyş etseň watan dönük edip goýýarlar, soňam gidip bolmaýar, gitseňem türme, soň kim çyksyn diýýär. Watandaşlar, şu çykyşlary her kim etmeli gaýtam, her kim etmeli. Her kim etmeli. Nur almany uzakdan kakyp bolmaýar, ýollar açylsyn bir zat bolar enşalla diýýär. Türkmenistan hökümeti bara, men size aýdaýyn watandaşlar. Açanok indi bara, men size aýdaýyn. Siz öňler turistleri salanokdylar, indi ha öz öz raýatlarynam salanok. Bamy men pasport informasiýamy goýaýyn ekrana. Bilet alyp beribiljek barmy maňa? Hany özüne göwün etýänler bilet alyp bersin-de maňa, bol. Tapawudy ýok, Hytaýdan Türkmenistana alyp beriň. Satyn alyp beriň maňa. Ýöne meniň Şwesiýadanam şo Hytaýa gider ýaly biledimem alyp beriň. Düşündiňiz? Alyp beriň. Mindirenok watandaşlar, mindirenok şular. Düşünýäňizmi bir zada? Mindirenok. Bular ak goýun, gara goýun saýlap, saýlap zordan gorkup, gorkup samolýody doldurýarlar. Şol uweren bolmasalar şony mindirenoklar. Düşünýäňizmi? Gitjek diýip synanyşyp görüň. Konsullyga men diýen aktiwistler baryp adyny ýazdyrsyn. Mindirenoklar çünki aktiwist barsa bular basmaly bolýar. Bassa-da bolanok, basmasa-da bolanok. Düşünýäňizmi? A bassa näme bolýar bilýäňizmi? Jemgyýetleriň, guramalaryň öňünde olar şeýdip dürwüläp otyr. Ýalňyşlygyny. Salam aleýkum Nury. Aleýkim salam brat mert ýigit geldi watandaşlar. Aý dost. Normalnymy? Sen Işler gowumy? Sen Edepsämi? Begenýän aý dogrymy aýtsam Alyhan. Bu pikir etýärler bizi bar ha, e, biz slaby, biz azlyk. Biz diýende ene şuň ýaly seret men bir zada düşünip bilemok. Ine aktiwistleriň ýüzünden ine 15-inde çykdylar şu üçin o prezident ýollary ýapdy. Indi seret daway şuny detal imeýt znaçeniýe şuny bölýäs tamammy? Şu detallary aýyrýas şu gep. Seret znaçit näme? O artyk o biziň Gurbanguly Berdimuhamedow diýen adamymyz artyk o Türkmenistanam onuň zady boldy. Näme aly? Harmany boldy. Hawa. Hiç nastroýeniýasy bolmasa açanok. Neujeli şu, ine şu maksat, lýuboý biri. Neujeli neponýatno saňa? Это его nastroýeniýe. Nastroýeniýe hrenowoe blä. Owa, seni gamçylarlar. Nastroýeniýe normalno, şu gün saňa diýenoklar. Şu ezek, ine şu ezek, ine şu dokazatelstwo size. Bütün halka dokazatelstwo. Türkiýedäki türkmenlere dokazatelstwo, to što şu adam, şu adam näl diýsem saňa, ak diýse ak bolýar, gara diýse gara bolýar. O bolany oň ýaly. Eger siwilizownyý mir isleýän bolsak, ony dobivats etmeli. Alihan, gel logiski bir pik bir sorag berjek şoň üstünde pikirleneliň. Şu oturan Türkmenistanyň hökümeti bar-a prezident. Ýene näçe wagt indi şu halky şeýdip saklar öýdýärkä? Näçe wagt? Ýani öň-ä düşnükli, birlän-ikilän oppozision adamlar bolupdyr, olaram gaçmaly bolupdyr ýurt daşyna, olaram maşgalasyna-da basyş edipdirler, köp kişisine azar beripdirler, zat edipdirler. Indi halk köpeldi-ä, haýsy birine bular näme etsin? Tutuş halky alaga-da gömüpdirler-ä. Aha, ýok, seret, näçe wagt nähili ederler? Ýok, ine ta ýollar açylynça. Seret, men saňa adekwatny ine seret, sen soradyň dogry dämi? Daway bolan zatlary hemmesini e, po tspoçki derňeýäs, gelýäs da, seret. E, başda o adam alyny oturanty, o e, zat reýs goýberip otyrdy, aly otyrdy içeri, soň birden wapşe kesdi. Znaешь почему? Потому что e, içerideki e, adamlar zaten už doýup durana. Bärden baran adamam, baran adamam bassalar, çisti men etim meň pikirimde enesi bardyr, atasy bardyr. Düşünýäňmi aňyrda kösenip ýören, janyndan doýup duran garyndaş gomy bardyr. Sen näme pikir etýä, pikir etýäň o aňyrdan uçdum diýip Türkmenistana owa Samolýot ýarylman bolsa gelendir znaçit. Owa, sorar hökümetde. Ondan soň o gowun garyndaşlar toplanmaga başlaýar, düşünýäňmi? Ondan soň twördy pereworot bolýar. Olar şondan gorkuty. Ýesi hemmesi logiçny wot po lestnice alyp gelseň, ine şu zat boluty. Düşünýäňmi? Gorka tutdular. Açsalar ýitirjek zat, ne to что ýitirjek. Bularyň özüni basýarlar, düşündiň? O hemme bespredeliň hem göti açylýar. Ok, men hmm. aýdaýyn, klянусь, o ne to что Kazahstan, ondan beterräk bolýar o. Потому что adamlary aldylar, sen seret o o magazinçini gürleşişini gördüm, o aýal bara. Bilet, hmm. her kim bara, kiçijik hanlar, kiçijik o sultanlar öz raýonynda, öz magazininde, o öz mikroraýonynda, welaýat içinde düşünýäňmi? Her kime bir türkmene az-maz post ber ýa bir zat berseň, bileňä. O bizi rulit edip atýar, atarýarlar, ene şoň ýaly düşünýäňmi? Как будто ýanyndaky şu taýda pokupatel bolmasa prodawec hiç kim. Diňe Türkmenistanda prodawec, это значит что-то такое необычное, düşünesizlermi? Wot ine ine şu zat. Men her kimiň efir, Maksadyň efiri bolsun, hiç söýünmeden akkuratny girýän, gürleşýän, owa. Şu gün pikir alyşýan, aýtýan. Owa, hemmesinikem. Alihan şu gün girýän. Owa. Şu gün men ina Ýewropada şu gün e, gitdim bir sanak basseýn bar eken. Basseýne girdim, içinde saunasy bar, basseýn gül ýaly. Ýüzdüm, çykdym, gezdim, aýlandym. Priýatny howasy bar, priýatny adamlaram priýatny, gülşüp-degişip. Bir kafe gidýäň, o taýda adamlar gülşüp-degişip otyrlar, biri dart geým oýnaýar bilýäňmi ol stenada nemeler bar, zyňyp. Oňa gel menem oýnaýyn diýip goşulyşyp ony oýnan bolýaň. Eý bir durmuş bar bärde, bärde ýaşaýyş bar. Türkmenistanda näme bar? Hä? Biziňkiler bar. Polşada bir çeken wideosy bar Alihan dur şonam ýatladaýyn-da ildeşlere. Biri çekipdir. Türkiýedäki birine men diýýär, eý sen diýýär hepdede bir gün 8 sagat işleýän, 5 gün 40 sagat işleýände diýýär 1000 dollar pul alýan diýýär. Men diýýär şo puly almana utanýan-ow diýýär, maňa näme üçin muny ýaly köp pul töleýäň diýip diýýär. Öwrenişipdir Türkiýede 12 sagat, 14 sagat işläp 300 dollara, 350 dollara. Indi häzir şolam bolanok. Seret, watandaş, şu Türkiýedäkileriňem köpüsi bar-a, aň düşünjesini ösdürmändir-ow, intägem ösdürmändir. Eý, bärde, intäk ol Polşada şon ýaly. Men size bir zat aýdaýyn. Ýewropaň içinde iň garyp döwletleriň biri Polşada. Serediň, şolaram Şu Şwesiýa diýdi, Gollandiýa, Belgiýa, Germaniýa gelip işleýär. Şolaram. Biziň türkmenler şu Ýewropaňam iň garybyna gelip işläp, intek şoňa begenýär. 1000 dollar alýan men diýip. Intek dostlam bar diýýär, olar diýýär Altybazaram işleýär, olar 1600, 1700 dollar iberýär öýüne diýýär. Eý, biziňkiler intägem gulçulykdan açylmandyr-eý kellesi bar-a. Açylman. Nury, ine sen ine ýaňy aýtdyň-a başda. Ine şu taýda ot priýatny diýen. Seret aňyrda dla ľudey, adamlar üçin. Bärde sen prezident üçin. Düşünýäňmi? Hökümet üçin. Düşündir bilenmi? Ine ine şu raznitsa bar düşündiň. Owa biz ne to što al ýaşamagy öwrenemzok. Men saňa dogrymy aýdaýyn-da ine şu taýda lýuboý ine şu 92 adam üçin aýdaýsynlar. Şu Istanbula birinji gezek gelende Türkiýä Türkiýä gelende az bir sekund. Rustam! Ruska! Az bir sekund aga. Watan ogly ýene bir sapar ugrat alybilmedim-le seni. Şu gün ara men gülüm döwülenok ýaly, gül ýaly öýdýän, hä? Normal. Istanbula gelende Nury bular bilen mi nädýedi? O ýobany muň ýaly etažly öýem bar. Aşgabady görmän bu primoý bäre geleň-ä. Ýobany ine şuň ýaly düşünýäňmi? Men saňa bir zat aýdaýyn, ine, ine şu gün e, Azatlygy eşitdim, diňledim. Zat diýýär, e, Aşgabat City gurmaly diýýär. I bolanok diýýärler-de, wot wysotny zdaniýe Aşgabada, o ýadyňda bolsa ýer titreme bize kategoriçki Türkmenistanda seismiçeskiý ýer bolanok, absolýutno. Ýöne sen şony gurýaň diýýär. 48 ýer. Значит, näme? Aňyra gurulýas diýä. Значит, 5 manat däl, 15 manat çykarmaly diýä. Eý, sen Aşgabat City gurandan agam beý, sen seret halkyňa, ýobany w rot, şataýutsy blýat Türkiýede, Rossiýada studentlarymyz. Şolar gelejegimiz, şolara seretmeli sen. Halk oçurtlarda paýok alyp ýör. Näme üçin paýok? Ýokmy şo magazinda, şo standartda hemmesinde Diňle men şuň ýaly zadam aýdyp bereýin saňa. Şunam eşitdim men. Lewo welaýatynda bazı mikroraýonlara hökümet e, magazinden e, zadny mikroraýonyna e, zat getirýär, produkta getirýärler. Ne, e, näme o? Subsidiýany getirýärler de, düşündiň? Oçur bolmasyn diýip, magazyna gelmesinler diýip. Şonam sen представь себе, ine, udivlýаться etme. Şo getiren maşynyňam benzininiň puluny satyjylar, e, alyjylar zyňyşyp berýärler-eý. Eti gde takoý ýest? Düşündiňmi sen? Seret, şo magaziniň eýesi gelýär, bir biriniň maşynynda getirýär. Şo towarlary, şonuňam puluny halk alyjylar zyňyşýarlar, tamammy? Şony zyňyşýarlar-da, şonuňam puluny berýärler getireni üçin. Düşündirip bilýärmi? Это, это ужас, ребят. Это, это, это не то, что не выход, это, это кошмар, о. Где такое есть, бля, ебаный в рот. Taýda 88 adam bar, watandaşlar, men size e, öz hökümetimi öňem tanaýan diýem, soň aýdýan. Bilýän-de, çünki hökümetiň nämeler edip biljegini, nämeleri kadyr, nämelere güýji ýetjegini az-da kän-de tanaýan. Şu edip ýören zatlarymam meniň şu hökümeti tananym üçin bilýän şolaryň nähili işlere sposobnostdygyny, nämeler etjek bolýandygyny. Indi size şuny şu şu taýdaky 80 näçe adam bellesin bir ýerik ýazsyn. Eger biz watandaşlar göreşmegimizi bes etsek, alagadan hiç hili şul efir, ol bul wapşe göreşmegimizi bes etsek, Demirgazyk Koreýa skoro biziň ýurdumyz bolýar. Internet absolýutno ýapylýar. Absolýutno internet bolanok watandaşlar. Bu wagt VPN-ler dyrjaşýar bular. Ýöne soň VPN-em aýyrýarlar-da, internetem aýyrýarlar. Ýöne ýazyp goýuň bir ýere. Ýa-da diýersiňiz. Şunam aýdyp soň çykaýyn-da Nury, serediň-eý, watandaşlar, bir zada serediň. Oçerýodnostda serediň. Çykyp, çykylyp aýdyldy, samolýot diýildi, on bäşine diýdik, on dördüne samolýot geldi. Siziň güýç, biziň güýçlügimizi görüň, halkyň güýçlügini, düşünýäňizmi? Halkyň imенно. O oppozisiýa däl, başga zadyň däl. Seret. Aýdyldy, geldi. Oguz dernegi açyldymy? Blät bolanok gitdiler-de ondan ulusyny açdylar. Häzir diňe ne kesellerimiz diýýäs, bolnyý nikto hiç kim kömek edenok, ýene näme diýilýär, o diýilýär. Häzir TikTokda o Kiçi Hausyň eýesi gelnejemiz тоже bir zatlar açdylar, o aýallar bir zady karoçe ýene açyldy. Siz düşünýäňizmi? Öý, biz güçli how, bir serediň ha o bolup oturan zatlara. Lýuboý bir zada aýdyp başlasak, hökümet iň bärkisi bir zadyny açýa, etýä, et, etdirýä taçny. Ýesi daşy dwigit etsek, klýunus, işletýä şulary bara. Hudaý bar. Prosto amacymyz biziň normalny ýaşamak. Bizer otursyn içine sapok, ýöne bir bize seretsin-ow. Otursyn. Otursyn, bazar ýok. Ýöne düzgün otursyn. O ogruda-da ynsap bolsun, o düşünýäňizmi? Alihan, özem kimden gorkýar diý şu hökümet, men size aýdaýynmy? Ol oppozision toparlaryň başlyklaryndan gorkanok, watandaşlar. Şu sizden gorkýar, siz bar-a şu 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 hereket, şu edip oturan sen, men, ynha seňinde-de, mende-de hemmämizde-de şu Türkmenistanyň pasporty bolan ildeşler bizden gorkýar. Çünki meniň-ä 2023-iň martyna çenli pasportym deýşdüş. Şoňa çenli meni sen ýurduma baraýamda-da men seni aljak däl diýibilenok şu. Anha biri ýazdy 2022-de Türkmenistan ýollary açanok, açmaly däl diýip ýazypdyr diýýär. Konsullygyň saýtynda ýazylgy diýýär. Eger dogry bolsa. Eger dogry. Salowmaleýkim ildeşler. Waleýkim Aleyküm salam. Gowşurykmy? Täze dost, täze kankymy Nury? Hawa, täze kanki. Ýaman tüweleme oýunçyl özem. A bu Alyhany sen az öňje aýtdyň-a Aşgabat Siti nämä gerek diýip. Ol onuň şöhratparazlygyna gerek. Hany adyna men ölsemem taryhda adym galsyn diýip etjek bolup ýören oýny onuň. Hany Nur Soltan diýip Nazarbaýewiň özüne şäher gurdurdy-a ýadyňdamy şu wagt Nur Soltan diýip täze paýtagt şoň adyny berdiler. Şol öz neme halypasyndan görelde alyp edip otyr o şäheri. Onuň halypasyna bol, o halypasyna galmajak onuň o şäher-de. Ýöne aslynda şöhratparaz bolup otyr. Hany Aleksandr Makadonskiý bar-a, hany Iskender Zülkarneý diýip musulmançady. A şo näme diýýär? Men dünýäniň ýarysyny aldym diýýär, ölende näme diýip otyr, iň soňky deminde dünýäniň ýarysyny basyp aldym diýýär. Ýöne men ölen wagtym diýýär, görden elimi çykaryp goýuň diýýär. Hawa, hawa. Başga dünýä gidemde elim boş gitdim, şony halk görsün diýip. Ine, 2024 ýollar açylýar diýipdir. 2023-e çenli açylmajagy dogry watandaşlar. Tak şo 2023-de-de belli däl bularyň açjak açmajagy. Ýöne Seniň 23 diýeniň Nury men şa şuny aýdaýyn. Seret o uzaltýarlar-a 2023-iň 2022-niň dekabrynaça peça durýarlar. Zat şoňaça şo ýöreýär diýip düşünýäňmi? Ine, saňa ine şu taýdan prosto-naprosto bilgi berýär, düşünýäňmi? 23-e gelme. Düşündiň, wsё. Это раз. Во вторых, ýaňky sen aýtdyň-a, o как бы naslediýe da, dogry dälmi? Orusça aýdym naslediýe da bir. Näme diýdiň, şöhratparazlygy diýdiň-de. Indi men saňa şuny aýdaýyn. Ruhnama diýen kitaby Türkmenistanda okaýan barmy? Öňki ýaly o ekzamen berilýärmi? Hiç zat edilenok. Hiç hili, eger-de sen normalny adam bolmasaň, saňa ýok şo zat. Edenoklar o. Ony gazanmak gerek, düşünýäňmi? Taýak bilen owa urup, depip edip bileňok ony. Ýa Sen Alyhan, islenmeli o. Türklerde bir söz bar-a, Öňki soltan öldi, ýaşasyn täze soltan diýip. Eý, şu ine şu şu gepiň bar-a, bir zadyny aýdaýyn-da, seret, Men klünüzde inşallah inşa Allah'ım büyük bu bundan hem döwür geçedi. Men göreýin häzirki ine şu hazır mass medianyň içinde bar bagyryp çagyryp kökreýin urup ýörenler bar. O aýdymçylar, soň ine goşgy aýtýanlar bir aýal bar bir garry aýal bar. O Gözel Şagulyýewa bar. Men şony görjek ne näme bolar, näme boljagyny. Zimniden letniýe geçýärmi, näme etýär, näl botinka geýjek. O ili wapşe o ýagmurlyk geýjekmi bilet. Ýa direkt göremi girjek. Bilemok. Tahminler Şa köp. Serdar, bak Alyhan näme diýdi? Şa Serdarymyz, sen ölseň diýdi, men ýaşaman, şu ölen günüň menem ölerin diýdi. E, ölme-de, häzir ýaşap ýör o Ýok, Gözel ýok, Şagylyň ýok, Jemal ýok, Saparowa. diňle. Может ikinjide ölmese-de öldürerler, toba etdim. Janyň sag bolsun. Prosta bolýan zatlara serediň, men size aýdaýyn, Hudaý bar, Az galdy. Bu rejim gitdikçe bolty sykoty, gysoty. Onuň açar döwle eti bar. Açar döwle. Açar döwle bar. Ýüzüni çapýar. Halypa, bu Gazagystandaky ýagdaýy görüp ortaga ortama ýumşatmagyň ýerine hasam beterini edip otyr. Hasam dawleniýasynyň galdy, halkyň dawleniýasynyň galmasyny isläp otyr bir öz-özüne. Hany öz oturdygy agajy özi kesip otyr munuň. Hakyky, hakyky. Deme kessin. Deme kessin. Deme kessin. Deme ine şatlyk şatlyk diýe, e, maksat diýe. Pust maslo w ogon podliwaýut o. Daşy bolşy, brat. O kim uduçkan uzağa zyňsa şo balyk tutýa. Görýäň men saňa aýdaýyn wara, utan wara halk bolýa. Gyssyn, gyssyn. Hiç zat etmeye gerek. Şu Ýok. Ýok, Nury, meselem, Alyhan, sen Durşuna hany premýer ministr ýa-da prezident bolsaň, goýberseň ýa-da Nury sen bolsaň, Gazy Oňara Gazagystandaky ýagdaýy görüp-de, bir ortany ýumşatjak bolup, halka has Ýok. gowulyk etmermiň? Ýani men bolsa wapşe bu güne getirmen. Çünki Ýok, hökümet meselem diýip otyryn-da. Hawa, Meselem, ýöne hany. ýalňyşybam gelen bolsa-da şu güne, elbetde biraz ba gitmeli, halka göräräk bolmalymy? Şol ýok. Edýänim şu diýýär, asmany çek eliňden gelýän bolsa diýýär. Halka şeý diýýär şu wagt şu. Halkam, halkam Ölmedem-ä, oglanlar salowmaleýkim, ölmedem-ä bul haramzada. Aleykesselam, hoş geldiň. Hoş geldiň Eý, myhman. şu Oglanlar näme? Şükür bolady. Eý, men çykaýyn seret, şunam aýdyp çykaly. Eger-de halk turdy ine, sorak görmeli ine şu maksat, şatlykdan, ine halk nedowolny bolup turup ine çykdy köçelere diýse, diýende sen näme etýäň, goşulýaňmy ýa gaçýaňmy, näme etýäň diýip sorak görmeli. Ili prosto sen bilýän Gaçýa. bolsaň Nury Watan ogly aýdaýyň näme bolýa? Näme ederler? Interesno, klянусь. Şu taýda durandyr, oturandyr maksat. Jogabyny ýaz maksat. Näme etýäň halk nedowolny bolup çyksa. Ladno size iyi ýaýynlar ýigitler. Sag bol. Watan ogly. Biziň Türkmenistan hökümetimiz bu gidişine gitse öz soňuny tizlendirýärmi ýa halkyň soňuny? Az öňje diýdim-ä, şo az öňje hany Gazagystanyň bolşundan naprimer alyp, halkyň tarapyna gowuja, hany gowuja däl-de, onda birini etsedi, halk biraz rahatlardy. Dogrumy? A bul tam tersini edip otyr-a. Hasam üstüne basyp. Halk görgüli bar-a, mundan bar-a, pulam soranok, hä? Hawa, işsiz ýatyryn-a şu döwletler, sosial döwlet nemeler berýär. Salowmaleýkim ýaşuly. Gowumysyňyz? Oňatmysyňyz? Halk görgüli bar-a, ol bu döwletler sosial kömekler edýärler. Sosial kömekler edýärler. Şonam islänok how. Degme maňa diýýär, ýolumy aç diýýär, maňa pasporty ber diýýär. Men öýüme baraýyn diýýär. Sözüň agzynda Nury bir jümle sözüň agzynda biziň halk sosial kömegiň nämedigini bilenok-a. Bildimi 30 ýyldan bäri? Hawa, bilenogam däl. Hawa. Öz kanunyny Taýdan bilenok-a. seret. Dükanlaryňyzy kapadyň diýse dükanlaryny kapatýarlar. Ýola çykmaň diýse ýola çykanoklar. Seret, ine men gyzyklandym-da, Şwesiýa döwleti watandaşlar näme edýän eken? Hawa, işleýän bolsaň-a arendaňy özüň töleýäň, jaýyň arendasyny. Ýok, birden bir sebäp bolup iş işläbilmän galsaň, arendaňy töläp berýär o. Ine şuňa sosial kömek diýilýär. Çaga bolsa çaga aýratyn bir posobiýe töleg kömek, eý, между прочим, gowy pul töleýärler. Sen tanyşdyr o Marly oglandan. Ýok, şu wagt efirde otyryn-da men. Ha, efir häzir soňurak bolýar. A şo-da, Nury, biziň halkymyz sosial, özüniň sosial hakyny bilenok, kanunyny bilenok, konstitusiýasyny bilenok. Aý dogry aýtdyňyz maksat diýilýänden şu jagaçda item gowy şu jagaçda şu jagaçda bar şu jagaçda item gowy şu seret Aý ol ol özem bir oýunçyl bir oýunçyl zol zol ine şu şun ýaljak bir nemeler bar tüpek güjükler bar şuny getirip bara öňüme goýup gidýär şuny oýnaýaly oýnaýaly diýip özi zol oýnasy gelýär içi gysyp gidipdir olaň. O ýazan ildeşimize aýtsana ol ol iti maksada deňemesin o O it daga nemedir-ä? Maksadyň ýeri bam-başga. Onuň o aşa o eşegiň nemesindenem başga-da maksadyň ýeri. Äý ýöne bar-a, bize bize geregem bol, watandaşlar bize geregem şul-laý ýöne bolşumyz şu bolsa. Biz intäk how öz aramyzdaky oturanlara biz bile bilemzok ekenik. Ýagny şolar näme üçin gepleýär bilýäňizmi? Şolara biri akyl beripdir. Size arkaýyn gürläň-ow, bu türkmen halky size azar bermez-ow, gaty arkaýyn gürläň-ow. Üstüne siýseňem bu halkdan ses çykmaz. Çykdy gürle-how, näme diýip arkasyndan bir gijje-gijje berýänleri bar olaň. Düşdüňiz? Şoň üçin olar bilýär ştoby türkmeniň diýe näme etseňem Sesini çykaranok, gaýtargam berenok. Ýöne biz birazjyk ujuny tanatdyk çalaja. Biz çalaja tanatdyk, men wideosynam paýlaşandyryn gören bolsaňyz. Hawa indi öňküsi ýalak merträp çyksyn, efir eşitsin, açsyn hany men ha men pylan ýerde diýip öňküsi ýaljak oýunjygyny edip görkezsin hany. Edip görkezsin. Çykan deşigine sokýarlar göni. Indi bara indi beýdip çyksara göni maýyp bolýar ol. Ýanyndakysylar bilen bile. Prosto. Biz şony etdirmeli däl watandaşlar. Çünki biziň üstümizden gülýärler. Hany men koneçno kanun hukuk ýoly bilen gözläsim gelýär hukugymyzy. Ýagny zor bilen fizik fiziki nemeler bilen göreş etmegi dogry hasaplamasamam biziň hökümetimiz namart. Namart bolany üçin bular bilen hem şolaň öz düşünýän dilinde gepleşmeli bolýas. Düşündiňizmi bir zada? Şoň üçin size etdirmäň şo zady diýýän. Käşgä syýasy partiýa döretdi döreden bolsadylar. Türkmenistanyň içinde göreşmäge mümkinçilik beren bolsadylar. Ondan soň näme diýse şony diýsinler. Men onda men bilýän sandykda berilýän sesleriň ogurlanmajagyny bilýän. Mysal üçin. Hakykatdanam şo güne gelsek. Türkiýede şeýle. Erdogan her götüni ýyrtsa ýyrtybersin. Beýleki partiýalar sesini alsa anha Istanbuly elinden gidirdä. Istanbul öň belediýe başgany Binali Ýyldyrymdy, Ak partiýadandy. Indi Ekrem Imamogly CHP-den geçdi. Çünki Ýok Binali Ýyldyrym neme kandidat boldy Nury. Binali Ýyldyrym däldi Binali Ýyldyrym kandidatdy. Ýa Binali Ýyldyrym kandidatdy bir alybilmedi. Ondan öň kim bardy? Kadir Topbaş bardy. Kadir Topbaşam aýyrdy. Öldi oba. Hawa. Indi serediň watandaşlar. Türkiýede nämede bolsa sandykdaky sesler ogurlananok. Biziň Türkmenistanymyzda 97 prosent ses alýan bolsa bu diýmek ogurlaýanlygynyň subutnamasy. Indi biziň sesimiz ogurlanýan ýurtda sen mertlerçe göreşibilýäňmi? Göreşip bileňoga çünki sandygyň sandyga men Gurbangulara ses beremok. Meniň prezidentim däl. Men Gurbanguly Berdimuhamedowy saýlamadym watandaşlar. Men 2017-däki saýlawa gatnaşdym. Şo wagt Mary welaýatyndan bir dalaşgär bardy, adynam bilemok, şoňa berdim men. Şoňa berdim. Şoňa bermedim ýöne, şo Gurbangula bermedim. Meniň daş-töweregimde-de soran, soran, käbir soraşan adamlarym hiç kimem bermändir şuňa ses. Käbiri wapşe gitmändirem. Indi bizde ses bilen, sandyk bilen ýykyp bolmajagyny bilýäsmi? Bilýäs. Biziň üstümizden prikol tutup otyrmy? Prikol tutup otyr. Edýänim şu diýýämi, edýänim şu diýip edip otyr. Eý bolýa-da, güýjümiz ýetenok. Halkyň içindäkilerine näme üçin etdirýäs? Hä? Bolýa, olam mertlerçe oýun oýnanok biz bilen. Mertlerçe oýnanok. Onda halkyň içinde bizi bilen izdiwat edip oturan, üstümizden gülýänlere näme üçin etdirýäs watandaşlar? Oňa güýjümiz ýetýärmi? Güýjümiz ýetip duran zady edemzok. Düýnki sapar e, dogrymy aýtsam, şol nemede bolan wakada-da men has beterräjik bir jogap berilmegini birazjyk talap etdim hem welin, ýene-de oglanlar öz inisiatiwasy bilen şu saparlyk duýduryş şul diýdiler. Ýöne indiki sapary bu bolmaýar olar ýaly zat. Tak şto illeşler. Eger biz şular bilen görüşjek bolsak, hawa azda kände ýa kesmeseň ganamaz diýipdirler. Biz bir zat düzetjek bolýasmy? Düzetjek bolýas dogry dälmi? Oturan ýerimizden saňa gülala-gül durmuş bolanok. Oňa uje düşün, düşünensiňiz. Göreşmesek göreşmäliň, gorkmaga dowam edeliň. Men size aýdaýyn. Öňara Istanbulyň mazarlygyny doldurdyk. Indem gelersiňiz Polşa, Polşaňkyny doldurarys. Şeýder ýöreris. Öz ýurduňyzda-da jaýlanyp bilmeýäňiz köpüň. Şoňa gelýäs soňunda. Şo güne barýas. Polşada Ýerewan bar, Tiblis bar, ana Ermenistan, Gruziýada-da bar watandaşlarymyz. O ýeriniň hem mazaryny doldurarys. Hawa. Diňe daşary ýurtlar doldurar ýörmüs şeýdip. Hawa ýeter ony näme how men naýynda ynanaýaw şol Kilýos mezarlygyna gitdim watan ogly E hamana ol bir rewolýusion savaş ýa-da 40 we 45-iň urşy bolan ýaly-ow. Baryp görüň-ow, Türkmenistan bolup ýatyr-ow oň içi bar-a. Türkmenistan bolup ýatyr. Hawa, indi şuny näme üçin göreňzok, çepekçi haramzadalar? Hä? Birki sanak illeşiň, birki sanak adamlaryň tutulanyny, zadyny, ynha şular ýalak bolmagyny isleýäňizmi diýen bolup Gazagystandaky on sany adamyň ölenini görkezen bolup ekrandan. Eý, mazarlyk doly mazarlyk. Şularam öldi. Şularam migrantyň ugrunda, migrasiýaň ugrunda öldi şularam. Şularam A birem Nury gaýda öljek diýip gaýtmadylar. Nury birem şu ildeşlerimize bir zady ýatladaly, gan dökülmeden diktatoryň giden ýurdy ýokdur. Hökman gan döküljekdir, soňra diktatorlyk ýok bolar. Bäş bolar, on bolar, on bäş bolar, hökman gan döküljekdir. Diktator diýen adamyň ýöne-möne öz stoluna goýup giden wagty hiç haçanam ýokdur. Tutuş dünýäniňem göräň taryhyny görüňler. Hawa. Gorkmaňlar. Siziň öz nesiliňiz üçin gorkmaňlar. Siz şu wagt dymyp otursaňyz, siziň agtyk çowluklaryňyzam dymyp oturmaly bolar. Gelsin Ženkasy, gelsin diňläli. Ýa men eýýäm gidip. Salam Alparslan. Gowumy dostum? Aleyküm salam Alparslan, hoş gördük. Hoş gördük agam. Watandaşlar salam aleyküm. Giç ýagşy hemmäňize. Nura gowumy agam? Hawa, gowy Hudaýa şükür. Gowumy özüňiz? Siz nähili? Gowumy jan saglyklaryňyz? Arma. Hudaýa şükür gowam. Menem Şatlygyň efirine girip ejesine bajysyna ýetip gaýtdym eý watandaşlar şu öňki soňky diýmedigimi. Şoň ejesine de ýetjek. Intäk bara ýagny men bulaň özleri bilen deň bolmagyň nämedigini men görkezjek. Men şu güne çenli bara kanun, hukuk, adalat ýoly bilen ýörejek bolup gördüm-de. Hakykatdanam namartlar bilen mert oýun oýnap bolanok eken, namartlar bilen. Ýa namartlar bilen Nury, saňa bir zat diýjek, Nury. Şu wagt aklyma geldi, ýaňydan bäri soraýyn diýip otyrdym. Bir her welaýata gidip otyr, şol täze ýyldan bäri 4 sany welaýata gezdi, dogrumy? Näme geldi? Şu 4 sany welaýaty gezdi. Bu başymyzdaky haramzada. Hä, özi hawa. Hawa. Şul näme üçin dykgat etdiňmi bir zada dykgat etdiňmi ministrleriň hemmesine gara eşik giydirip gara şapka giydirip ýör. Eý şoňa menem üns berdim-de ýöne näme üçin etýänini bilmedim-eý özem bara bir Türmäň eşigi ýaly edip duran özem bara türmäň eşigi ýaly Nura. Olara mesaj bolmasyn. Eşigi ýaly. Şo mesaj bolmasyn Gazagystandan soň şo ministrleň hemmesine Gazagystandan nemeden soňra ministrleň hemmesine gara giydirmäge başlady. Ýok özem Watan ogly birmüçik sözüň bölýän o kepkalarynam şeý sümürip bilýän bir zatdan o bir gaçyp ýören adam bolýar yşak basyp kellesinden boýundan yşak sallap bir bir zatdan gizlenip ýören bir göti müýnli adamlar bolýar a o. Hawa. Şolar ýalak adamlar bir hilek bar-a, bir göti müýnli ýalak-da, opşam bar-a. Nury aga men häzir geljegem bir sözüň ölýän ol seret meň aýtjak zadym bar ene Nury aga. Aýtýaň ene şul nemeler mazarlyklar doly. Dogry aýtýaň Nury aga watandaşlar bir zat pikir edeliň o bizem bar-a ene. Ine Owganystanda, Yrakda, Suriýada, eýlede beýlede o türkmenler galan türkmenler Eýranda zatda galan türkmenler öň şolar Sürgün döwri Türkmenistan öň açlyk döwri şolar giden şo ýurdundan sürgün döwri şolar i Türkmenistan gowlaşanda yzyna geljek bolgan şolar alynmady seredine şu wagt pandemiýa diýilýän zat dowam edip durka biz gaýtdykmy ýollar ýapyldy galdy indi hemme zat gülalawullyk bolar ony erte birigün bulaň aňy düşünjesi ösdi diýip bizem alman galýas bizem bizem şolaň gününe düşýäs. Şu gidip durşuna gitse bizem edil şo zat bolýas o birazjyk kellämizi işledeliň. Nur aga ýalanmy şul? Iň soňunda şu zat bolýa bizem. Distitinem şuny edip otyr şu wagt bara bizden bizden çekinýä bizden çekinýä aň düşünje seýýän biziň üýtgän adamlar bizden çekinýäde salman otyr. Indi erte ýürün şony şony etmejegi näbelli bulaň. Siz boldy daşary ýurduň watandaşy bolduňyz Ä hemme zady öz ellerine alyp patyşalyk etse, siz indi gerekýä maňa diýse oturarsyň keliň burnuňa sokup. Alparslan seň aýdanyň dogry-da, seniň aýdanyň 1918-nji, 1930-njy ýyllar arasynda rewolýusiýa döwri boldy. Ýöne häzir 21-nji asyr olar ýaly zadyň ýok. Ana Şol adamlar ine gelip bilmedi indi yzyna şo Owganystanda, şo Siriýada, Yrakda galan türkmenler ana indi gelip bilenok-a ýurduna. Bizem şo bolup galýas iň soňunda. Şularyň etjek bolýan zadyna wolýa bersek. Hawa indi Jenka geldi. Indi bi serediň watandaşlar hökümediň tarapdary, hökümediň şu wagt edýän işlerini. Salowmaleýkim agam men Jemka däl Jemkaň ýanyndaky men agam aýdybermeli agam diňleýän men seni gowumy ýagdaýlaň. Jemkaň ýanyndaky. Hany Türkmenistanyň edýän işleri şu günki alyp barýan syýasatyny dogrymy gollaýaňyzmy siz? A men aýdaýynmy? Mhm. Men öňem bir aýdyp geçdimmikam diýýän şu efirde açyp agam bidereklik ol. Hä, sen Dubaýdaky oglan. Tanadym. Ana, ana edil üstünden bardyň agam. Ha, Dubaýdaky oglan. Bak saňa bir zat soragym bardy, seň bilen efirde görüşsem diýip ýörtüm-äý. Saňa kakras duş geldim şu wagt. O, aýt agamjan, aýt. Ýa jan dostum seň özüňä aýtdyň ana Türkiýeden gelip Dubaýdan uçup otyrlar diýdiň iň soňunda gepiň soňunda-da näme diýdiň ýollar açylsa inşallah menem Türkmenistana gitjek diýdiň madam başga birini goýberip bilýäňde özüň näme üçin gidebileňok. Agam meňem bärde işlem bar, şoň üçin gidip bilemok. Aý sen ozalky gepiň bir Ýutubda bar ony bir diňlesene öz aýdan gepiňi bir diňle jan jigim. Aý Ýutubda däl o agam liboý ýerde bolaýsyn o. Meň öz işim bar şu taýda nesip bolsa men gitjek men şumadam gideýin diýsem gidip bilýän problema ýok. Sen diýdiňaý Bäherdenden diýdiň özüň. Hawa. Ýok Maryly. Maryly dälmi sen? Ýok ýok Aşgabat Bäherdende diýdi soňam men Hitrowkada ýaşaýan diýdi. Aslym Bäherden agam. He, aslyň Bäherden ýöne Hitrowkada ýaşaýan. Hawa. Seret dostum ýagny biziň bara edýän işimizde belki ýalňyşlyk bolup biler hä ýöne bizde şu wagtky edip oturan işimizden başga çykalga-da ýok. Biz näme etmeli indi? Ýagny çykalga-da ýok. Çünki men isleýän oba Türkmenistanyň içinde oppozisiýa rugsat bersin. Näme üçin hemme ýurtda oppozision partiýa bar. Amerikada-da bar. Bir gün bir bir gezek demokratlar alsa, bir gezek respublikanlar alýar. Türkiýede-de bar, Dubaýda-da bardyr, hemme ýurtda-da bardyr. Ýöne Dubaýyňkam diktator bolýun, ol zato halkyna diktator, ýagny halkynyň Dubaýda bähbidi. ýok ol. Dubaýda ýok ol. Dubaýda ýok ol agam ýalňyşýaň. Näletdigini bizem bilýäs, oň öz gyzyny türmede saklap oturanyny bilmeýän ýok. O taýda-da diktatorlyk bar, ýöne ol halkyny ejiz ýaşadanok, hor ýaşadanok. Olar ýaly diktator bolsa ýene-de çydama çydap bolar. Ýöne biziňki hem diktator, hem halkyna duşman. Hemem halkyna duşman. Ýagny halkyna seredýän bolsa-da, şu araplar ýaly baý ýaşadýan bolsa, aý bolsa bolupdyr diktator, zato ýurdumyz asuda, hiç kimiň garny aç däl, hawa, o ýurt bu ýurt diýip sermenip ýöremzok diýjek-dä. Olam däl-ä ho. Bizde. Bolýa Olam indi däl-ä. agam birje min olam gowulanar nesip bolsa barýaka. Sen zat agam näme watan ogly şuma ýutub diýdiň näme diýdiň agam düşünmedim. Hawa hawa sen A Nury Sen birinji Nury bilen agam gepleşigiň halkyňy Nury düzetjek bolýaň birinji sen özüňi düzetdä sen masgara bara sen. Men nä kime masgara bolup durun maňa jogap bersene kime masgara bolup dur. Men saňa berip otyryn-a men saňa ýüzlendim-ä men ýa türkmençik diýmedim-ä men watan ogly diýip size ýüzlendim men agam. Hawa nädip nirde masgara bolup dur şony aýtsana diýen. Şumady nä ýutubda diýýäňdä ýutubda onnoň şuny ýa zat çykaryp ýörsüň sen masgara bar dämi ondan beterem sen. Seniň aýdanyň öz kelläň masgara öz özüň masgara edip otyrsyň ha. Jan jigim öz özüň masgara edip otyrsyň. Äý diňle men öz özüm masgara edemogow agam gürleşjekmi şuny efir açdyňmy hemme türkmeniň üýşdümi şu taýda gürle o efire çykarsak özbegem görýä diňle özbegem görýä türki hemme ýurt görýä onnoň diýýä hä bu watan ogly çykarypdyr diýýä muň ejesinem sikip bolýan eken diýýä ony aýal doganyň sorap ugraýalar düşün bir zada dalboýok bolma. E sen näme diýip otyrsyň? Men saňa şu wagt Aý men diýdim eýýäm saňa. Men saňa şu wagt sögünene jogap berip bilýäňmi? Geçen gezek maňa sögündi, şony tap ber diýdim, tap berip bildiňmi? E bä. Onýa sözüňi atwiçat edýän oglanmy sen? Dursana sözüňi atwiçat edýän oglanmy? Şo tüýküren tüýküligini ýalap men sözüň üstünde men seniň seniň sözüň üstünde jogap sorag berip otyryn. Men seniň sözüme jogap berýän oglan. Liboý sözüme jogap berip bilýän oglan. Saňa sögünenem gelýär bir. Näme sözüňe jogap berip otyrsyň şu wagt bar. Men watandaşlarymy Türkiýeden getirip Dubaýdan soňra Türkmenistana uçuryp otyryn diýdiň. A özüňem soňra uçuryp otyryn diýemok. Diňle, diňle men uçuryp otyryn. Kim gitjek diýip maňa gelýär ene. Tanşym bilşim gelse Hudaýa şükür gidip otyr. Dubaýdan gidip otyr. Sen özüňem ýollar açylsa gitjek diýdiň soňunda. Sen näme gitmediň? Eý men agam men işimi taşlap gidip bilmerin men şu taýda işleýän düşünýäňmi men şu taý işim bar. A o zaman näme üçin Türkmenistanda işläňok sen? Dubaýly gülýän bolsa. Dubaýly ilişim bir munt. Dur, Türkmenistandaky işim şul agam men Türkmenistandaky işim men şu taýda edip ýörün düşünýäňmi bir zada? Ol gider gitmez bolýa ol oň öz biljek zady wagty geler her kimem gider ol şoň üçin ýol açyk dursun diýäsdä biz her kimiň gitjek wagty üýtgeşik ýöne ine tapyp ber diýdiň Dubaýly illeşimiz ynha watan üçin geldi saňa sögen oglan hany näme etýäniň göreli maňa sögen oglan O menimi bekliyor bu adam. Oho. Sen maňa sögdüňmi? Sen geçenki sögenmi? Şu geçenki sögen maňa agam. Alo. Nirde men aňla e, ni çot ýadyma düşenok. Ýadyma düşenokdyr. E, Şu efirde ýadyňa E, düşýärmi? belki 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 bilýän ýok ama sögen bolsam hak etmişdirin. Hak edensiň diýýäň. O indi sögdüň sen Şimdi sözüňe bak jogap berip kardeşim ben bilýäňmi? sana bir şey söyleyeyim. Ew, alo Türkmen. He, Beni maskara diňle. ettin YouTube'da efirde diýeňmi ey çort. Şimdi senin prezident diýen adamyň o kloun olup gezip ýör o maskara dälmi He, Türkmen? dur, ejiz künti. Sen maňa Ew. sögdüň. Sen başga kişä sögen Tamam. bolsaň men saňa sögmezdim. Ejiz Jem künti, Konçita. Sen maňa Sana sögdüň, Vay zaýa. vay vay vay. Dubayda Musur. ejeňi satýaň Ejeň boldy. agzyna sikeýin. Ejiz künti. Eşeğe Barış Men sikeyim. Dubaydan gelen. Dubaydan gelen. Medeniyeti sakla Ey, düşdün. tamam. Sen Dubayda Ejeniz. de ýeriň görkezsene sen wapşe. Senin adresiň, telefon nomeryň, WhatsApp'yň ber maňa ýaz şu taýdan ýa-da liçkamdan ýaz. Ne ýaman öňüne gelen kurtoý Ýok. dogan keýin ady ýurda Ýok, ýok. baştutan eden edip goýanyny goýup ýör ha. Öňüne Nury, gelen. bu Goý. bu biriniň ejesine sökýän bolsa şatlyk ýany ýetim bolmaly, ejäniň gadryny bilmedik bolmaly bu. Hmm. Ya olar ýa batyr bolsaň, mert bolsaň çykda görkez-ow. Ana me beýläk görkez, mertligiňiz bar bolsa. Bolmasa Tamam. dem alyp bara bärik gelip efirde paşyrdamaň sanaý bomy. Bolsaň bolupsyň Hitrowkadan, bolsaň bolupsyň Aşgabatdan. Görkez mertligiňi, hökümede görkez, bize dälde. Bize görkezesiň gelýämi? Gel Türkiýe, gel. Ýa-da Dubaýdaky ýeriňi aýt, belkem şo taýdanam täsirimiz ýeter saňa. Ýürege düşdüňiz-aý satgym ýöne batyrlyk görkezen bolup. Kimi görseň Bu görkek batyr. Kimi görseň. Ýok, Nury geçen sözünden tutdum-da men muny. Geçen sözünde näme diýdi? A seniň ýutubdan izledim-de, seniň o programmy ýükläpsiň-ä ýutuba. Efiriňi ýükläpsiň, şonda gördüm-de, nä bu gepiniň ortasynda, hany nemäniň efiriň ortasynda men diýe Türkiýeden gelenlere Türkmenistana uçuryp otyryn diýdi. A soňunda-da näme diýdi, efiriň soňunda ýollar açylsa inşallah menem gitjek diýdi. Men ana ýutubyň öz ýutubyňda özüňem diňläp göräý. Ýutubda meň kanalymda dur ol, barda göräý diýen sözleňi. Birem şol Aşgabadyň Hitrowkasynda ýaşaýan bolsa, şol indi krutoýmyşyn, sebäp diýseň bir wagt aždar çykypdyr, şon ýaly zat edipdir. Boldy pizdes tutuş Hitrowka krutoý bile. Görkeziň dara krutoýlygyňyzy olar ýaly bolsa, şu wagtam görkeziň dagy. Nury Görkeziň salam. Dan başlaňda görkeziň. Ýöne paş-paş edip ýörmäňde. Nury salam, Aleyküm gowumy salam, hoş ýagdaýlar? geldiň. Aleyküm salam, Vendetta gowmam, näl hoş geldiň. Ýa, siz şu wagt bara kim bilen gürleşýäňiz? O boş adam-ow. Aýkaň ýanyndaky ýoldaşy diýýä. Hiç Aýkaň ýanynda ýoldaşy bolsa sen profiline giriňsene watandaşlar şoň profi. Aýka diýýä men erkek gözleýän meni keýp keýp beriň diýýä. Serediň şoň profiline. Kim bilen Hmm. gürleşýäňiz-ow? O biriniň suradyny ullanyp goýupdyr. Aýka-da däl, zadam däl, özi şol. Hmm. Serediň-ä profiline, watandaşlar, girip görüň şoň profiline. Ynanma o iki Aýalyň tane profilini diýýäňmi özüni gizläp? Hawa. Aýkaň yzyndan özüni gizläp, o-da o taýda-da ýazýar. Maňa diýýär, erkek gerek diýýär. Bir okap görüň-ä bu profiline, giriň soňky iki sanyk wideosyna. Aý bolýar-da. Ne kim bilen siz Aýkaň gürleşýäňiz? bu. Dediň-ä, tyrlap otyr-ow, ýöne. Mertligini şu taýdan hem görse bolýar diýýäňdä. Ya Hawa. boş ver onaka Hawa konservatif serediň bir kim bilen oň bilen wapşe o o plintus o plintus bilen gürleşip otyrsyňyz o näme siz bu wagt ýitirip oňa. Transmy nämemi diýýä. Hemmäňiz watandaşlar giriň şoň profiline serediň şo taýda serediň. Men erkek gözleýän keýp gözleýän diýip otyr. Ok okap görüň äro. Jem kim Dubaý ite Aýka mı to? Dubaýda Dubaýda kim bar kim ýok nähili adamlar bar biz bilýäs-la erkekmi o Evet. taýdakylar. Şony aýdaýyn diýdim Näme? bolýa Nury. Nury Nury kaka. Nirde? Bu diňle eşidýärmi siz? Aýt aýt. Bu biziň Çärjewli bir e, kim o? Gowy žopoliz çykypdyr ya, kulturny žopoliz. Men nedawno gördüm äli bu Tamadaçymy kim o bok? Ha, Egemberdiýewmi? Owa, ýaman kulturny žopoliz-da bilýäňmi? Ha, Dawnodan bar al, watan üçin. Oho, ony, ony bize bırak, ony biz hallederik. Egemberdiýew, Ben nedawno gördüm häli o haýwany. Özi açlykdan bile agzyndan bokuň isi gelip duran. Äý gültek ýurdumyz gül ýaly bilmem ne bok. Ony az kaldy. Ýok, ol eee. Her kim şeýdip bara bir gyradan düzetmeli o başga başga wariant ýok watandaşlar. Hawa. Ýok Bara ony olar bize, bize bırakın onu. O bizi göt ýalak. bizi e, şeýdip garşymyza halky halky bir-birini uruşdyrjak bolýarlar-da ýöne diýmek siz şolar ýaly oýun gowy gurnaýaňyzmy hökümet bolup? Onda bizem Ýok bak şolar. gü, gü, gürlemäni de güzel başarýar ha. Ýani si- saňa diýýär-de size pul tölenýär bilmem owa ýene näme tip dışary ýurtdan telewizordan görmüş terroristlere bir pul berilýärdir bilmem ýene näme da bileň. Ýok watan üçin aslynda ol başynda başlanda biziň tarapymyzda tol. Ýok ben onuň kim hangi döwrede gezip ýörenine çenli bilýän onuň Stambulda. O Maý Anwar aýynda Nury Eger Şu wagt şoň gürrüň biziň gidýär dämi? Hawa biziň maý aýynda biziň nemämiz efirimize gatyldy ol. Biraz biziň tarapymyzda soňra başga tarapa geçdi o. Aňary İşte bu hökümet olaň bu maşgalalaryna basyş edip namart oýun oýnap bulary gorkuzyp özüne çekip otyr. Biziň efirimize gelip her gepleşen ildeşimiziň kimligini bilse boldy, kimligini bilibilse boldy, şonuň aňardaky hossarlaryny ertesi gün uçaskowa iberýär. Hä, biz muny bilýäsmi, evet bilýäs. Şu taýda hemmesem bilýär. Şonda göreşýäs. Ine şulara mert adamlar diýilýär watandaşlar. o Şonda habaryň şular bar göreşýär. bolsa Ine. Nur Ol Nury gidip kaka bu adyna adyny aýal maşgalaň adyny öwürip bärik gelip bu taýdan paş-paş edýänlere mert diýlen o. Düşdüňiz? Mertlerçe göreşýänler ynha. Nury Görüň. ýaňkyny sen blok etdiňmi sen ýaňkyny? Men-ä hiç zadam edemok. Biri sessiz aldy öýdýän ýöne. o Ýo ýenem bir eşitýän artist bolsaň bara, eşitýän bolsaň bara şo kim şo näme diýýär ýaňky ady Aýkamy nämemi kuýuňyzam bilemok men şony bara. Dubaýdaky Tyrlama bok menem şo hitrowkaly bara üç köçäni bilýäňmi hitrowkadaky üç köçäni. Menem şo Hmm. taýdan o. Hawa. Menem hitrowkaly şo. Hmm. Göwnüň etýän bolsa geläýýä. Aýt hany kim, kim kimlerden sen men seni tanaýyn-da menem hitrowkaly o. Göreýin-de Hmm. men sen kimdigini bara. Ýok, Tyrlap birde otyrsyň bärde bile. Hitrowkaly diýdi. O, aý sözlerem gabat gelenokdy, ýöne zyýany ýok. Türkmenistanyň içinde bir zat etmeli diýýän bolsaň, eger görkez, bärde bize bize bir zatlar düşündirip oturma. Dubaýdan gidibilýän bolsaň gitde görkez. Biziňkä ýalňyş diýýänçäň, gitde görkezäý dogrusyny. Dogrusyny gitde görkezäý biz göreli. Düşdüň? Biz häzir şundan başga wariandymyz ýok. Çünki biz aktiwist, biz öňe çykan adamlaryň köpüsini indi kimligini bilenleri, bulaň içindäki kozýollary, biziň aramyzda-da aktiwistran bolup olar işläp ýören bizde her hili namart bar. Şoň üçin biziň işimiz kyn. Indi şu biziň adymyzy bilensoňam bizi samolýoda mindirenok. Men ýene bir sapar gaýtalaýan. Eger özüne göwni ýetýän bar bolsa, alsyn maňa bileti. Tapawudy ýok. Hytaýdan alsyn, Russiýadan alsyn, Belarussiýadan alsyn. Ýöne meniň şu Şwesiýadan şoňa gitjek biledimem alyp bersin. Çerez çerez. Biledimiň kopiýasyny ugratsyn maňa. Maňa ugratsyn. Gidip görkezeýin, baryp görkezeýin. Ýöne şony edip bilýäňizmi? Edip bileňzok. Çünki şony Para şu parahada dur, ustada bir parahada bir zat Parahada bir zat diýjek, men dogrudanam bilýeşin şu üç köçe diýdim, şony ýazýarmy ýazanakmy bil Parahat men bilýän, Perow köçesi şo taýda, şo taraplardan dört köçe, men bilýeşin ýalňyşyp diýdim bara, hany göreýinle şo hitrowkaly hitrowka barlajak boldum şony bara, ýaňkyny Aýkany bara. Ýa. Olar hiç zat Am e, Türkmenistan hökümeti näme etjek bolýar diýsene indi. Hakykatdanam Demirgazyk Koreýany görkezýär eý watandaşlar. Göni göni iň soň iň soňky boljak zat swýaz tarp kesilýär. Görersiňiz daşynda galanlara daşynda galýaňyz, içinde galanlaram içinde galýar. Indi hol bäri ýüzüne baryp dürbi bilen seretýärler-ä. Bar-a Mir Naiznankada barmy, Arol Reşkada bar, görüň Ýutublarda zatlarda. Bir wagtlar telewizorda görkezýärdiler. Demirgazyk Koreýaň ýužnyý tarapyndan baryp kameraly şu dürbünli hany adamlar gezip ýör, han-ha diýip şeýdip turistler baryp seredip gaýdýarlar şoňa. Otkryty zona. Üns berip görüň meň şuny diýmäne-de delilim Demirgazyk Koreýa bilen ýaman gowy gatnaşýar watandaşlar. Birek-biregine täze ýyllaryny gutlaşyp zat edişip, birek-biregine hat ugradyşyp olar bize gelýärler. Demirgazyk Koreýaň hökümet resmileri. Keýpine däl şu zatlar watandaşlar. Düşündiňiz? A belli, belli Demirgazyk Nury, Koreýa ministrlere oturyp. Ministrlere bir meňzeş eşik giydirdikden soňra hany Demirgazyk Koreýa giydirip Hemme kime bir meňzeş eşik Demirgazyk Demirgazyk Koreýada bar. Türkmenistanda düýn öňňin dykgat etdiňmi? Ministrleriň hemmesi gara kepkeli, gara kurtkaly, gara balakly, gara patinkaly. E bu nirde bar? Türmede bar. Muny ministrleriň özleri hem düşünenok samsyk ertir gün şol taýa gidip otyr. Sen zaten türmedesiň diýip otyr o adam. Ýa. Bu Aý türme urdy. Krita zona o taýy hakykatdanam. Ýaňy bu kulturny žopoliz bar-a bu tamadaçy. Başda biziň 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 aramyzdaydy soň diğer tarafa geçdi dedik. Kim söyledi onu? Yo men aýtdym, başda biziň tarapymyzda soňra başga tarapa geçdi. İşte onun aynısı var abi. Onun kopyası var. Bu artistler da bile bu göt yalak da natural. Indi koneşn hemmesi däl. O kim taş o Şirhan degen bir hayvan var. Toji şatlygyň žopalizi da yani. O da Şirhan şon mundan bir Pälwanmy Şirhanmy? Şirhan Şirhan da bir göt var TikTok'ta. Muzikant mı özüçenli aýdymçy mı nämemi? Ha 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 o. O da 3 ýyl mundan öň daha pozisiýa başlamandy. Facebook'ta näme çykardy? E, video. Türkmenistanda, e, Çerjewde adam kalan ýok, zat diýip, tipa izdivasiýa edip de, to что hemme adamlar daşa çykdy diýip. Şony, nawerno şonuň, şonuň üçin bilet göt ýaly oturan indi bärek çykyp bilýäňmi? Çünki oňa spros sorandyr da. Şolaryň ählisi hem bilip otyr, ählisiniň hem durmuşy gowy däl Türkmenistanda. Ähli hemmesi. Koneçno, özi özi öljek şonuň işsizlik, pulsuzlykdan bilet ştaýlara gelip işläp ýör. Ýenem öljek doganyňy sikeýin. Ýenem şo göt ýalap öljek-dä bilýäňmi? Ne ar ne namysy bar bunlaryň içinde ýa. A şol ruhnamacylar-da hemmesem. Bendetde bir zat sorajaklam, düýn näme SK ýalňyşypdyr, näme edipdirin diýýä diýýä, nemäň o haram eşek bar-a, kim şoň ady? Şatgül, Şatgülüň kanalynda şeý diýip otyr diýýä, ýaňy ildeşler ýazdy. Näme SK näme bolup ýör o Men taýlarda? görmedim-ä. Görmedim-ä. Bilemok. He, watandaşlar ýa dogrumy çynmy ýalanmy Bilemok onam men bilemok. görmedim-ä hiç zat. Ýagny Habarymyz ýok. Ýok. bir habarlaşdy maňa bir habaryny ýetiriňsene agalar. E, çünki WhatsApp-ynam çalşypdyr ýaly meň ýazanyma gidenok. E, bilemok nämeler bolup bir o taýda ýöne. Ýok ýa başga bir konuya demi, demiş olabilir yani ýalňyşypdyryn dep belem inanma ýa. Eski oň ýaly ýigit däl a. Kim kim neredeki şatlyga ýalňyşypdyryn demege. Dogry. Ha, biram neme bar, ildeşler, bu Murat Rezakow ýok boldy, ha, bir aýdyr ortalykda nemede ýok. Gowmy? Diriliş bu Bar. kardeşim. Bar bar Murat Razak gül ýaly brat. Rahat ol. Bar habarlaşýas. Ha, bolupdyr. Ha, bor Nur başga geljek bolsa alaý meniň ýerime. Bolýa. O Bor täze Nur menem täze çykjak gowy. proýektlere täze taýýarlyk gördürip ýör häzir. Bolýa Gel. Nuri kaka, ben de biraz Ya. çykaýyn. Aşakda diňlerim seni. Hmm. Hmm. Dogry. Selam aleyküm vatandaşlar. Aleyküm salam. Nähili gowy, ne? Propasti bez Hudaýa şükür oňat. Siz nähili gowumy saglyk oňatmy? Saman ýöräp sizi harman işlediler. Oňat Hudaýa şükür gowumy özüňiz? Salam aleyküm watandaşlar oňatmy Nuram? Aý oňat oňat boljak Hudaýa şükür. Sizler ne? Eskonyň gürrüňini näme edip gürrüň edip tam pizde Esko hakda? Ey, bilemok maňa-da şu wagt şu taýda kim ýazýar-aý TikTok bir zada ýazýar 5 welaýat TikTok kom. Nirde çykyş edipdir ol Esko? Bilemok şol Şatgülüň efirinde şeý diýdi diýýär-de, onuň bir. Mende WhatsApp ýok watandaşlar bolmasa şo taýdan sorajak bolýan. Meni Ýok, WhatsApp-dan ýok, jaň Nura etdir aga, ondan. Nura aga, men şonuň üçin girdim-de, Esko, e, Eskonyň dereždenesi eken, meniň habarym ýok, Şatlygyň habary bar eken munuň dereždenesinden. Şatlyk efirde wagty Esko girdi. Soň hem gördi dan Eskony, Esko gel diýdi. Men seniň ýaşyňy gutlaýyn diýdi, adamçylyk bu-da diýdi. Eskony efire çagyrdy, Esko girdi soň efirine. Ikisi şonuň ýaly pozdrawlýaý dedi, ýaşyň uzyn bolsun dedi, Hudanyň beren ýaşyny ýaşa dedi. Eee, senem indi dogry ýola gaýt dedi, onuň ýaly ýoldan çyk dedi. Näme Esko hem aýtdy, men özüm bilýän nähili ýolda ýörejegimi diýdi. Sen ondan arkaýyn bol diýdi. Esko başga hiç zat diýmedi. Onda näme bärde TikTok-am bular ýaly ýazýaňla how sen. Ýo, menem bardym efirde, o, menem bardym, ýalan, o. Biziň adamlara araňyna zat ýetmesin. Yzyny soň özleri Menem doldurýar. şony men ony hany men ýalňyşypdyryn diýdi diýýä, näme diýdi diýýä diýýä. Ýok, onuň ýaly bir Birazajyk. agyzam agzyndan söz çykan ýok. Näme, menem bardym onuň efirinde ýa. Hmm, hmm, hmm. Esko hemen Ýa ýazma, özüm Esko. çünki e, bilemok WhatsApp'ym çalyşdymy näme etdimi men edil e, özi bilen habarlaşyp bilemok. E, Habarlaşyp görerin oň bilen ýene nemesini taparyn men. WhatsApp'yny. Şu gün imosyny täzeledi ýöne. Şu gün bende imos çykdy. Dogry dogry. Bolýar. Mundan alyp 2 sagat önce imos çykdy bende täze imosy. E bi ýani ekem bu nähilek ýagdaýa gelýär? Ýurt nähilek bolýar? E, bu gitdigiçe-de ýapyp gidip otyr, ýollaram gysyp, internetem gysyp. Soňky döwür üns berip görýäňizmi, internetiň işleýän wagty we işlemeýän wagty köpräkdir işleýän wagtyndan. Hawa. Pikirim seret Nur agam söz berseň. Ýagny şu wagt nähili adamlar çykyş edip söz sözleýär bilýäňmi agam? Öz gününiň öz günleriniň gowulygyny reklama edip söz sözleýärler. Biziňkiler bolsa öz gününiň kynlygyny aýdyp bilmeýärler. We gözüňize getirip görüň bizler internetler ýapyk işlänok diýsek Aşgabatdan oturyp girýärler mana internet gül ýaly işläp dur meniň gül ýaly günüm bar diýýärler. A biziňkiler näme üçin aýdyp bilenoklar şony? Näme üçin aýdyp bilenok? Aýdýarlar-a, yzasyna çydasaň müň ýaşa, sessiz oturan millete müň zulumam azdyr diýýär. Ol gelip öz gününi reklama edip otyrka, sen näme üçin kyn günde oturanyňy aýdyp bileňok? Ýa-da isleýändirler. Ýa-da özüne geregi şodur. Saňa gelip, sen boş diýýärler, medeniýetli şekilde gedaýçylyk edýärler-a, utanman, gözeňe getirip gör. Medeniýetli şekilde gedaýçylyk edýär, saňa boş diýýär, seniň bir zat bermekligiňi isleýär. Akmak Aýtmasana sürer ýok, düýn döwrany, akylly onuň haýrany. Düýn men şu TikTokda bir iki sany fenomen diýeýin-dä, indi TikTokda fenomen bolup ýörenleňem efirine girdim. O taýda şol käbirini at berip gürläsim gelenok. Efirden hapa paýyş söz sögüp, çilim çekip oturan aýallarymyzam bar dagy welin, oňa diýýär siz sögýäňiz, erkekler siz eýe çykaňzok, siz ana türkmen erkek bolşuňyz şu, näme näme diýýär. Aý bolmanam medeniýetsizligi, edepsizligi ekrandan edip otursaň sögerlerem diýerlerem. Men aýtdym seň ol Ýalňyşlygy goýberende günä ýokda diýdim, sögende günä barmy diýdim. O nähili bolýaraý diýdim düşünjäňiz diýdim. Onsoň aý her kim özüne seretsin-de diýýär. Ol aýdýar. Aý her kim özüne seredensoň jogap berýär-dä onsoň diýdim. Näme etsin diýdim. Her kim özüne seretsin-de diýip sen näme üçin akyl berip otyrsyň onda diýdim. Her kim özüne seredensoň edýär şo zat diýdim. Size bir zat diýilse diýdim, derrew her kim özüne seretsin diýýäňiz diýdim. Onda sizem edýän zadyňyza özüňiz jogap beriň birazjyk diýdim özüňiz. Sen-ä çykyp ekranlarda çilim çekip, palanyň palan edeýin diýip, türkmeniň ýüzüni ýere salyp masgara edip otursaň, özüňem aýal maşgala bolup edip otursaň. Sögerlerem, diýerlerem, hakam edýä, hakam edýä, diýerlerem, abraý saňa gerek. Özüň men sen akyllyja, edeplije oturan bolsaň, kim saňa zat diýer ki? Çykyp, palanyň palan edeýin diýip içip, doňup, aýal maşgala çilim çekip, Türklerde-de halananok şol. Şu Ýewropada-da halananok şol. Dünýäň niresinde halanýar ki? Çilim çekip, palanyň pälän edeýin, men näme näme diýip. Haýsy ýurtda halanýar ki? Ýewropada-da ýok şol ýaly bitertiplik. Näme Ol üçin käbir aýdylmy Nur agam? Käbir porno saýtlarda bar o. Şol ýaly edip oturanlar. Näme üçin Gitsin diýip şo aýdynmy? Hı. Nur agam, seret näme üçin? Adamzat öz durmuşyndan närazy bolsa, adamzat özüniň eden etmişine puşman bolýar ýani adamzat. Ol indi durmuşy, gelejege bolan höwesi ýok. Bilýäňmi, adamzat özüne bolan ýigrenji artyk, çünki onuň ýüzi gülse-de ýüregi gülenok-a. Syn edip gör, mejbur ol. Onsoň bu bara näme edýär? Gelejege bolan höwesi bolmansoň, ýöne şu daşyna çykaryp ýörýär-de, öz zäherini pürküp ýörýär ýöne daş-töweregine. Adamzadyň gelejege bolan höwesi bolsa, ine bizler, Eý, meniň babam pylandy, uruş weterandy ýa biziň ejemiz pylandy, mertdi diýip ýatlama goýup gitýärler-ä gelejek üçin. Gidip öwlüýada mazaryny arassalarys, doga-dileg ederis. Häý, gowumysyňyz ýagdaýlar? Hepdede bir gezek gidip mazaryny arassalap bir aýat okarys. Aleyküm salam. Jemal Meni Sapar bir geldi. täzeden çykaryp al, alsana. Eý, Jemal Sapar bu entek başlajak men neme. Bir täzeden alsana ýüzüň görnenoga. Men Nury. Ha. Eret aşakda kalişma bar. Şo taýdan gönümeli ýüzüň görünýän görünýänçe edibilýän. Ýo, seň o ýüzüň görnen görnenok. Ha, Eý, men şeýlemi? hakyky Jemal Sapar geldim ha diýdim. Täzeden ugrat. Eý, lan lan şu Jemal Sapar geldim ha gitdim. Eý, Allahym ölmesek neler neler gördük eý. Waý Allahym eý. Men tök diýseň näçe çagaň bar diýip soraýar-a biri. Agam bar-a gözüň etdir. O meň çagam ýok, men tök diýen seň näçe çagaň bar diýip soraýar. Şolar ýalak düşünişip bolanok. Aý garaz her kim öz hak etdigi nemäni alýar how bize nä şular ýalak gowy işler etjek bolýar halk bähbitli iş etjek bolýar soň bizede sögýärler soňam çykyp diýýärler how bular Aý nätjek biz borlaý, şu wagt ýene görünmediň. Ýan ýoklaý. Aý bor aýdyber Oňat indi men näme ýagdaýlaryňyz gowumy armaň? Allah jana şükür agam otyr. Hawa näme edelim şeýdäýmesek. Salam Guliçka hoş geldiň. Hawa oňatlaý. Aýdyp otur Jemal Saparowa hany bir talantlaňdan dökdürsene birazjyk bir gülüşsin. Gülüşmekden aýyrmasyn. Eý ben ne näçe günden bäri şu türk patronlary iş pul gazandyrjak bolup elim degenok aýak aldygyna işleýän. Göremok şu wagt görüp durşumlaý. Näme bar näme ýok. Eý Türkmenistan meň bilen ýazyşýarlar ony illeşdir diýýän zatlaryny eý bile çykybilsem bolýar-ow diýip arzuwlary şol-ow daşary ýurda. Berat Bar diňle pikiri bir goň goňşurak oglanlar barda ony barýan oturmana ýanlaryna welin öýe jaň etýän goňşular bilen gürleşeýin diýip welin ne meni soranoklar başlaýar salowmalikim agam ýa inim diýen welin ne bir olam Waleýkim ýa salam diýýär. Ýol açylanokmy menem gitjek diýýär diýýär. Başga ýagdaý soranok diýýärler. Gowumy sen, erbetmi sen, oň bilen işi ýok. Men ýol haçan açylýar diýip diňe şony soraýarlar diýýär. Açyldygy Eý meni aýtjak diýýär diýýär. Galdyryp düňderiň diýen-ow, haýsy biriň çyksyn-ow, haýsy biriň çykyp bilsin-ow, bolmaz-a diýen. Agdaryp düňderiň Eý, şu daşary ýurtdakylaryň bary yzyna öýüne indi barmasa zat bar-a, bilmez. Eý, men-ä bilmeýän welin näme näme boljagyny. Aýt aýt pikiriňi aýt, pikiriňi aýt, ýatyp galandan atyp gal, aýdan pikiriňi eşideli. Ýok, hawa her kim bir zat aýtman. Indi seret, meň pikirim bar-a düýn ol sen nemäňe-de bardym-a o Azat bar-da, Haýytbaýew. Aha. Gitdiň-ä Nury sen çykyp şondan soň bardym ol. Men aýtýan häzir hereket ýok-da düşýäňmi Azadam düşündirýän ony bolam indi hereket ýok. Bir Mesele sen bir zat etýäňä mysal üçin ýa başgalar bir zat etýä. Soň häzir ne ýalňyş diýýä hana plan etmänsiň diýip ýalňyşyny aýtýara sen näme diýdi şo wagt ýadyma düşenokda. Şo ýalňyşyny aýtman diýen bolansoň aýtman öňünden şuny şeýdeli diýip pikiriňizi aýdaýyň diýende pikiri. Ýani ýola çykmaly ýa ýok mysal üçin telewideniýäni alyp baraly ýene edeli goşant goşmaly biri biriňe. Düşünýäňmi? Herimiz hersi aňyrsyna bakyp dur-da hersi özi üçin dogry edip dur. Onsoň bu hiç hili hereket ýok. Duran aňyrdakam hezil edip dur onsoň. Mesele ýeke-ýekeden sen gerek çykardyň-da nädip jogap berjek diýerler. Meselem toplanty ýapýaň tutulsam nädip jogap berjekmi diýýär. Köp birinji soraglaram şo bilýäňmi? Eşitýäňizmaý meni? Eşidilýär. Diňläp otyr. Onsoň onsoň diňläp otyr Men aýtýan. Men aýtýan, mysal üçin, Nury ýa eýleki debeti, debeti diýen Myrat Gurbanow ýa Söýünow haýsysy maňa jogap beribiler diýen, özlerine jogap berip bilmeýärler, düşünýäňmi şony? Islän ýeriňi tutýarlar, alyp gitýärler. Hä, baryp alyp gitsinler, özüňe jogap berip bolanok, başga kişine nädip jogap berjek, o güýçli hökümet-de, düşünýäňmi? Şonuň üçin jemlenişmeseň hiç zat bolanok. Ýok, bular bar, özlerem. Litsoda-da diňe siz bar, düşünýäňizmi? Siz bar. Litsoda. Bizinden hany Jemal Saparow ol Walent Pers düşünýäňmi? Seret adamzat bar-a etjek işini ýa etjek bolýan etjek işini ýa-da etjek bolýan işini bilse, edýän hereketiniň hem jenaýat däldigini bilse, Hiç zatdan gorky ýok. Bizler ine üýşüp gözüňe getire Nury aga gurnady sadaka. Sadakada näçe adam bardy Nury aga prosta aýdyp ber. Tanamadyk görmedik adamlarymyz bardy-ow. Näl üýşdük jemlenişdik. Guramaçylyk gerek her bir zada guramaçylyk o bolanok bu bolanok diýip ony muny tankytlap oturyň hiç bir haýry ýok. Ilki bir iş edip görkezmeli ondan soň tankytla. Jemlenişmeseň hiç zat bolanok, gepiň tümegi indi hereket edip bolanok, diňe jemlenişmek galýar, maksat diňe şo pikir bar indi. Nury sen ýalak bu jemlenmese indi bizä edibilemzok ony, mesele ýa eýlekiler bir toplanmasaň-da. Häzirem bu isledik zamany islese öldürer, islese tutar. Wi nemäni aýdaýyn diýdim-ä how. Aýtjakdym-a indi şony ýaýradyňsana. Kimliksizler bolýar-a. Gaçak galanlar. Bular indi Türkiýe tutýa. Mysal üçin tutýa däne o bir granislara getirip göre, o ýurda, bu ýurda şo taýda tut tutdurýarlar. Habaryňyz barmy indi şo şo zatdan? Tur Türkmenistana dep dep Türkmenistana deport edip bolanok, granisalara zyňýarlar. Ýagny Eýrana, Azerbaýjana, şu döwletlere. Onsoň neýtralny zona zada geçirýärler ötden. Onsoň şo taýda aňryk geçseňem, bärik geçseňem tutulýaň. Görem perehon perehod duranysda diýibem tutýarlar. Be. Ana şo hereket indi täzelikde başlady. Soraşdyryp, ideşdirip görüň. Ýok indi meselem aýdaly kimligi ýok, öýüne gidesi gelýär. Kimligi ýok, öýüne gidesi gelýär. Olar näme edýärler? Şolar aýtýana 10 gün 15 gün ol saklanýan ýerde obezýankada saklaýarlar. Onsoň granisa äkidip gaýtýarlar polisiýa maşyny bilen. Düşürip gaýtýarlar ana alan galan seňki diýip. Sen aňryk geçseň-ä Eýran tutýar, bärik geçseňem türk tutýar. Sen ortada pasportyň ýok. Diňe pasportly-da ýanyňda pasportyň bar. Ýa taraba girseňem gaça neme perhod duranisa goýarlar. Nägilek düşünmedim. Ýagny obyçny gümrük gapysyndan geçirip edýärlermi ýa-da Ýok, Çornhotdan geçirýärler, Çornhotdan. Onsoň sen geçeňde gümrükden geçmeli bolýaň. Hmm. Ana şeýdip başladylar türkmenleri. Türkdäkiler a? Aý türkmenler hem aýdandyr, maňa gerek däl, näme etseň şony et, men-ä getirjek däl diýendir. Bolýa onda. Ana, ana şo ýagdaýlar indi ýitenlerden soraşdyryp ideşdiriň, şolar ýaly Bolýa kimlik uzaltma bir barmy? Nähili kimlik uzaltma? Uzaltma, uzaltma, kimlik süresi dos uzaldyp. Hä, hawa şo pasportyň gutarynça uzaldyp berýärler. Onda basym näme boljagyny aýdaýynmy Jemal Sapara? Ýaman gowy zadyň üstünden bardyň-aý sen. Näme boljagyny aýdaýynmy onda? Aýt. Watandaşlar, indi ýakyn wagtda onda pylany ýitipdir, tapamzok diýen gürrüň çykyp başlaryny görersiňiz. Edil şo gürrüň bolýar. Ýitipdir, gör, on gün bäri, on bäş gün bäri tapamzok gürrüň bolsa, şeýdip garaşdan çykyp Eýrana, oňa muňa, bir görýäňizmi, eý watandaşlar, beh, ölseňizem Juma Saparyňam, Juma Saparyňam şolar ýaly bir zat bolaýmagy gaty mümkin. Ana. Şo gaty mümkin şol. Dogry. Düşündiňmi şo hereket başlady. Ol aktiwist bolup ýa ol tapmady ýok. Ol müňlerçe wada sebäbi şo hemmesine hemmesine bolup bilýän zatda. Hawa. Agzy birleşmeseňiz bar a ýekeme ýekeden tutup köseýärlerini görüpsiňiz. Agzy birleşmeseňiz. Aý bi türkmene düşündiribilmedik ara, ýanha dernek bar diýdik, geliň diýdik. Ýok-ow gaýtam ýene şo haramdagy bar-a gollaýan derneklere baryp şoň öňünde Arkadaga şöhrat diýlen aýdymyň aşagyna tans edip gaýdanlaryny gowy gördüler bar-a. Nädip düşündirjegimizem bilemzok adamlara. Diňe indi şu zat okamadym-da ýalan zat diýer indi menem toçnalap bilemok ýöne sorap idäň diýip aýtýan size. Ýalan däl men birki adamy gördüm şolar ýalaky. E men bir zat Sorap aýdaýynmy idäň. meniň eşidenim öň eşitdim ýöne. Istanbulda şo gaçak ýabançylary tutup Ankara ýa neme ýabançylaryň ýok ýerlerine düşürip gaýdýarlar eken diýip eşitdim. Meselem, Ana indi haýsy şo ýerde granita ýabançy düşürip kän ba- bolsa, granita düşürip başladylar indi şony. Eý olam bir ýüzde elliräk tutýarlar etden tamam şolar ýalyrak. Sonam sorap ideşdiriň diýen. Edil men Aý, türkmeniň bolmanam iki bar-a. adamy bilýän. Türkmeniň bolmanam ne dosty bar normalnyý, ne birek-birek bilen gatnaşeniýesi bar. Ýagny bir öýüň içinde 5 türkmen ýaşap ýören bolsa, şoň 3 sanysy bir bir tarapdadyr, 2 sanysy bir gapdaldadyr. Şolaram oňuşýan däldir daže. Türkmeni göre-göre gelýär-hä. Onsoň tutup köseseňem, ýitirseňem, ogurlyk etseňem, aýal Hawa. maşgala bolup küntühana eltip işletseňem, hakyny-hukugyny sorajak ýok bulaň. Ynha türkmeniň gelen derejesi şu. Hudaý saklasyn. Hmm. Garaz ana şo Agam o ýagdaý. işledip işledip puluňy bermeýärler o nädip arzyňy aýtjak kim aýtjak ine Hmm. şu ýerde sebäbi özümizem gaçak işleýäň dogrymy? Hawa Aýal Olam tutsalar puluňy aýdyp bermeýär. bermeli. Indi Allanyp bu kän meseläni bara diýýäňiz-a. karoçin eşdenler eşitsin soraşdyryň ideşdiriň ana gep şolar ýaly zat baş bat çalarak. Peçatly kagyzym ýokdy ýöne bar şolar ýaly zatlar. Watandaşlar özüňize has gowy serediň-äý dogrymy aýdaýyn esasanam kimliksiz dokumentsizler ýagny agzybirlik bilen çykyp çislo bellenen wagty on gün 15 gün öňündenem başladyk şony gürrüň bermäne ýalňyşmasam Diňle indi ýaryň seret Nury. dördünem bäşine başladyk on bäşindäki çagyryşy hiç kim gatnaşyk etmedi indi Bilemok, haçan jemlenişip, haçan bir zat edersiňiz, eder, edilermi? Men-ä ýöne çagyryş-a etjek zadym ýok. Hawa. Ýöne agzybirlik bilen bir zada çagyryş edildi ki, bir zatlary üýtgetmek üçin edildi. Bizem şu zatlaryň Diňle. usulyny bilmemiz üçin çagyryş Mhm. etdik. Ýewropada häzirem edip otyr şony. Jemgyýetçilik guramalary halk agzybir bolup çykyp häzirem edip otyr. Gazagystanam şo ýoly ýalňyş bolsa etmezdi. Belarussiýada şo ýoly ýalňyş bolsa etmezdi. Ukrainada etmezdi şo ýoly ýalňyş bolsa. Halkyň köpüsiniň gollaýan zady türklerem diýýär. Timuçin Ýyldyzyň kanalynda diňläň-ä. Halk aýaga galmaly lanym aýyrmaly ony diýýär. Näme üçin otyrlar bular diýýär. Türk dostlaryňyzdan sorap görüň olaram şeý diýýär. Ýöne Diňle bu bu millet galmaýar. Türkmen millet. Näme ederler? Ser ony tutýarlar ynha. Jemal Sapar aýdyp otyr ynha. Ser ony tutýarlar sizi eýlä ugradýarlar, beýlä ugradýarlar. Ser ony gaçargaňyz ýok ahyr. Gaçalga ýok. Indi bu milleti bara galdyrmak üçin ýekeje wariant bar meň pikirim boýunça degerli wariantrak diýe diýjek bolşumda. Siz bara ýaňky Nury sen-de göze düşýän. Eýleki Azat ba, Çemen ba, onsoň Allamyrat ba, Sapar aga ba, onsoň kimler bar şolar ýaly bir giden adamlar bar-a. Geldi aga ba. Şolar jemlenşip hereket edeňde şonda может millet galar, tak-tak ýeke-ýekeden galmaz. Meň Olar pikirim-ä. jemlenişmeýär-ä. Olar 100 ýyldanam jemlenişmese. Ýo jemlenişmesedem bara mysal bir wariant tapmalyda şoňa wariant tapmaly şoňa bir e, akyllyrak adamlar pikir berse indi akyllylaram kän ony olaram bar Jemal Gözel şolar ýaly-la how çykyp bilenok olaram. Doganjygym Şo wariant aýdynmy? Wariant türkmen halkynyň özünde käbir kişi bar sistema gurmak isleýär. Sistema çagyrýarlar. Kim edesi gelýär sistemany? O taýda bir giden arzyny derdini aýtýanlar bar. Dur, Öz watandaş. sistema diýýäniň nähili aýtsaň? Olaň o Meselem zatlaryň aýdaýyn, karoçini düşünemok men. sistema onda bir özleriniň gurluşyny gurup bölere göreňokmy? Täze Türkmenistan gurduk Hä, diýýärler, ýeni şo kömek täze diýýärler. Türkmenistan o hereket etmejegi ýasny. Sen barmasaň, men barmasam hereket etmeýär. Men olara-da ýazýan bolyn. Neme bir zatlar ýazýan-da, karoçin gepiň tümekleri. Bir zat diýip ýazýan bolyn. Oglanlar bir minut diňläň. Aý oglanlar salowmaleýkim hemmäňize. Waleýkim salam. Prada, Ha, menem Prada. ha, menem ine şu Nury bilen otyryn bile ýöne siziň hemme gürrüňiňizi zadyňyzy diňläp otyryn. Ha. Menem ine şu Şwesiýada uje bir 26 ýyl bäri ýaşap ýörün. Ýöne ýaňy bir oglan aýtdy, men şu Hytaýyň o adamlary bar, öň köne oppozisiýalar, ol adamlar birleşmeli zat diýip. Mhm. Olar men size aýdaýyn şu taýynyň oppozisiýalary. Şolardan siz arkin boluň, hiç wagtam birleşmeýär. Ola bir. Ikinjidenem şol adamlaryň hiçisem bir ýurda gitjek adamlar däl. Hawa, onyňam dogry. Ha. Şonuň üçinem bar zady siz ýaşlar tüweleme edýän işleriňiz kän. Ýöne ondanam kän etmeli siz. Siz özüňiz şo zatlary siz boýnuňyza almaly. Ha. Başga ol ýaşuly kime-de birine boýun baglap ol etse bul etse bolmaýar. Şony diňe siz etmeli. Ediljek bolsa 30 ýylyň içinde şu taýdaky adamlar Ederdiler. Ha. Ol biderek boş gürrüňler ynha men barýan ýetip barýan men etjekdim goýjakdym şu wada çenli şo gürrüňler edilip gelýär. Ýöne hiç aňyrsynda zat ýok boş gürrüň hemmesi. Men size aýdaýan oglan men syýasatçam däl ýene-de däl. Ýöne Türkmenistandan bir çykyp gaýdan oglan özüm. Çagalarym bilen. Şo ýerde A tutaryň menem ýagy pikirimi aýdaýyn-da, ýaman gowy zat Dogry. ýatlatdyňyz. Serediň-le, Jemal Sapar we beýlekiler, ine, şolaryň her birisem bir ýaýyn açsalar-da, meselem, men TikTokda görýän-de, käbir adamlar ýaýyn açyp, irginsiz çykyş edip, ýa gülüşerler, ýa degişerler, ýa sögüşerler, birgiden TikTok neme edýänler bar. Biziňkilerem her birisi ýaýyn açyp, şu gelejege bolan höwes döredip bilseler, adamlaryňam hakykatdan adamdygy, geljegi barlygy we şu zatlary öwredip çykyş edip berseler, adamlar öwrenişer şuňa. Sebäbi şu wagt bizler kynçylyga öwrenişdik, biz alyşdyk. Biz her birisini diňleýäs-a, dogrumy? We ýatýas, unutýas, öwrenişdik biz sebäbi bu zatlara. Dogry. Siz Sebäbi garaz. her birisi kynçylygy aýdýar. Her birisi birini tankytlaýar. Hiç birisi etjek işini ýa edip bolýan zady aýdaly ýa gel şul işi edeli diýenok. Guramaçylykly iş görkezeliň, bir zatlar edeliň diýsem, men mysal höküminde berýän-ow. Ine Stambulda sadaka berildi, üýşdük, jemlenişdik, görüşdik. Sadakada duz-çörek, palaw iýdik diýýän. Türkmenler bir ara geldi diýýän. Aslyýetinde iki türkmeniň bir ara gelmekligini hiç kim islänokdy diýýän. Geliň guramaçylykly iş edeliň diýsem, aý ol eýle, bu beýle, ony tankytlarlar, muny tankytlarlar, ýöne etjek zadyny aýtmazlar. A bir zady tankytlamakaň, oňa derek bir zady görkezmeli bolarsyň-a. Kanyşno. Seret, Onam görkezenoklar. Ha. Seret şu guramaçylykly agzybir bolmaklyk. Gurama diýmeklik bir näme özüňiz bilýäňiz. Bir zady bir gurama bolanda köpçülik bolýar-da, bellämi? Şo guramaçylygy, agzybirligi inim siz şony kanuna salmaly. Ol agam, ol inim, ol daýym, ýegenim ol bolmaýar. Hä, şu agzybirlik diýilýän zady şul kanun boýunça etmeli. Mysal üçin Nuryny gollaýaňyzmy siz? Şoňa bir hökümem bolsa birini lider saýlamaly. Şol adamyň daşyna üýşmeli siz. Şol Nury mysal üçin lider etdiňizmi? Ol Nury lider bolany bilenem siziň diýeniňize däl diýip durmaly däl. Şony üýşüp siz türkmeniň bir sözi bar, alar alar etseň aly köpek alar diýipdirler. Şony bir hemmäňiz üýşüp etmeli, ýöne bir adam lider bolmaly. Agzybirlik diýilýän adam kanuna salmaly. Ýöne şeýle men agzybir bolaly diýse hiç kimem bolmaýar indi. Şu wagta çenli ol bolup görlüp edilip gelinýän zatlar. Agzybirlik ol nähili agzybirlik ol? Kanun boýunça agzybirlik bolmaly. Ýogsam şony siz oturyp indi siz ýaş oglanlar tüweleme akylly bilimli. Şony siziň oturyp özüňiziň programmaňyz bolmaly. Haýsy bir gurama etjek bolsaň şonda programma bolmaly. Şonam siz şo programma salmaly agzybirligem. Şony etmeseňiz bolmaýar indi. Sen türkmen bol, kim bolsaň bolaýdy. Başga-da oglanlar halk size kömek etjekler bardyr. Bir-ä ol, ikinjidenem bar-a siz şo türkiýäň diýiň ýa başga belarus diýiň, şolar ýaly adamlaň oppozisiýalary bilen siz kontakt etmeli. Gatnaşyk etmeli. Şolarlar bir adam ýöne hemme kişi bilýän bolup oturmaly däl. Şolar şolar ýaly halkdan siz neme almaly, maslahat almaly. Birek-birekden öwrenmeli. Ana şolar ýaly zatlary etmeli inim. Şony etmeseň, ol daýym inim, agam o zatlar bilen siz ýurdam gurnabilmersiňiz, hiç zadam edibilmersiňiz. Oturyp pikir edip Agamjan, görä. özleri Ha. çykyş edýärler. Özleri çagyryş edýärler. Soňunda bolsa, uç-uja gelen wagty maslahat edýärler we seniň goldamaklygyňy isleýärler. A näme üçin başda şu çagyryş edilmänkä ýa bir iş edilmänkä, bir zat gurulmanka üýşüp Şonda jemlenişip maslahat şonda eden zowada aýdanoklar haçan da. iş işden geçenden soň biz goldamaly, bizler hereket etmeli. O kim isleýär ony? Bir iş etjekmi? Dawaý jemlenişeliň her kim öz pikirini aýtsyn edip biljek zadyny. Meselem toý gurnajak bolsaň, Ana, ana birine şony kamera tut edenoklar. diýýäň, birine bagşy tut diýersiň, birini muny et diýersiň, birini stol tut diýersiň. Nähili jemlenişýär? A bärde munda zat ýog-ow. Biri çykyp başlaýar öýle-beýle. Onsoň biz goldamaly. Goldamasaňam mejbur, saňa birgiden sözler aýdarlar, goldamadyň diýerler. Şonuň üçin bar inim. Siz Şo wagt soňundan aýtman, öňünden aýtsalar boljak şoň welin. Adamlaryň. Ana şolar bilen etmeli siz. Kim bolsa papa kto papal etmeli däl siz ony. Öz pikir alyşýan adamlaryňyz bilen ediň şony. Onnoň daşyndan töwerekden adam geler gider oturar. Ol gollamasalar gollamasynlar. Gelmeýärlermi? Goý isleseň bar islemeseň barma. Ýöne sen öz şu pikir alyşýan adamlar Guramaçylyk etmeli biram ine şu ýaşulyň aýdan bir zady barda şu oppozisiýa barmaýar diýdä şu köpüsi bulaň köpüsiniň bilen oturyp turşan adammy şu taýdakylar bilen köpüsi bilen tanyşan onsoňam bulara Türkmenistanyň düzeleni gerekdir belki diý bular haçan barasy gelýä Türkmenistanda boljak iş bolsun galmagal galsyn Ýumrulsyn, ondan soň gel agam diýip, ýoly açyp berip, anha, şo taýynjak aşyň üstüne geljek, ana, şo, şonda barjak, şoňa çenli barjak ýaly olaň köpüsi. A biz näme, biz, biz halk, biz kösenip ýörüs. Kimimiziň, ine, hemmämiziňem ýarymyz aňarda, maşgalamyz aňarda, hojalygymyz aňarda, özümiz kösenip ýörüs, olaň maşgalasam ýanynda, enesem ýanynda. Onsoň efirde daş ýurtlarda oturyp içi gysýarmy nämemi çykýar danym diňe tankyt eden bolup otyrlar. Özem bir iş bolmaka geplänoklar. Bolup gedenden soň bilýäňmi Şony aeroport aýtjanda. strategiçeskiý ýer otaý saňa etdirmeýärler diýip akyl satýarlar. How sen ilki Öňünden jan aýdaýmalylar şony. Öňünden aýt öňünden Bilýän goşulyşyp bolsaň. pikir et maslahat et men näçe gezek geliň maslahat edeliň diýemde näme üçin geleňzok Aý pylany bar bolsa men oturjak ýaly, ol bar bolsa oturjak ýaly. Ilkära şon ýaly olar. Soňundanam bir iş bolanogam welin heşelle kakyşyp otyrlar. A bu bolmaka hiç kimem bilenok näme boljagyny. Aý men häzir geplemäýin diýýär, birden diýýär diýşim ýaly bolmasa masgara bolaýmaýyn diýýär-de geplemän otyr ol. Bolup geçenden soň her kimem gürläbilýär. Her kimem gürleýär. Boljak iş bolup geçenden soň. Bu bolmaka aýdanoklar ýöne. Şon ýaly, şoň üçin biziň bar-a bu oppozisiýaň birikmegine-de garaşmaly däl. Olardan bir zada hantama-da bolmaly däl. Olaryň aşagam gury, gül ýaly jaýlaram bar, maşgalasam ýanynda, olar ýaşap ýör. Biz biz kösenmäge dowam edýäs watandaşlar. Şoň üçin men sizden aýtjak zadym, biziň agzybirleşmegimiz gerek, biziň guramaçylyk işleri alyp barmagymyz gerek. Şu guramaçylyk işimizi alyp barmak üçin hem dernek diýip bir zat açyldy. Sag bol Direliş geldiň, başga-da ildeşlerimiz gelip gitdiler, goldaw berdiler. Ýöne şu guramaçylyk işi alyp baryp bilmedik biz hemmämiz. Çünki menem hany adamlaryň öňüne düşüp aňsat däl. Her hili paýyşlara, sögünçlere gulagymy ýapdym danym, öňe seredip ýöredimem welin, ildeşler, ýagny gelip maslahat edip, pikir alyşyp, şu goldawy beribermediler-dä, şol umyt halkdan görmedim men, görmedim. Ahyrsoň. Şo Allamyradyň aýtýany bolýa-da, iň soňunda şo Allamyradyň aýtýany boldy-da. Rahym Allamyrat Rahym aýtýar şo wagt gollamady, millet gollamady diýe. 30 ýyl mundan öň mysal üçin. 30 ýyl öňem gollamady, şu wagt häzirem gollanoklar. Häzirem ol beýleki dernek nahar berjek diýse, şakyrdyklap gitmäni bilýärler bular. Diýýärler. Ýo, nahar däl, puluňyzy goşýaňyz, mysal üçin 100 TL-den, 300 TL-den pul goşdyk, bir oturylyşyk etjek diýseň 1000 adam barýar, bilet tapylanok. Aý inim mundan ýene bir zat bar. Şu bolmanyň sebäbi köne oppozisiýaň arasynda-da. Şu bir iş bolsa şol adamlar bir hereket etmeli. Şu hereketi etmejegem bolup, etmejek bolubam gollanoklar birek-birek. Olar indi geldi öz ýurduna indi. Şoňa siziň düşünmegiňiz gerek. Olar bulaň indi siz ýaly däl ol ol dört-bäş sany bolup bir komnatda ýaşap ýörenok. Olaň hojalygy bar, işi bar, derdi bar, jaýy bar, hemme zady bar olaň bärde. Olaň hiç zat kemçiligi ýok. Şoň üçin olar ol ýutubda çykyp eýle-beýle diýende siz gulak galdyrmaň. Ha, olar ýöne ýürekleri gysýadam ýutuba çykyp walta edip otyrlar. Olar etjek zady ýok, hiç wagtam etjegem däldir, indem etmezler. Ha, şona siziň gaty gowy düşünmegiňiz gerek. Beh. Şon ýaly watandaşlar, ýagny etjek bolsak biz edibilýäs. Gepiň tümmek ýeri şol. Etjek bolsak sen men halk edibilýäs. Şol meniň on bäşindäki çagyryşyma seret, şu güne çenli sud namasy şu, yzly-yzyna iki reýsi yzly-yzyna bir günüň içinde, iki günüň içinde goýany ýokdur. Üns berip göräýiň. Çünki olar biziň diýýän sözlerimizden düşünýärler, çünki biziň biziň Türkmenistan pasportymyz bar. Biziň Türkmenistandan başga gidere ýerimiz ýok. Bularyň bir zat etjekligine ynanýar olar, hökümet. Ýöne ol Indi oppozision seret topar Nury meň bolup pikirim olaram bilýär. Näme diýsene seret hemmesi jemlenip şu taýda ýöne otursalaňyzda hemmäňiz jemlenip Hany başlalyň bismilla bir salamlaşalyň şu gün salamlaşaly herekete de başlaly mesele hemme oppozisiýa diňe salamlaşsa-da jemlenip ýutubda habarlarda-da däl ýutubda habarlaşsa şo gün Altyn asyr ýapýar TW-dy. Ýollary amaçy prosto salamlaşaňda jemleneňde hereket etmäňde şon ýalak gorkýa ol adam. Serediň şu şu wagtky siziň aýdýan sözleňiz bara şular bara Türkmenistany gaty ýekeje senden gaty gorkuzýa. Halkyň özüniň şular ýaly gaty gürleşýänligi gorkuzýa. Ol toparlaryň liderleriniň olaň sözünden çekinenok olar. Senden, menden, her bir ildeşden, watandaşdan gorkýar olar. Çünki bular Türkmenistanyň raýaty, henizem. Menem, düşýän hemmämizem. Ha maňa diýýär, polisiýa beşje aldyň sen Nury diýýär. Eý, polisiýa beşje alamda-da men maňa gerek däl-ow şunyň diýip men Näme etjek şony? Her wagt gidibilýän. Mesele ýok. Men ýöne şol halkyň eger öňüne düşesimiz gelýär, ýöne halkdan umyt görmämsoň, menem öz çykalgamy özümçe gözlemäge başlaýan. Çünki halkdan umyt dörärmikä diýip dernegem açyp gördük, näçe gezek çagyryşam edip gördük. Şolaryň hiçisem kanuny däl. Hawa, näme etdiler meni? Näme etdiler? Hawa, bölek-bölek edip mala dograp berdilermi? Näme, nämeden gorkduňyz? Birinjiden, ýüregiňizde Azajyk iman bolsun. Azajyk ýüregiňizde iman bolsun birinjiden. Janyň eýesi Hudaý. Düşdüňiz? Eger seni öldürmek islemese koronawirusam täsir etmeýär, syýasy etýän işleňem täsir etmeýär. A ýöne wagtyň sagadyň gelse koronawirusam bahana bolup biler, kakoýto bir işleýän ýeriňdäki bir näme tehniki howpsuzlyk bahana bolup biler. Näme ölüp otyra, näme ölmän otyrmy Istanbulda ildeşlerimiz ölmän otyrmy? Baryň gidiň Kilýusy görüň hany. Görüň hany. Näme hemmesi garrymy şolaň? Segseniň, togsanyň oglanlary, iki müňünji ýylyň ýaşlary ýatyr şo taýda. Öljek bolsaň sebäp kän, ol Hudaýyň elindäki zat. Bir azajyk öňem diýýän-dä how şu gorkaklyk, gorkaklyk seni uzak ýaşadanok. Men gorkak bolaýyn, oňa derek uzak ýaşaýyn diýýär-de. Ýok, ol seni uzak ýaşadanok. Ýa mert batyrlyk seni gysga-da ýaşadanok. Mert batyr bolanyň üçin birinji ölüp gideňok. Anha, eşidip otyrsa-how, ýa motoryň üstünde düýn-öňňun biri awariýa bolupdyr, ýa ýene birine bir zat bolupdyr. Istanbulda eşidip otyrsyňyz-a, düýn-öňňunlukda azatlyga çykdy. Näme bolupdyr bir ildeşimiz daşarda sowukda galypdyrmy? Nätdi? Näme bolupdyr şoňa? Aý ho. Ýaş oglan. Bilemok ýöne daşarda sowukda galaýjak. Bolaýjak zat şo türkmenlere daşarda galyp sowuk öljek, doň öljekler. Ýani watandaşlar birazajyk Eý, özem bara gorkuşyp otyrlar men diýä kimliksiz men diýä. Aha ynha ýaňy aýtdyň Jemal sen aýtdyňa. Illeş. Näme? Idäň şony soraň menem toşna bilemok menem sorap başladym indi şony idäp başlajak. Çünki biz türkmenler Türkiýede iň köp göçmenem gaçgagam iň köp bizde bar. Özbeklerde-de ýok. Özbegiň halky 35 million. Özbegem şonça däl Türkiýede. Biz iň köpi. Yraklam bizçe ýok. Siriýalam bizçe ýok. Biz iň köpi şolardan. 220 müň ofitsialny san eýýäm bizi ikinji ýerde saklaýar. Birinji Yrak diýip görkezýär. Ýöne ol ofitsialny san. Neofitsialnymyz biziň birinji ýere ýetip çykarýar Turkiýada. Neofitsialny hasap boýunça. Yraklaryň biziňki ýaly pasport meselesi ýok-ow. Olar barýar-da nim ofitsialny hemme zadyny düzüp ýaşaýarlar. Biz ýaly gaçak-göçek gezenok olar. Olaryň hemmesi ofitsialny ýaşaýar. A biziň hemmämiz ofitsialny Her kim ilki özünden başlamaly diýýär. Gaty dogry aýdýaňyz watandaşlar. Men ärän-ha şu zatlary düşündire düşündire meň-ä öňe kän sagadym geçdi. Ýani hepdede bir gün altynjy gün belki efirler ederin watandaşlar. Aýdyp aýdyp meň-ä dilim syrykdy dogrymy aýtsam. Aýdyp aýdyp özüm Agam içinde seniň bolup tiktogyňy Mälik nädip alyp ulanýardaý? Mälik. Geçirýän bereýin direliş mesele ýok. Eý agam şony edip bilseň-da o menem şul meňki jan ýaýyny açyp bilemok tiktokda ýutubda-da az adam gelýär. O näme üçin Aýry açyp bileňok direliş? Gelmedi Meňki bolmanda 500 podpisçigim bar we mümkinçiligim ýok. Indem ýene bir zat aýdyn häzir. Eý. Beýbe. Diňle bir zat öwredeýin saňa. Alo. Aýdady. Aýdyber. Direliş. Aýt Alo. aýt. Diňläp otyrsyňmy? Kim Diňle. gulak bile diňleýär. Adyň zadyň direliş diýen ýeriňe aýyrýaň suratyňy muratyňy aýyrýaň hä. Men saňa aýdaýyn nädip podpisçik köpeldilýänini. Suratyňy aýyrýaň owadan gyzyňam suratyny goýaň öňden çykanyny on günde müňden geçýär basyp basyp çykýaň ol takyp etýärler-ä. Iň soňunda oý suratyň bilen adyňy üýtgetmeli. Düşýäňmi? Bolmasa gelmeýärler. Açanyňa näçe bir ýyl boldy dämi açanyňa sen TikTok açanyňa? Täk 500. Gapdalymdaky dogan skenlere gön 10 günde 1300 bolup otyr. Agam, öňem Derrew Türkmenistanda etjek şolar. wagtym biri Mobin bit. Mobin bitden sapşeni ýazýar, o bilýän menem gyzmyka diýip muňa jan edip söýşeli diýip ýazýan Mobin bitde bu bilä görse bir erkek eken a sene tüýs oňardaý bilä bar. Ýok, başga wariantyň ýok, şeýtdirip podpisçik köpeltmeseň sen häzir maňa ugrat hä, žiwoýymdan bloklap taşlaýan seni. Milletem şon ýaly. Jemal Saparowa bir zat aýdaýynmy? Düşdüňmi? Şu wagt men erkek oglan bolup 95 adam meni diňläp otyr. Owadanja gyz bolsam bara 195 ýa-da 595 a bolardym bara. Om, hawa how. Jemal Biram Sapar bara saňa bir zat sizden aýdaýynmy gork- hakykaty? gorkýarlar. Meselem häzir diňle, kafeýe baryp otur Nur sen aý türkmen witsi hausa ýa direli sen ejeň töweregiňde adam bolmaýar. Gorkýarlar sizden. Jemal Sapar bir zat aýdaýynmy? Ine biziň türkmen raýatlygymyz nälik diýsene, ine bizler Türkmenistan raýata dogrumy? Her bir Türkmenistan raýaty ýüzüni açan halatynda şonuň ýaşaýan etrabyndaky häkim bolsun, naçalnik milisiýa bolsun hemmesiniň tüýleri hüžžerýär. Birinji oçur. Çünki sen oň etrabynda ýaşadyň, her bir zady bilýäň. Her bir býujet edaralaryny, başlyklary, nämeleri, näme bolup bolup geçjegini bilýäň. Şonuň üçin bularyň saçlary hüžžerýär. Ine şonuň üçin käbir adamlar ýüzüňi açmaklygyny isledenoklar we gorkuzýarlar. Hakykatdan-da o maňadam bir wagtlar bu nemeler jaň edip bilýäňmi, ýüzüňi gizle, ýüzüňi görkezme diýýän, näme etme diýip aýdýardylar. Ýöne men aýdýardym-ow, men nä jenaýatkärmi, göreňokmy ýüzüni ýapanlara terrorist diýip otyrlar, ýüzüni ýapanlara wähabist diýip otyrlar. Men wähabistem-de, terroristem-de ynha men diýdim, ýüzümem açyp çykdym. Eý, Emma men bu wara bize-de öýe bararlar. Oturun. Seret, bu Hawa. Bu gorky bar-a, ilki öz ýüregimizdäki gorkyny ýeňmeli we edýän işimiz we etjek bilen işimizi bilmekligimiz gerek. Biz jenaýat iş edýärismi? Kimden gorkýarys? Näme edýäris? Näme goýýarys? Bilmekligimiz gerek. Ýüregiňdäki Eý, gorkyny bak, ýeňmek üçin azajyk iman gerek, azajyk. Bizde diýmek kän bir iman ýok iman bizde, how. Iman diýilýän zat gutardy bitdi. 91-nji ýylda bitirdik-ä hemmesini, how. Iman, iman ýerine 93 näme, näçe? Prada, Prada hoş geldiň senem bir diňläýeli bir zatlar aýtsaň. Hoş bulduk Biz-ä agam. ýadadyk agam. Menem şu taýda biraz öz düşünjämi aýtjak bolýanlaý. Mhm. Ak diýseň alyp barýan işlerine bar-a ýollary ýapdyrdylar diýýäler-ä. Ony diýýän gaty kän adam bizde, bärde, Türkiýede bilýäňmi? Gowy Ony şol bolupdyr ejeň. pikirim bar meniň bar şu taýda. Aýt. Şol aktiwistleriň ýüzünden ýol ýapylan bolsa biz aktiwist däl, bize ýol aç diýip çykjak barmy şolaryň içinde? Bir sorasaňyzlar şolardan. Aktiwistleriň Daş ýol etdik aý muny. Hawa. Aktiwistleriň ýüzünden ýol ýapylan bolsa biz aktiwist däl, biz halk Aktiwist däliň çykyň onda. Şolara sor. Daş etdiň Bahana dostum. hemmesi agam bahana. Aktiwist däliň Oturan çykyň gyz indi. arpa çörek bahana. Burada ýaman etdiň-ä ýöne. Däl diýsinler däl, biz aktiwist däl, bizä ýönekeý halk aç ýollar diýip talap etsin-dä. Şony diýýäni köp. Şony diýsene bolýamy haýyş senden. Gaty haýyş edýän. Şo aktiwistleriň ýüzünden ýol Beh, ýapylan bolsa. şolar ýa- Biz Mhm. aktiwist däl, ýöne halk bize ýol aç diýsin. Diňle. Dogry aýt. Ony bar-a onda kim kim etdirmeli diýsen ony. Ol ýaňky tamada bolup beren o adamyň ady näme diýdiň-aý Nury? Egemberdi, Akkuratly Egemberdi, gürleýär diýdiň-ä. Anbar. Igem ana şoňa çagyrtmaly. Igemberdi sen aktiwist däl-ä onda şulary çagyrsana ýol açdyr diýmeli. Ana şol Aa, başladak Baýdan şony. diker. Men men gysga wideo çekip ýatlasym geldi bolka ýene Nury şeý diýip diýip indi onam edibilemzok diýerlerimkä. Ýok. Ýok. Şol Men indi bir zat şu wagt kim zapis edip otyrmy şuny wideony? Diňle Zapis Žomat. etýän bolsa görüp ugrasada şony. Mesele ýok. Diýsin men aktiwistleriň ýüzünden Ali kösenjek ejemi kakamy çagalarymy görjek diýsin. Men aktiwistleriň ýüzünden görjek kösenjek däl gitjek ýurda gitjek diýsin. Aýtsyn o zaman şo şo sözleri aýtsyn. Dogrudanam mana Hmm. Hawa. Nur sen Görýän. şuny zapis etdirip maňa şu atyp goýber. Men görüp Hmm. pygamberde ugratjak ýa-da özüň ugrat şo jaýy ýerini. Görýäňmi watandaşlar serediň ynha. Bir kelleden iki kelle gowy, Näme? iki kelleden üç kelle gowy. Gördüňizmi? Geldi Hawa. ildeşimiz Hawa, geldi. tekizje adam. Öz pikirini aýtdy Çöz. we dogry ýerlikli ta- nemäni aýtdy. Ýagny eger aktiwistler sebäpli ýollar ýapylan bolsa, bar indi aktiwistler esasan Türkiýede bar. Dubaýda aktiwist barmy? Mhm. Dubaý hem ýapyk. Özbegistanda aktiwist barmy? Özbegistan hem ýapyk. Hytaý hem ýapyk, Hindistan hem ýapyk, hemmesi hem ýapyk. Russiýasam, Belarusýasam. Indi, eger şeýle bolýan bolsa, halk siz köpçülig-ä, biz aktiwistler azlyg-a. Halk çykyň-da diýiň-dä how. Kim siziň eliňizi saklaýar-ow, biz aktiwist däl diýiň-de. TikToga çykyň, YouTubea çykyň, biz-ä aktiwist däl. Hormatly Gurbanguly Berdimuhamedow Mälikgulyýewiç. Biz aktiwist däl. Aktiwistleriň gözüni köz degsin. A bar bize bir köseme ýöne gaýrat ediň açyň diý. Bizi ýamanlaýyň owarrama siz ýoly açyň ýöne. Şeýdip açsaňyzam biz razy. Challenge ediň hawa. Ugradyň challenge her kim etsin. Ýagny aktiwist dällere diýýän. Diýiň. Bar biz ýaman atly bolaýjak zyýany ýok. Açyň ýöne ýoluňyzdan hem gidiň. Gidibilýän bolsaňyz. Ýa şonda-da diňlemeýär şo hökümet sizi. Ine görersiňiz. Hökümet O birisi näme üçin aýdýar bilýäňmi agam? Sizde ýüzüňizi açaňyzok diýýär, soň diýýär, bizlerem sizmika diýip soraga çekerler diýýär. Şoň üçin çyksyn-da gitsin-de aýlank ýaly. Gazagyň aksyn diý. Men bar-a seret, kiçjik wagty şu Söýün gyzyň suratyny götererdim. Bu doganymyz Jemal Saparyň suratyny ýüzünde goýupdyr, o näme o diýýär. Enaýy görýär o A, siz boldum şony ine bir eýle-beýle bolsa moment alyp gaçjak öýlenjek oňa. Gaty Şoň diýerin arzuwyny alyp görýär. gaçman arzuwynda. Gara alypsyňyz da ony. Bermezler ony maňa alyp gaçaýmasam. Aleyküm salam. Waleýkim Waleýkim. Her kime iyi Oňatmy? akşamlar. Gowy İyi akşamlar. sizler näle? Janyňyz sag, İyi akşamlar. Ses haýal gelýärmi ýa maňa şeýlemi? Haýal gelýändir. Haýal gelýär, Men çykyň haýal. agam Alparslan al. Sen Alparslan ýazýa. Bolýa. Aha, daway sag oturyň doganjyklarym. Daway, Indi gowy gelýärmi agalar? Ha indi normalny. Normalny. Gowy, häzirden bäri diňläp otyryn gürrüňleriňizi. Gowy gürrüňler aýtýaňyz hemmäňizem. Dogry hakykat zatlary. Şul ýaňky Nur dämi siziň adyňyz? Hawa, hawa, Nury men. Siz diýdiňiz-ä şu neme, şu ýollary açdyryň, aňry bäri wideo çekiň atyň. Men şu iki sanjyk TikTokda şular ýalak ýollar açaly diýip gürrüň edip çykan türkmen görsem, reski men goşuljak, öýüme gitmekçi. Sebäp bar. Ol sebäplerem aýdyp geçjek şol wideomda. Şony aýdayyn diýdim-de. Şu çekjekler bar bolsa näçe günden bäri men şol kim çekerka, kim goýarka bir iki sanjyk görsem goşuljak gapdalyna-da çekjek. Haýyşnama esasynda. Dogry aýtdyň. Ýa başyma düşdi bir zat. Gitmesem bolanok. Men tanaýanam bardyr, tanamaýanam bardyr. Nura ýene bir gezek giç ýagşy watandaşlar. Belki türkmen ogly bir gürrüňem etdik öýtýän häli bir gün. Ýok dä, türkmen ogly belki atyna sen başlarsyň belki. Çünki biziň illeşjemiz nähili diýsene. Şol käwagt mal bakmana gidemizde goýunlary ýapdan zatdan bökdürjek bolýaň ol Bökülmän dur-a. Birinji bir bökýär, ony galan böküp gitýär. Bir hili şolam gerek biziň öňümizde. Ýok, meniň başlama, başlamama mesele ýok. Men ertirem bolsa, häzirem bolsa çekip atjak. Ýöne birazjyk bir gün, iki günlük işim bar. Ýöredim-äý. Dokumentasiýa işlerim bar agam. Dokumentasiýa işlerimem düzedeýin. Şondan soň gitmesem bolanok. Işe ýarawsyz bolup galdym men. Dogry, dogry. Indi ýollar açylmasa gitmesem bolanok. Leçeniýam alyp otyryn şu wagt. Ey, diňle dostum. Türkmen ogly bir munçuk men bir aýdaýyn, häzir onsoň. Aýdyň. Alo. Aýdyň. Aýdyň, aýdyň. Gürle. Alparslan aýt. Aýt, aýt. Ýa şu çagalar jaň edip durlar, ýaňy gepleşjek bolup jaň etdim, jaň etdim, indem özleri jaň edip dur. Nura, seret. Ine ýaňky beýleki nemelere diýýäňiz-a blogerlere zatlara aktiwist däl men zat diýip dogry aýtýaňyz seret. Mikrofonyň ýapyldy, Alparslan. Mikrofonyň ýapyk diýip görkezýär. Sesim kesildimi gelýärmi Nura? Gelýär şu wagt gelýär aýdyber. Jaň geldi laý şu wagt çagalar jaň etýär diýene bulaşdyryp bara. Bolanda derrew aýt. Ýok ýaňlananok. Derrew aýt onsoň çykaýarsyňda. Burun täzeden gireýin-de sesim ýaman haýallada. Ýaňky dostum bar-a bu ýarawsyz boldum diýdiň-ä. Şo sen nämä baryp görseň näderkä bu ine döredilen maksadyň dernegi bar-a maksadyň söýýän derniňi. Näme dernek şol? Häzir ýekeje munt şu ýüzümi açyp çykyş edeýin-dä men. Tanasynlar kim bolsa-da. Türkiýe Türkmenistan. Dur ho intäk açma sen. Ýok ho men çekinamok hiç kim. Açylan dernek bar-a. Men men aktiwistlik neme edemok ýöne men başyma iş düşeni üçin aýtýan men awtowariýa uçradym agam. Öýe gitmesem bolanok. Geçmiş bolsun, geçmiş bolsun ol indi meň diýjek bolýanym şo şirket bar täze gurlan näme şirket şoň ady? Şoňa gitjek ýöne men daşary çykyp bilemok şu wagt. Maňa professorym, operasiýa eden professorym daşary çykmak bolanok diýdi. Men hem maňa efirinam aýdyp ýöne ýaňky Arpaslanam tanaýar meni arada oň bilen gürrüňleşdik birazjyk. Özüm ýaýyn açdym premoý. Awtowariýa uçradym. Şo dernege barsaň gowy kömek etmezmi diýjek bolýan hemem güýjüni görerdik şo dernegiň. Ýok, edil nesip bolsa şu wagt men dalny moment gitjek dälde diýjek bolşum aňarsy bir aý bir ýarym aýyň dowamynda ugruna çykyp başlajak. Ýöne prosta habar aýtýanda her kimiň efirine şular efir Türkmenistan hakda gürrüň aýtýarlar-da ýol hakda. Dokumentasiýa işlerim bar meň indi ýaňky näme mahkeme diýemi türklerde. Hawa, hawa, hawa. Şol işlerim çözeýin, şol işlerim çözülenden soň ýörejek. Ýöremesem bolanok, işe ýarawsyz polny. Men saňa bir maslahat bereýin. Sen meň efirimde açma, soň saňa-da aktiwist diýip peçat urarlar. Bratan sen tanaýaň meni häzir şu wagt tanamatysyň. Sen aktiwist diýip näme ursunlar urup geçsinler. Eşitýäňmi? Kelläm soýýanam bolsa ýol açylmasyn haýyş edip çykyş etjek men. Peýdaly iş edibilýäňdä şu wagt açma peýdaly iş edibilýäň sen. Şo derňege baryp gör güýjüni göreris ýa-da güýç däl dälini göreris o täze Men kesel däldim. Arkadagyň açan derňegi bar. Bratok bratok men kesel däldim 4 ýyldan bäri şular işläp ýörün. Şu kesellere-de kömek etmeli ýerinde bardymam ylgadymam tanaýarlar meni. Meň adymam üýtgedemok. Hemme zadymam gördülerem. Ýaňky maksat diýdiňiz zat diýdiňiz hemmesem tanaýar meni. Keselli diýdiň dostum ýa gulagymyza eşidildimi? Kesel dälkam 4 ýyldan bäri bu taýda kesel dälkam kesellere-de kömek edip hemmesine-de ylgan oglan diýen men. Indem öz başyma kesel geldi, haýyş edip çykyş etjek bolýan birje wideo açylarmyka diýip. Tamam bar. Şoň üçin ille bolanok. Men haýyşt edýän, men serediň, men haýyşt edýän. Bar owarrama biz bizi. bizi hökümet tankytlaýar, bizi halk duşmany, watan haýyny, dönük, hemme zat biz bize diýiberiň zyýany ýok diýsinler. Ýok, how men agam bir zada düşün. Ýok, Sen aýtdyň men diýjek düşündim zadym ony ýaňy eşitdim. diýjek Seň diýeniňi zadym eşitdim ýekeje munt. Men hawa o aktiwist konuda gürleşjek däl. Men öz ýagdaýymy aýdyp haýyş edip görjek. Açylarmyka bir ýola goşandym degarmyka bir men ýalak keseller ýene çykyş edermika diýip. Men şoň üçin şu efirleri takip etýän öýde-de içim Ýene bir gysýar-da kes efirlere girip. Nury aga Dogry. Şu wagt ýene bir keselli geldi, mejbur geldim efire diýýär-de. Şony al Nury sen Türkmen ogly nim gidip Atabaý, bileňok Atabaýew diýýär. diýýän. Gidibä men bara nälik ýagdaýdam giderin. Neme Ali Ali han aga. Bratok ýaman kesel agyr gitmesem bolanok. Şu taýda ölüm galýar bolmasa. Ýok. Şu ýagdaýa Hawa, geldi. taýda ölüm diýýär. Owadan depede ölenim gowy meň-ä diýýär. Ýagny bir bizem şeýdip çykdyk how watandaşlar. Şu öljek bolsagam ölümiz bir zada degsin diýip çykdyk welin ynanaýyň-ow soňky döwür Daway dowam dernege ediň Nury. ýok. Aha. Onda 50 Biri diýemi näme? girjek diýä men çykaýyn. Bolýar. Gelsin kesel. Ke Özüm bara Alparslan. mundan aňar nesip bolsa şu keselimi görkezip çykyş edip başlajak. Men gitjek öýe gitmesem bolanok. Mhm. Meni zordanam iberenoklar hiç kim. Hojalygymy ekläýin diýip geldim. Eý, Ekläbem ýollar ýördüm. Ekläbem 2028 ýördüm. Aýyň bir günem awtowariýa düşdüm. Beh. 12 günem komada ýatdym. Eý, Allah şypa bersin eý dostum. Allah Ölmän şypa galdym. bersin. Watandaş. Alparslan agam salowmalik. Häli Salam gürrüňleşdik. aleyküm Näme Allah. aýtsaň ol arada men birazjyk kelläm gidip ýören wagty. Ýadyma düşenok sen haý siz haýsy Prada türkmen oglumy? Ýok, normal türkmen ogly. Men efir açan wagtym sizler men owgan oglanlar bilen gürrüň edip otyrkam siz gelip girdiňiz. Hawa hawa indi ýadyma düşdi hawa. Edil onda bular ýa zatlar aýtmadyňyz dämi? Bu zatlary Ýok, ýa ýok, şondan men soň aýt boldumy? Ýok, şo wagt bardy keselim bardy men şo wagtdan. Şo wagtdan Ýok, şu edil owgan bular oglanlara gürrüň açyklama berip durdum, ýapmadyň-a. sizler soň giç geldiňizler. Ýagny menem şu wagt e, Hmm, dogry. Türkmen Men eşiden däldirin onda. Ba Alparslan bir munt Türkmenistanyň hökümetine we şul efirimi diňläp oturan hökümet tarapdarlaryna bir zat ýüzlenesim gelýär. Türkmen ogly Haýyş şu wagt edýän-ow, şu ýol açsalar, gitsek öýe. ogly şu wagt meniň efirime birinji gezek geldi. Birinji gezek gepleşip otyryn watandaşlar. Ýok, Bularyň agam, hemmesi öňem gürleşdik. menem watandaş raýat bolamsoň gelýär. Bular adamlar siz hem düşünýäňiz. Biz näme üçin şu ýola çykdyk siz bilýäňiz. Biz haýynmy ýa watanymyzy hasam beter söýenimiz üçin edýäsmi? Muny bilýäňiz. Ýöne ýaman gowy zady ine aşaky Prada ildeşimiz berdi. Ýagny aktiwist bolsak biz aktiwist bolýar. Men ne aktiwist, meň işim şu. Men mitingem bolsa gitdim, protestem bolsa gitdim, ýol açmak üçin elimden gelenimi etdim. Şoň üçin hem ýapyldy diýýärler diýýär. Köp kişi şeý diýýär diýýär. Ras tak şeýle bolsa, onda biz aktiwist däl diýiňdänim hem çykyş ediň. Bratok. Onam aýdyp bileňzok. Onam aýdanok Bratok. halk. Bratok, men ýekeje wideo çekjek. Hemme kişä-de dargatjak. Goýsunlar kim görýän bolsa. Maňa-da dargat. Hemme Menem kime şatlyga-da dargatjak. Keselimem görkezjek. Agyr birazjyk. Özüm bilemok ýani dogryny dogry aýtjakda. Gitmesem bolanok. Öýdäkiler aglap eňräp otyr o taýda. Ahmet Ibrahim aga-da neme aeroportda oturyp men öýüme gitjek diýip çykyş edip otyr. Olam aktiwist boldugy däl Aeroporda ýagdaýyň ýok hä türkmen ogly. Aeroportda oturmana. Aeroportda oturmana ýagdaý ýok onda. Ýok men häzir şu wagt şu awtowarýanyň işlerini çözmäne ýagdaýym ýok şu wagt. Onuň ol Azajyk düzeleýin diýip garaşyp otyryn öýde. Men barlaga gidip gelmeli şoňa gitmäne-de ýagdaýym ýok. Güýçmyrat bar-a, Güýçmyrat diýip bir hassa bardy, meniň TikTogymda çykyş etdi, YouTubda zatda-da, soň Azatlyga-da çykdy. Olam aktiwist däl-ow watandaşlar. Türkmenistanyň hökümedi, size-de aýdýan, diňleýäňiz men bilýän. Olam aktiwist däl. Olam ahyrsoň paltasy daşy degen adamlar. Ahyrsoň ýüregine düşdi gaba garaşmak, sabyr etmek. Konsullygyň diýýän pul talaplaryny garşylabilenok. Pulum bolsa pul berip gitjek ony gitjek diýýär. Ýöne şo puly bolmansoň ahyr soň mejbury ýagdaýda şular ýaly kanallara çykyp başlady. Onsoň siz ol aktiwist bilen nemäni garyşdyrmaň. Aktiwistler belli. Olar ynha biz biz dernekde görüşdik, ony etdik, muny etdik, mitinglere çagyryş etdik. Aktiwist diýýäniň öňüni çekip şular ýaly işleri edýänlere diýilýär how. Hemme kişi aktiwist diýlenok. Beýlekiler halk gollaýar, gollaýar, oňa aktiwist diýlenok. Bolýar. Eger günäkär bolsak biz bolaly owarrama. Siz ýöne biz o däl diýiňde çykyş edip görüň hany şo Türkmenistanyň hökümeti ýagny hormatlanýan Gurbanguly Berdimuhamedow. Arş Öýüme arş gitjek diýip çykyş etjek öýüme. diňlärmikä? Diňlärmikä? Maňa-da gyzykly. Seret Nur Maňa-da aga indi men şoňa goşant goşjak agam. Nur aga. Hmm. Hmm. Ine seret şolar şu wagt çekilip otyr ana şeýdip. Çekilip otyr şu wagt goşulma zat etme olar gollap zat edip. Şu hökümet tarap gollap çekilip otyr blogerler. Indi seret indi häzir çekilip oturanyň peýdasy ýok şolaryň gara şu wagt gara. Iň soň iň soňy Şolaňam bir ujy degýär. Heý, Şatlyk Şyhyýewiň ýazýan zatlaryny gördüňmi soňky döwür şolara günde bir bloger çykýar-da Şatlyk Şyhyýewe sögünýär. Bir ýurda gelseň bolýar sen intä edişime seret. Bir ýurda gelseň bolýar siz intä edişimize seret. Seret, baryňyz diýýär, baryň sen aktiwist bol, bolma diýýär, sen bloger bolsaň-a diýýär hökman ýagdaýda bloger bolsaň şu internede öňe çykan adam bolsaň sen prezidenti öwäý sen, öňe çykan adam bolsaň hökman suratda sen hökman suratda barlagdan hemme zatdan geçjeksiň diýýär seret diýýän manysy. Mesaj berýär Şatlyk Şyhyýew. Lýuboýyňam diýýär seret. Blogerler size seslenýän esasy. Şatlyk Şyhyýew eline Häzir pyçak alyp lýuboýyňam soýýanam bolsa barlagdan öýüme gitjek geçjeksiň men. diýýär-de. Özüne-de aýtdym o gün. Lýuboýyna-da Eline pyçak alyp seslenýär. aeroportda men boýnumy Lýuboýyna-da kesýänem bolsa öz ýurdumda ganym çykyp öleýin. Alýo. Taýda ölesim gelenok indi. Şeý diýýän kän-ä ýaman türkmen ogly şu seň diýşiň ýaly bar-a. Şu Bratok öldürýänem sen tanaňok şu wagt men men tanaman Hmm. dursuň men tana ýüzümi açsam sen tanaýaň men keselleriňem wideolaryny paýlaşan oglan döwründe. Hmm. Indem özüm Kesellerem şo ugratdyk näçem biri Ura men döwründe men dogry kesel dälmi şol däldim. häzir şu lýuboý adam hem häzir Şu başyma şul iş düşensoň meniň bara öýüme gitmek niýetim boldy. Bar bar zatdan geçdim. Diňe öýüme gitsem bolýa. Aý Men sagam ýalak haja bararsyň men inşallah ýalak sen dili giňräk dil bol. geplemän ýörenler ýaman kän bul işde. Aeroportdan gelip Hmm. ertirsi ölüp galnoý Nury diýýä. Ýaňam biri ýazypdyr, düýn diýýä gurluşykda stroýkaň içinde diýýä öldürip zyňyp gidipdirler diýýä türkmen. Eý ýaman kän zat Hudaý bar bu bara Hudaý saklasyn. Bratok men taksi çakda Ýo taksi. bolar bolar Nury aga. Sebäbi bärde häzir bir ýurduň adamsy ýaşaýar-how, bir bir million adam göz öňüňe getir, bir ýurt-a-how ol-ow. Bir ýurt ýaşap ýör, onsoň günde habişni bolýan zatlar, ýurtda bolýan zatlar bolaýmaly şu taýda. Ýene bir zat Şu aýtjak şu günde bir taýda, adam ölmelem. 129 adam seredip otyr, ýekeje zat, iň gyzykly zat aýtjak. Türkmenistanyň raýaty Atekspress motorçylara, türkmen oglanlara iş berip, işe ýoluny goýup berip otyr, sag bolsun şo ýaşuly. Adam neme ad e, men ara dogrymy aýdayyn şul awariýadan soň pamyt öçdi adamlaryň atlary ýadymdan çykdy. Adam bir zat birinji gün gitjek Atexpress şirketi bar. Sag bolsun şol oglan. Sizler ýalykrak oglan. Motoram berýär, işem berýär, sigortasynam düzetip berýär, hemme zadam etýär. Ýeke kuruş bolnisama pul çykmady. Eşitsinler türkmen oglanlar negatiw ýazýar eken şoň nemesine kanalynda. Dolandyrýan zat etýän diýip hiç zat dolandyranok hakynam iýenok oglanlaryň pulunam berip dur hudaýa şükür işlemesem bar iýjek çöregimem hasabyma ýatyryp gündelik naharym gelip dur motorçy oglanlar sag bolsun. Alla ýalkasyn. Ýagny Alladan gaýtsyn. Men şu wagt tanamok kimdigini bilemok ýöne her näme şu türkmen halkyna türkmenlerimize Türkmen kömek edýän bir biznesmen Türkmen bolsun halkyna söwdagär pizzes bolsun. gowy poddeşka edip elini uzadyp eline bir kuruş pul bolmasada motor berip goýup ynanyp iş alyp hemme zadyny düzetip berip bolmasa işe gireme meniň 20 gün boldy şo taý 20 günüň içinde. Bir ýyldan bäri Alla höwes etip Bir ýyldan bäri türk prawamy egzamenden geçip aldymam 15 gün işledimmi 20 gün işledim. Şol aýlygymam men bir agyz jaň etmesiz hiç hilik jaň etmesiz aýlygymam kartyma ýatyrdylar. Alla ýalkasyn. Şol Watandaş negatiwleri ýazýanlar üçin men aýdyp otyryn muny. Men prosta öwmek üçin aýdamok. Meni bilýän bilýär muny. Watandaşlar şol hökümet bizi iýäýsin ýöne kilýosa gömülenden watanymyzda gömüleli jaýlanaly. Eý hakykatdanam bir hile Dogry. bir ýurtlarda Meň öýümdäkiler eşidipdir da bara köpüsini kimsesizler mazara jaýlaýamyş zat diýip. Gaýdyň o leçeniýaňyzy alyň bärde galandan bärde aldyrarsyňyz diýip. Sebäp Prada Ýok, hawa ol gelip Prada Prada. Gepleýäňmi sen? Gepleýäň. Nura men Alo. ara çykjagam bir arkaýyn bir gepleşeýin. Çagalar bilen onsa geläýerin. Seret Nura Bar. meň şo ýaňky aýtýanym bar-a, şo şolar ýaly şol häzir e, bu gün häzir beýden bolup bize garşy gelen bolup otyr-da o blogerler bar-a. Beýtmäň o ajyn şor siz bar-a näme edeňizde-de sizem şu hökümediň üstüne barsaňyz elekden geçýäňiz baryňam. Görüp otyrsyňyz-a, günde biri, günde birini ugražat edip ýazýar, günde birini. Neme TikTokda paýlaşýarlar. Hol gün ol näme batýok diýýär. Ýene ertesi gün bir aýal doganymyz çykdy. Ýöne günde birini ugraşaýt edip gezýär. O sen seň ýaňky aýtýanyňam Nura günde adam ölýär diýen öler ol diswitini. 1 million adam bir ýurduň halky ol bir ýurtda günde bol bolýan zatlar bolubermeli şu taýda. Bratok fake hasap açypdyr oň adyna biri. Stop ýüzüňi. Bor watandaşlar. Biri fake hasap açypdyr oň adyna. Aý harmoniýa. Ýene-de bir sapar. Indi Nury ýüzümem açypdyr meň. Men bir zat aýtjak oglanlar. Ýaňky gurama diýen bar. Birinjiden-ä siz bar-a gurama açanyňyzda o bir syýasat guramasyny açmaly. Şol ana hemme ýerde-de öňe tutulýan gurama şu Türkiýede-de bolýar, Ýewropada-da bolýar. Şo guramaň özi partiýa Ikinjidenem şo gurama açagyzda her bir adam agzasy şol guramaň agzasy çlenleri-de ol her kimiň ýaşaýşy bardyr, ol nemesi ýok ýöne agzasy her şo nemäň guramaň düýbüne bir bir dollarjyk goýmaly, 50 sentmi goýmaly şony her agzasy. Onda ýaňky ol adam nämeden bolýar? Ol özüňiziň içiňizde birine kömek gerek bolar. Ana ýaňky bir oglan aýtdy, ýarawsyz men diýdi. Ana şolar ýaly zatlara o belki Hudaý gutulyp gitsin o. Ýöne ana şolar ýaly zada kömek bolar. Hemem ol bir bilýäňmi bir töweregiňe adam ýygnamana Gowy bolýar şo zatlar. Kömegiňiz gerek. Bir näme? Hawa. Şu düzgünleri bolmaly. Düzgünleri. Düzgünlerini kabul etmeli şo gurama. Hemme düzgün hök düzgün diýilýän zat hökmany şu birinji oçurda. Şu düzgünsiz ol näçe gürleseňem ol iş bolmaýar. Şu hökman hökman şu düzgüne salmaly şony. Onnoňam bar ol bir köne syýasatçy şo zatlar adamlar wapşe hol käsäňe siňek gaçanda şony döküp goýber şoň ýaly etme şony başarmaly siz bilýäňmi ol kö oňky öňki adamlara nadesi wapşe etmeliler şony ýok etmeli ha wapşe şo zatlar şol adamlar ýok siz üçin ne şoň üçin hem siz ol Kim näme diýen bolsa birek-birege ol daşyndan size bir zat diýen bolsa oňa jogap berjek bolmaly. Siz diňe işiňiz syýasat bolmaly. Pamit. Pamitam gidip gelýär-aý azajyk oglanlar. Men tanaýanlar gelip ugradylar. Pamit gidip gelýär. Adamlaryň atlary ýatdan çykýar. Ana şony etmeli oglanlar siz. Bilýäňmi? Diňe siz Özüňize Günde näçe adam jaň atyp goldady. Öz aýagyňyza aýagyňyza daýanmaly, kelläňize daýanmaly. Siz hep ýaş, gowy pikir edip bilýäňiz. Beýtbady gowy pikir şu wagt çykyp otyr pikirler hem. Ha, şoň üçin ýöne hökmany sen politiçki gurama açyp şonam bir kanuna salmaly. Bir gurama açjagam bolsaň siziň planyňyz bolmaly. Şu pulany sen hökümete berýäň şu baryp açyljak ýerini registrasiýa etmek üçin. Şolar seniň pulanyňa seredip şoňa-da bolýa ýa ýok diýip bilýär. Şoň üçin hem siz öz ýaş oglany siz ony başarýaňyz, oňa siz üçin bir kyn däl ol. Ha. Ýöne ýaňy gowy pikir aýtdy, biri aýtdy, eger diýdi ýollar aktiwistler sebäbi ýapylan bolsa diýdi. Indi diýdi Men çykyş etjek diýdi. Men aktiwist, köpüsem aktiwist däl bularyň ýöne Ana şoň üçin girip geldim-de, bratok. Şoň üçin girip geldim. O zatlar bar. Bir ol zatlar gürrüň däl ol. Aktiwist bol, bolma. Sarona olar açylmaýar. Bilýäňmi? Siz aktiwist boluň, bolma. Ana ol özüňe ikinji ýanwarda Gazagystanda näme boldy? Meň meň bilen habarlaşjak diýýän liçkadan ýazaýsyn men nomer taşlaýan arkaýyn. Gitjek goşuljak diýýän bolsa. Anasy bolan zat bar. Bir ara bu halk üçin bir neme boldy. Gözüni açar ýaly boldy. Ikinjiden minus boldy. Minusy ne? Olam ho orslar bardy. ODKB her öňki Soýuzyň goňşulary. Kom Ana şo komadan zat turup Türkmenistana-da baryp bilýär. Ol şoňa girsin, girmesin, o Orsýet üçin bar-a, ol kanun almak edil ýarym sagatda düzelýär. Orsýetiň kanuny ol bir halka neme edip Kanuna ýaýradylýar. gabat gelse-de gelmese-de edibilýär ol. Ýa şo diýýän-de, ol ýa bir sagatda düzedýär ony. Ony Türkmenistan hem şoň içine girýär. Komadan turdum welin telewizor gygyrypdy bolnisada, Gazagystan bulaşypdy. On gün özümde däldi. Şoň Ýanymda bir üçin ýaşuly ýatyr. diňe özüňize, diňe özüňize buýsan. Başga ýagdaý ýok hiç hili. Kim geljek bolýa aşakda alaýyn. Ana ýagny Agam şulara diýip biraýda meň bilen habarlaşjak liçkadan ýazsyn men nomer taşlap biljek premoý gürleşibem biljek adresem aýyt biljek. Kim Beýleki efirlerden girip aýtjak men aktiwist bolsun aktiwist däl bolsun maňa gyzyklandyranok ýöne şu öýüne gitjek adam bilen köpçülik bolsa gowy boljakda. Ýa şul biziň öýe gitmek ýok işe ýatyr 3 aýdyr politikasy bilenem işimiz ýok diýe ýagny Dogry, ýagny şu wagt birinji oçur halkyň birinji derdi ýollary açmak. Ildeşler, Türkmenogly bilen habarlaşyň, şuň liçkasyny neme ediň. Türkmenogly sen aşakdan salam bir zat diýip ýaz, bular seni družýaňa goşsunlar. Soň liçkaňa, liçkasyna bilýäňiz-a, salam nomeryňy uzat diýseň biri-biriňize nomer aýdyşýaňyz. Men şu gün uzyn telefonda takylyp otyryn. Kim sorasa jaň etse men prýamoý kameradan jaň edip gürleşip adres berip biljek gelibem görüşip biler. Ýöne men daşara çykyp bilemok şu wagt. Ýöne Gije gündizde birazjyk. Türkmen ogly Türkmen ogly watandaşlar men şu wagt birinji gezek efirde birinji gezek gepleşip otyryn. Ýagny aktiwistler günäkär bolsa däl hökmünde siz talap ediň. Ýollary açybilýäňizmi? Aç açjak bolalyň ýöne Gynansaňyzam ýöne men häzirden hökümedi tanamsoň men öz pikirimi aýdaýyn, analizimi aýdaýyn, açjakdygyny ýa-da açmajakdygyny. Ýüzlerçe wideo çekseňiz belki. Ýagny köp zatda köplük ýeňýändir. Käbir zady hil ýeňýär, käbir zadam köplük ýeňýär. Ýagny ine öňe çykyp efir edýäniň hili bolmaly, onda ol ol ýeňýär. Ýöne çagyryş edilmeli diýlende ýa-da bir zady guramaçylykly bir zat etmeli diýlende onda köplük ýeňýär. Şony köplük bolup etmeseňiz peýdasy ýok men size aýdaýyn. Şoň üçin belli bir sana ýetip onsoň başlaýaňyzmy şoňa-da başgalaram goldaw berýärmi? Öz kanalyňyzda ediň ol bu keşfete düşýärde bara nabirat edip gidýär prosmotr. Düşýäňizmi? Paýlaşýanlar esasanam şu wideolary mine men üns berdim meniň wideomy biri Bir wideomy 5 adam paýlaşýar welin 5000 prosmotra barýar. 4 adam 4 sany paýlaşym bar bolsa 4000. Şu pros paýlaşmagyň hasabyna prosmotr alýar. Şu paýlaşsaňyz şonça köp adam görer, şonda-da Türkmenistan hökümetine ýeter. A tak gatnaşyk gowy bolsun-da. Ilki türkmen blogerlere ýaňky türkmen bloger mana şu kanalynda köp adam seretýänlere dargatjak. Ondan meň Özbegistanda bar, Rossiýada bar bloger tanyşlarym habarlaşyp zaý etýän ine bäri böriň içinde-de ýaňky TikTok çekýänler bar, haýyş edip görjek etseler. Ýöne meň diýjek zadym şol wideoda-da goşjak, şu taýdanam aýtýan, hemme ýerdem aýtýan, men şo wideony çekenim üçin men tanaýan dostlaryma, men tanaýan adamlara hiç hili azar bermesinler. Hiç kime azar bermesinler. Men janym şular ýalak ýagdaýym başyma düşensoň çek çekjek diýip ýola boýnuma alyp otyryn. Ondan öň men emsimjik Ýaňky ýagdaýda kesel adamlara, ýagdaýy ýok adamlara arkalaşyp ýören oglan men. Meni tanaýan tanaýandyr, meniň wideomy gören ugra laýkam köpeljegini bilýän. Stambulyň içinde hemmesinem tanaýarlar köpüsi. Dogry. Şol ýagdaý bar. Azar bermesinler. Meniň meniň üstümden başga birine azar degmesin islämok. Aý ony diýeniň bilen olar ony diňlänok, olar namart, olar öz bilenini edýär olar. O tarapdan olar namart. Şoň üçinem namartlaryny Indi meniň Ýok, üçin daş indi garaň, siz, siz diýdiňiz-de, siz diýdiňiz-de, namart diýdiňiz. Indi diýjek bolşum, ýaňky meniň aýdyp oturmam, aýdyp oturanymam şolara azary degjek adamlar irýän eşitse gowy-da, bilýäňizmi? Soň nälik ýagdaý bolanda men ony tanaýan ýöne bar git özi bilen gürleş, oglan şunýan ýagdaýda düşdi diýip aýdyp biljegini bilýän. Lýuboýam. Sebäbi men şul ýagdaýa düşenden bäri tanaýan, tanamaýan Türkmenistanyň içinden, bärden, Rossiýadan, Katardan, her ýerden maňa jaň edip, pul ýagdaýyň barmy kömek edeli, aňary, bäri. Gynalma diýip durlar. Ýöne sag bolsun şu ýaňky Atexpress şirket alyp çykdy. Türkmen ogly distwitelno men bir zada üns berýän. Şu soňky bir iki ýyl bäri hasam türkmenler birek birege kömek edegena boldy. Men şoňara görüp begenýän Soňam dogrymy aýtsam. ýene bir zat barda bu ýerde sähelje üç günlük karantinde ýatyp ýogalan aýal maşgalar 80 müň 90 müň fatura kesildi bilýän bolsaňyz. Hassanalar. Bilýäňizmi şolary görensiňiz wideolaryny zatlaryny. Olar ýa fatura keserlermika diýip çekindiler köpüsi meň tanyşlarym şoň üçin jaň etdiler sag bolsunlar. Ýöne maňa fatura çykmady hiç hili. Prado han gürlan sesiň gelýämi? Şumat sesim eşdilýärmi size? Ha eşdilýär eşdilýär haýalrak gelýän eken ýöne eşdilýär. Han pikiriňi aýt onda senem diňläli derrew. Bir Bor türkmen agam. ogly maslahat berjek bolýan hem Aýdyň aýdyň diňläýin. Aýdyň aýdyň. Şol sen ýüzüňi açsaň-da sen sadece şeýle diýsene, men Türkmenistanyň raýaty ýaşyl pasportly, men Türkmenistana gitmek isleýän, hiç hili aktiwistler bilen atnoşeniýam ýok. Men Bratok. Öz isleg göwnüňi aýt. Sadece ol bir kitle bar, eşitýäňmi? Men bir pikirimi aýdaýyn. Bir kitle bar, beýni ýok-da, pikir bar. Aktiwistleriň ýüzünden plan zat boldy, pisiň zat boldy diýerler-ä. Şolaryň şolaryň men gözüne bassak, senden haýyş edýän şuny. Bir kitle bar Ýok, haýyş beýinsiz. etmäň gerek ýok. Men osnownyý çekjek oturan wideomam men Plan Planyýew Türkmenistan Plan etranyň Plan şäheriniň şäherçesiniň ýaşaýjysy plan ýaşymda şular ýaly şular ýaly polny dalnym aýdyp iň soňunda-da goşmaça men tanaýan adamlara hiç hili azar bermelisini islemeýän sag bolsun ilim günüm türkmenim arkamda durup alyp çykdylar ölmän galdym men ýurda gitmek isleýän çagalyma maşgalama enem atama gowuşmak isleýän boldy. Bolýar işleriň üstünlik. Şol wideony çekip goýjak indi häzir iki üç günden bäri her kimiň tok ýaýynda adam sanyna seretýän bir gürrüňler zatlar bolsa ýollar hakda reski şo gürrüňe men öz pikirimi aýdyp galaýyn diýende. Bir hile görmäň dogrymy aýtjakda men gitmek niýetim bar indi. Eý oglanlar tüweleme ýene-de. Salam ýene bir gezek. Izwinýaýs ýa şu ýaş gepiňizi böldüm. Eý Ben Hoş geldin. Eşdilýärmi? Eşdilýär. Dur eşdilýärmi hoca? Serediňler ey. Aktivist, ak, ey, uçuma kesel däl o. Aktivist diýen zadymyz. Çuma kesel däl. Ya bu koronavirus däl o. Bir zada düşüniň. Imенно hak hukugy gözleýän adamlar şolar o. Aktivist, oppozisioner, ine şu zatlar o. Kesel däl o, keselläňok aktiwizm bilen o. Özüň bolýaň ine şu adam ýa şu türkmen ogly näme üçin çykyp otyr? Da потому что blýat nespravedliwost barlygy üçin o. Gitjek. Gowy ýol bolsun, erbet ýol bolsun gitjek şu adam o. Dawayte şu zady bara. O. Ýeke zaman sözüň bölsem. 4 ýyl boldy Istanbula geldigime. 4 ýyl boldy Istanbula geldigime aktiwist meselesem, prezidenti ýamanlamagam, hökümeti ýamanlamagam ýokdy gelen wagtlarym. Ýöne men Türkmenistanyň aeroportundan gaýtjak wagtym men Aşgabatda gezdim näçe wagt. Aşgabatda bir tanadyk gelnejem aýtdy. Sen gidip barýaň diýdi jigim diýdi. Sen ýat ýurtlara baryp otyrsyň diýdi. Ýat ýurtlara baryp otyrsyň diýdi. Şonuň dokazatstwamam bar. Näme diýdi? Ýollar ýapylyp galaýanda sen nädip geljek yzyňa? O taýlarda uruş zadam bolýa. Her hili ýagdaý bolmagy mümkin diýip diýdi maňa. Ana şo sözler gulagymda aýlanyp başlady bul ýagdaý üstüme düşensoň. Indi seret, braçka, ot men saňa bir zat düşündireýin da ine, Maksat diýen bir oglan aýal bir biziň gelnejemize bir ýa bir garra kesel aýala seredip otyr-da. I özi seredip otyr. Bazar ýok, eýwalla, flag w ruki, wsё niştýak. Ýöne bir zat bar. Serediň, şu zady bar-a, eý, bu massowy bolup oturan zat. Ýüzlerje, может, müňlerje. Düşünýäňiz, müňlerje bolup oturandyr. Muň çözüti bileňmi näme? Näme üçin biz bile o kiçi-kiçi bolty bile zakruçit Ýok-ow içine almaly şu bolty aýryp zyňmaly içine açmaly şo ýoly-ow düşünýäňizmi? Şo ýoly açdyrmaly giden gitsin ölen öz ýurdunda ölsün-ow öljek bolsa gelenem gelsin düşünýäňizmi? O o aýalyň yzynda çagalary bardyr nebereleri bardyr-ow garaşýan bir giden aşyreti bardyr arkasynda-ow. Bir ene o, bir u yzy şonuň yzynda iň azyndan bir 100 adam şonuň bara eline nan iýip otydy. Düşünýäňizmi? Häzir indi bir bir sany zadyň e, zada galdy, e, bir maksada galdy. Aktiwistler çykmagan bolsa, e, eti gluposti o. Eti gluposti bile aktiwistleriň ýüzünde. Kanaka aktiwist o. Halk sorup otyr ony. Ýöne halkda ýüregi ýok çykyp aýtmaga düşünýäňizmi? Ine bolup oturan zady o. Men aşakda diňlejek ýigitler. Eý, inim, Maksat gürrüň aýtda, men Maksadyň dostam diýip biljek, tanyşam diýip biljek, Maksat bilen birazjyk herekedem etdik diýip biljek keseller barada. Maksadyň özem gelip biler, baram bolsa. Maksada ýöne men mundan bir ýyl öň aýdypdym haýyş edip şu ýollar açylara bir agzybirlik bilen bir zatlar edeli diýip. Öýüne gitjekler gitsin diýip. O wagt men gitmek niýetim ýokdy. Men Maksada o gün aradam jaň etdim. Şular ýaly ýagdaý boldum Maksat ýollar açylmazmyka öýe gitjek diýip. Eý bratkam bilmedim diýip kellesi bulaşyp dur Maksadyňam täze mal işi bolupdyr gutladymam. Ol pahyram haýsy tarap näme etjegini bilmän galdy soňunda. Alaç ýok näme diýin indi. Açylanok ýollar açylanok şu ýyla açylanok. He adamlar seret bir zat barda şu taýdan. Ýol açylmasa bolmaýar. Türkmenistanyň şu wagtky bolup duran ýagdaýy diňe ol Gurbangulyýewiň ýa şu prezidentiň ýalňyşy däl ol. Her bir türkmeniň ýalňyşy o zatlar. Ýaňky oglan dogry aýtdy şo hemme o ýerde hemme kişi kyn günde ýaşaýar-da bir bir agyz bilen aýdaňda. Olam bir Men Türkmenistanda-da kyn günde ýaşaýan, şu taýda-da kyn günde ýaşaýan. Ondan çagalarymyň ýanynda, enem atam ýanynda boljak. Ölsem şu taýda öljek. Biziň kökümizi gyryp otyrlar. O bizde uruş ýok, näme ýok diýýär. Uruş bolsa 100 müň adam, 50 müň adam ölüp gider, e soň bu gowy bolup gider. A biz bu wagt bilýäňmi kökümizi ol uruşdan hem beter zat ol bolup duran zat. Her bir adam başyny egip ýa ýene edip ýaşamaly bolsa, aç-susuz ýaşamaly bolsa, çörege oçur boljak bolsa, ol erbet gaty kyn erbet ýa. Şo zatlary her bir adamyň özüniň düşünmegi gerek. Ol diňe Gurbangulyýewiň ýalňyşy däl ol prezident. Her bir türkmeniň ýalňyşy ol. Gelýän häzir täzeden bir jaň gelýär-de, bir ýekeje minut aýdyber agam diňlejek. Hawa. Şu köpçülik bolup ýaňky şo bir agzybirligi şo kanuna salyp şony etmeli. Başga ýagdaýyňyz ýok. Hiç bir ýagdaýyňyz ýok däl, ýagdaýymyz ýok. Ondan ol aktiwist näme, o zatlar her bir adam indi şuň ýaly indi bir gurama açsaňyz şoň bir hersiniň wetkaleri bar-da. Şony gumanitarny tarapdan, politiçeski zatdan hemme hemmesem şoň politika. Arganzawaýt ediň, türkmen gowy praznikleri bar, baýramçylyklary. Magtymgulyň güni diýýär, den nezawisimost diýýär, näme diýýär, kän praznikler. Arganzawaýt ediň, şoň özem prosto bir üýşeniňizem bir syýasat siziň. Şony başarmaly siz. Ol ol adamda diňe ol ony aldy, muny aldy, ony ol gider ol şo gidişine. Hiç wagtam ol saňa ine gel al açarda gir öýe diýmeýär. Şony her bir adamyň özi gazanmaly. Sen her bir adam öz durmuşyna özi jogap berýär. Ana o-da şoň ýalyky. Ýurt diýeňde, Watan diýeňde şony ýüregiň bilen, yhlasyň bilen diýmeli. Aňyrdan çykmaly şo sözler. Ana şonda bolar bu zat. Ýöne şöyle gygyryp oturanymyz bilen ýa bir biri-birine bizde şu wagta çenli politika bolmady. Diňe gyýbat gürrüň, Ha. Spletni hemme birek-birege çeýişip ýörler. Ol syýasat däl halypa. Birek-biregiňe erbet zat diýmeklik ýa bir zat, ol syýasat däl absolýutno. Ol bir ýöne prosto splet. Bize şu wagta çenli şo bolup geldi. Şonuň üçin hem birek kim näme diýse diýsin oňa gulak asmaly däl. Diňe öz işiňiň syýasat bilen bolmaly. Jogap berdiňçe ol erbet bolar. O bir daş atsaň bir hapa zady üstüňe syçraýar. Ana şoň ýalaky bolar ol. Şoň üçinem olar ýaly zatda hiç kim ünsem bermeli däl, oň üçin wagtyňam bermeli däl, sagadyňam bermeli däl. Hiç zat etmeli däl. Diýer goýar. Şoň ýalaky hereketde Aýry bölüp şonda şeýdip işlemelimikä diýip. Meň öz pikirim. Başga men-ä bilemok. Näme diýýä? Am Sögsem okajakmy seni diýýä. Siz niräň gürrüňini edýäňiz içinde welaýat ara ýol ýapyk dogry aýdýaňaý welaýat ara ýolam ýapyk etraplaň arasam ýapyk ow watandaşlar ne tolko daşary ýurt bu neme ýapyk nä Türkmenistanyň içinde aktiwist barmyda welaýatlaň arasy ýapyk ili şoňada jogap bersinler ow şolar bara aktiwistler sebäpli ýapyk diýenler şoňada jogap bersinlerde indi etraplaň arasyny ýapyp ugrapdyrlar indi. indi. Ol bolar gider bolar ol gitdigiçe. Eee, me, sen şuňa, wa. Aý. Getir, getir. Ber ony. Getir. Aý garaz bara watandaşlar, biziňki mesaýy gürrüň. Pikir alyşmak hiç kim hiç zada borçly däl. Awy etmese etmän bilýär. Etmän gezibem bilýäňiz. Owo, oň üçin gatam görmeli däl. Etmänem bilýäňiz. Gezibem bilýäňiz, gulagyňyzy ýapyp, gözüňizi ýapyp, hawa. Niredesiň Polşa diýip, Polşa gaýdybilýäňiz. Niredesiň Türkiýe diýip, Türkiýä gaýdybilýäňiz, Türkmenistandakylar gaýdybilseňiz. Ýöne soňy gowulyga baranok şu gidişi. Bir 15 respublikanyň içinde ýeke bir döwlet şeýdip otyr. Hawa, şu hakykatdanam Rossiýadan aýrylan 15 respublikanyň içinde bir Türkmenistan şeýdip otyr şu wagt. Galany edenok. Farhat nirde? Men bilemok watandaşlar Farhat nirde. Farhady Farhatdan soraň. Meň bilenem habarlaşanok ol. Men ýalan sözlemegem halamok. Owadan gürlemegem başaramok. Meň gelnimiň bir häsiýeti bar, gowy häsiýeti. Men haçan ýalan sözlesem ýa-da sözlejek bolsam derrew bilýärdi meni. Şoň üçin ýalan sözlemegi hijem başarmadym watandaşlar. Hä diýýändirler, sud etdim, meniň durmuşym sud etdi. Şu güne çenli gelen derejämi. Hä, aýdan zadymyň özüm üstünde durdum, etdim. Çagyryş eden bolsam özüm üstünde boldum. Şu deporsion lagerinem gördüm, girip çykdym. Belli bir derejede sud etdimmikäm diýýän. Diýýän sözüm başga, hereketim başga däl. Ýöne ildeşler sizden gelýän goldaw pes bolansoň, men dogrymy aýdaýyn, şol siziň berýän goldawyňyz meni saklardy şo taýda. Soňabaka dernege çagyryş edýän, geliň tanyşalyň, gepleşeliň diýýän. Ýadyňyza düşýän bolsaňyz men Awstriýada, Wenadakam efir edemde çagyryş etdim. Ertir dernege geliň, sagat on ikide men diýdim dernekde boljakdyryn, geliň diýdim. Awstriýadanam samolýoda baryp uçup agşam bardym, ertesi günem on ikide efirem etdim şo taýdan. Gelmediler, gelmediňiz köpüňiz. Ýene şo bir adam geldi. Onsoň men näme, men näme edibilýän ýeke özüm? Hiç zadam edibilemok. Ýeke özüm hiç zadam edibilemok. Şoň üçin watandaşlar siziň goldawyňyz esasy. Ýaňy aýtda, bir iş edilende şol köp köpçülik bolup bir ýerik üýşüp bilýänligiňizem şolam syýasat. Ynha ýollaryň açylmagyny talap etseň şolam eýýäm syýasat bolup gidýär Türkmenistanyň gözünde. Wynujden etmeli biz şu wagt. Isleseňizem, islemeseňizem syýasata goşularsyňyz diýýänim şol. Ýagny hakyňy talap etmegiň özem syýasat bolup gidýär watandaşlar. Sen isleseň Gurbangulyny bara söýýän arşy arşa çykaryp goýaý. Mesele ýok ol. Ol seni spasat edenok. Ana ol özüçe käbir efir açýan adyny tutasym gelenok. Meniň prezident bilen dawam ýok, men bärsindäkiler bilen göreşýän diýýär. Tapawudy ýok. Sen hakyňy talap etýäňmi, sen uje syýasata girýäň. Sen eýýäm syýasat bolýar şol. Düşýäňiz? Şonuň üçin isleseňem, islemeseňem girmeli bolýar. Näme etjek? Başga çykalga-da ýok. Türkmenistanyň 90 prosent adam aktiwist politik. Näme üçin türkmenler şu wagt şol syýasata goşulmaly bolýar? Çünki biziň syýasatymyzda kemçilikler kän. Şoň esasynda biz syýasata goşulmaly bolýarys. Hemme zat düzüw bolandygynda, ýadyňyza salyň 2012-nji ýyllary, 13-nji ýyllary. Iki adam duşsa syýasat, politika gürrüň edýädikmi? Men-ä edemokdym. Men-ä edemokdym, işimem ýokdy 2012, 13 näme bolup ýör. Hawa, iki adam duşuşsak, nähili biznes etsek, nirden eklenç etsek, nähili pul gazanyp bolýar, şoň gürrüňini edýärdik. Indi näme üçin türkmenler iki, iki adam duşsa syýasat gürrüň edýär? Çünki türkmeniň ýagdaýy agyrlaşdy, kynlaşdy, şo syýasy politik, çüýrük politiklerimiz sebäpli. Çüýrük olar. Olar çüýrük. Şol şu güne getirdi bizi. Şoň üçinem biz mejbury ýagdaýda gepleşýäs. Keýp alamzok şul edýän işimizden. Hiç kim pikir etmesin. Nury eder iş tapman etýändir öýdüp pikir etmäň. Meň dokumendimem düzüw, pasportymam düzüwdi. Hawa, üç-dört sany daşary ýurt dilinem bilýän. Goşulmanam bilýän, hatda men Kanada-da gidip barýadym. Ýöne nebsim agyrdy, şu yzymda Watan dagap barýa, ýurt dagap barýa, halk kösenýä. Başarýanyma, başarjagyma-da azda-kände göwnüm ýetip çykdym. Ana, bir wagtlar paşyrdap ýördi Şatgül. Näme boldy? Masgarasy çykdy, masgarasy. Bolmasa şolam iň bärkisi hondan bäri bolan bolup ýördi. Oppozisioner lider diýip ýörenler şoň bilen gürleşibem bilenokdylar. Daže efire çykyp. Men şoň öňüni açyp gepleşip başladym şular bilen. Ýere sokup. Hawa bizi aldajak bolýa. Ýok, Türkmenistan bilen ha diýen bolup ýadyňyza düşýärmi deňiziň gyrasynda TikTokda efir edemde şo wagt men küçük çekmejede Türkiýede deňiziň gyrasynda edipdim. Anha, seret, ana, ho görýäniň dükan şol, hökümet dükany şol, oçurdam ýok, zadam ýok diýip, meni aldajak bolup. Aho, men özüm durup gördüm diýdim, waý. Özüm durup gaýtdym, men iň soňky çykyp gaýdanlaň biri. Men gaýdamda-da şo bankomatlara oçur bardy. Men hatda soňky iki aýlygymy kösenip-kösenip aldym Türkmenistanda. Rysgal bank bar Belendiň ýanynda. Içine girip, nobata durup. Häzirem şeýle, Türkmenbaşy bankyň öňünde oçurlaryny men görüp-görüp gelýän-ä. Kim kimi aldaýar? Kimi aldasaňyzam meni aldap bilmersiňiz. Ana. Ýöne illeşsem bize meň gaharym gelýän ýeri watandaşlar. Hakykatdan hem gaharym geldi-de. Näme üçin biz ara bu adamlaryň hakyny hukugyny gözleýäs, bular ne ýolda salamlaşasy gelýär, ne gel gelmek isleýär dernege. Özüni aktiwist diýip ýörenlerem şon ýaly gelmedi. Ana, Azat Haýytbaýew ýüzi ýeňsesinde däl. Azat Haýytbaýewe men diýdim-ä düýn, haýsy çagyryşyma geldiň, gulak asdyň sen? Haýsysyna goşuldyň? Hiçsine-de goşulmady. Soňam boljak iş bolup geçip gidenden soňam oturan bolup tankyt eden bolýar. Bolanok-ow onuň, bolanok. Gel sen, meň ýalňyşym barmy? Gel, mende bir kemçilik barmy, gördüňmi? Gel-dä inim şo kemçiligimi Mendäki boşlugy doldur sen. Senem ýeriňi al. Nur etmeli diýip zat ýok diňe. Ýa diňe Esko, diňe Farhat, diňe Dursoltan etmeli diýip zat ýok. Hemmämiz etmeli. Hawa, ýüzüm açdyrjak bolupdy Şatlyk. Menem açaryn howlukma diýipdim. Açdym anha. Ha, wagty geler onam açaryn diýdim men. Açdym. Indi men ýene bir söz diýen. Wagty geler Türkmenistana-da bararyn. Hiç çekinmesin. Men öz ýurdumy bara alagadan bir maşgala goýman. Hiç pikir etmesin. Biz illeşler bolup, agzybir bolup ýöne bilsek, şony görkezmeli esasy. Esasy şony görkezmeli biz. Şu agzybirligimizi görkezsek bara olaryň özlerem taşlap gaçyp gidýär how. Şoňa düşüniň birazjyk. Gazaklar çykyp näme edip bildi diýýä. Ýüzünden traktor geçen öz maşgalaňa eýe çyk diýýä. Indi şular ýaly ildeşlerimiziň hem barlygy. Bulaňam köpüsi satlyk hasaplar. Häzir şulaň akkaundyna girseň ne şu Aýşe diýilýäniň, Aýşejan diýilýäniň ne wideosy bardyr özüne degişli, ne suraty bardyr, ne ady bardyr. Düşünýäňizmi? Bular hökümet tarapyn trol hasaplar. Ugradýarlar. Baryň-ow, Nury efir edip otyr. Ýazyň aşagyna kommentariýalaryňyzy. Nämä otyrsyňyz-ow? Näme üçin sizi göremzok? Näme saňa keýpine berýän bu puly diýýän bolmaly-la aňyrdan. Bularam ylgap gaýdýarlar, şykyr-şykyr ýazýar. Aý, ýazmasaň häzir bizi dirreýärler, ýöräý diýip. Nury, Bäş sany, on o sany. bar-a, bir adamyň halkyň öňüne düşeňsoň ýa şuň ýaly bir Nemeden soň sen olar ýa söz eşitmeli borsuň. Gowyny hem Hawa. erbedem eşitmeli. Ony eşitmeli. Seret, şol e, men eşitmäge taýyn. Ýöne e, ildeşlerimiz seret, hökümet öz etmeli işini edip otyr. Ugratmaly, etmeli işini. Ýöne ildeşlerimize gerek şu wagtky biziň etjek bolýan işimiz. Biziň ildeşlerimiz welin aktiwnosti pes pes Gelen görkezýärler. hemme zadyň wagty sagady. Gün dogýan bolsa şo gün ýaşýaram. Hemme zadyň wagty sagady bar. Ýöne ol zatlara sen diňe öz işiňizi etmeli. Hawa. Gazak gazaklar gaty gowy iş görkezdi onsoňam Nursoltan Nazarbaýewiň Howpsuzlyk geňeşiň başlygynyň wezipesinden aýrylmagyna sebäp boldular. Onuň heýkellerini ýykdylar. Näme üçin? Bu gaty gowy iş etdi ol halk. Awa bolmanam ýagny agyr bir keseliň barmy? Seni stola ýatyrýar dugtor. Dugtor seni ýatyrýar dänim, kesýär bir ýeriň dänim, şo taýdan ganam çykýar, zadam edýär, operasiýa edýär dänim, soňundanam täzeden dikip goýýar. E näme indi şo dugtora sen näme üçin kesdiň diýilýäsmi? Diýýäsmi şony? Diýilýärmi şo? Näme üçin kesdiň, gan akdyrdyň ana? Näme diýilýärmi? Ullakan bedende bolmanam 100 gram, 200 gram ganam akar, bir ýerini bejerjek bolsaň. Türkmenistanam şeýle, hassa beden şu wagt Türkmenistan. Hassa beden. Şony liçitse edilmeli şol. Liçitse etmeli şony indi biz. Etmesek bolanok çünki Türkmenistan dagap barýar watandaşlar. Halk içinde kösenýär, şoňa düşüniň. Sen, men hemmämiz kösenip ýörüs. Muna maşgalamyza duşup bilemzok. Günümiz geçip dur. Bizä entek öz maşgalamyzy görmäne zar. Turistler bolýan indi Istanbulda aýlanyşyp ýörler-ä, elinde fotoapparatjygy bilen. Hä? Sebäp diýseň turistleriň ýurtlarynda bular ýaly mesele ýok. Olar göreşdiler, wagtynda düzetdiler ýurduny. Indi düzetmeli gezek biziňki, halk bolup biziňki indi. Hytaýda bir zakon bar, Hytaý bir diktator döwlet-de. Şolarda bir kanun bar. Her pensioner üç ýyldan bir sapar hökümetiň hasabyna 15 ýyla ýurdy saýlap haýsyna gidese gidip bilýär. Üç ýyldan bir sapar mugt hökümetiň şodyna. Pensioner adam. 15 ýurduň içinden birini saýlap haýsyna gitse gidip bilýär. Gazaklar eden işini Allamyrat Rahymyň kanalyna kow şu taýdan yzlasyn Nury aga diýýä. Hawa şu gidiňde görüň youtube kanalda. Birazajyk obnowleniýaňyzy özüňiz ediňow hemme zadam biz gürrüň bermäliň. Her zady gürrüň berjek bolsak biziň ömrümiz ýetmeýär. Birazajyk sizem öwreniň. Ýöne Ýok Nuryňky ýalňyş diýýän bolsaňyz bara göni ýapýaňyz efirden hem açýaň bir sany PUBG oýnaýaň, Clash of Clans oýnaýaň, futbol oýnaýaň, türkleriň serialyny görýäň. Nury her kim öz pikirini aýdyp bilýär, seň garşyňa-da aýdyp bilýär. Ýok, dogry, ýöne diýjek bolýanym şol şol eger şol eger neme bolýan bolsa, çykalga bolýan bolsa, şo çykalgany etsinler. Ýöne biz kösenmä. Özüçe rüşat edýär. Nähili? Kim seň bilen gitjek ýa seň diýýäniň dogry. Özüň goý özi. Özi rüşat etsin diýýäňdä. Bir halta un 2,5 million. Şu wagt bilýäňizmi şony? Şatlyk haramzada 50 manat diýdi düýn. Haram kozýol şat Şatlyk, Şatgül. Hawa, aý olar şol ýalan sahnasyny oýnap otyrlar-da henizem. Ýalan teatry, ýalan spektakly henizem oýnap otyrlar. Ildeşlerimizem oňa goldaw berýänlerem bar. Gyzlar çykan bolup oň bilen gowumy Şatlyk diýşip oturyp gürleşýärlerem. Biz-ä düşünemzok. Nurmyratjan gel senem alaýyn. Efiriň soňragy boldy indi. Deli. Gowmy Nurmyrat, oňatmy? Salam Nur aga. Salam salam, näl ýagdaýlar? Türkmen oglyň aýdýan sözüni ýene bir aýdýan kim öýüne gitjek bolsa, kesel bolsa, problemasy bolsa, menem çagyryň, menem goşuljak, öýe gitjek diýýär. Türkmen ogluna podpisasiýa ediň, ýazyşyň, nomer alşyň, tapyşyň, wideolaryňyzy çykaryň. Hawa, Türkmenistanyň hökümetine, prezidentine ýüzlenmeler ediň. Pikir edip görüň, 100 sany adam hersi bir wideo çeksin, 15 sekunt ýa-da 30 sekunt. TikTok dolduryň. Hökmany suratda Nur aga, oňa şu ýerde bir sorag bar-da. Nur aga, sözüňizi böleýin. Ýurt size, bize gerekmi? E özä diňe şu saňa maňa gerek ýaly özä. Adamlaň bolup ýörşüne seretsek. Göreňizmi? Düýn o siz tanensiňizmi, tanamaýansyňyzmy bilmen-de. Bir saýtdan Maýa Maýany eşitdiňizmi düýn? Näme bolupdyr? Maýa näme? Şoň içinde oglanlarymyzam girdi. Biziň içimizdäki oglanlar Sebäbi oňa bir hili näme bu Şatlygyň kanalyna girip diňe zat eder kanalyna girip o eýle beýle zat çeke. Ýa. Näme diýsem-ä. Jedelli kanal gider-ä bu. Hawa. Diskussiýa edýärmi? Dik diktussiýa däl ýa ony başga. Wideo çekip ýollasyn ýaşulymyz sen öýüňe gelmäne hakyň ýok şumat diýse boldy maňa diýýä türkmen ogly. Ildeşler her kim wideo çekip hakyny talap etmegiň görnüşi indi şol hawa konsullyga ýazyp Aslynda edilmelisi konsullyga ýazylyp, zat edilip edilmeli welin oňa jogap berenoklar-a. Şonuň üçin indi eliňizde sosial media barka, internet barka ulanyň watandaşlar, ulanyň şu zady. Ulanyň. Öň ýok şul, şundan 15 ýyl öň ýok, TikTogam ýok. Şundan YouTube ýalňyşmasam 2006-njy ýylda açyldy. E, bir 2000 men 99-njy ýylda Turkiýa geldim. Okuwçy bolup. Şo wagt intäk ýaňy Motorola ol bul knopkaly telefonlar çykyp başlapdy. Intäk o wagtlar internet diýip zadyň nämediginem bilemzokdyk. Internet kafeler bardy. Şoňa gidip 2000-nji ýylda, 2001-nji ýylda poçta açdyran bolup, zat eden bolup görüşip başladyk. Ýagny indi indi her kimiň elinde bar-a how. Men okuwçy wagtym daýyn bar-a. Hojalygym, maşgalam bilen gepleşibem bilemokdym. Görgüliler hol Näme şoň ady? Poçta baryp üç muntlyk 30 müň manat berip, üç sany onluk on müňlük berýärdi, ýadyma düşýär. Üç munduna 30 müňmi, 31 müň töläp, şeýdip zordan üç munt gepleşibilýär. Indi ho, Onlukda. internet diýip bir zat bar. Şuň näme üçin güýjüni ulanmaly däl biz? Ulanyň watandaşlar. Ulanyň. Nurmyrat Nur Ýagny aga bördi bara bu Gurbangulyny ýa ony muny masgara edesde ýok ýa. Biz öz halkymyzy günäkär. Sebäbi munýan ezzet hormat beren biziň Gurbanguly beren bolsa biz ezzet hormaty spasiba diýip aýdarys. Ýa bolmasa Taňry ýalkasyn diýip aýdarys dogry dälmi? Türkmenabat karga goşuldy. Hä. Salam. Aleýkim salam. Oňatmyňyz? Saglyklar ýagşymy? Ýagşy ýagşy gowyňyzam. Owa men zat diýjekdim-de siz näme hakynda ben aktiwistmisiňiz ýa näme men düşünemok. Ýani men gelýän-de Nur aga men görýän-de. şuňa sorag berip bilermi? Nur aga bir minut haýyş sözümi bölmäň. Doganym Tamam. sen näme üçin çykdyň börük? Bu kanala näme üçin çykdyň sen? Men prost men seret men e, meniňem Prosta kontentlerim däl, bar. prosta Men heleý oýny. sen diňle, Sen diňle, näme dur men üçin sen, sen, sen sorak berdiň ama dogrymy? Sen maňa Dogry. sorak berdiň, men sana soragyňa atwyçat edýän. Men seret, men Atwyçat et. TikToka girdim, tamammy? Menem TikTok Aha. çekýän näme? Ö, men özümiň näme üçin? Men watan özümiziň watandaşlarymyz üçin men ýüklerini göz öýüne Aha. eltip berýän, öýündenem alýan, öýüne hem eltip berýän. Ýok, ony däl, men Anladyň? seni ondan soramadym. Dur, Doganym, sen dur, näme sen maňa wopros berdiň. Dur, Kanal näme diňle. çykdyň? Dur. Diňle. Sen, men senden soraýan, sen aktiwistmi ýa watanymyz üçinmi? Men saňa aýdyp otyryn, sen näme üçin çykdyň böyle? Men senden sorak berýän, tamam sen men, men saňa, men aýdýan saňa. Sen, men saňa Abrak sorak berýän. berjekmi? Nur aga, bir minut. Sen, Aktiwist sen näme, hak aktiwistmi? soraýan näme? Sen aktiwistmi? Sen näme üçin çykdyň diýip sorap otyryn. Dur, sen aktiwistmi? Dur, Döwlet Ýangybaýew, Nurmyrada men jogap bereýin. Aktiwist näme bolýar? Watany söýer, Menem watany üçin. bilemok, mene, mene bilemok, mene men watanym üçin. Naprimer, men Türkmenistan özümiň meniň watanym. A Men onda lýuboý wagty. men men şu Men wagta prosta çenli seret, men şu wagta çenli menem watanym üçin göreşdim. Ýagny efirlerimi diňleýän bolsaň. Mene göreşýän, da bu güne çenli men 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 watanym watanymdyr. Onda mesele näme? Döwletjan, Dö- Döwlet Ýok, Ýangibaýew. kim wopros Salam beren, aleýkum. wopros berýän. Alo, eşidilýärmi? Eşidilýär, eşidilýär. Salam aleýkum, ýagşymysan? Waleýkim esselam. Jan sagmy Bizem dostum? Şükür, şükür oňat. Kim kim bu? E menem Türkmenistanyň Çarjowyň adamy. Tamam menem ýok, menem Türkmenistanyň Çarjowyň adamy. Ýa Tamam serediň dostum, men saňa size bir bir zat saniýe aýdýan. bir Men aktiwistem emez, zadym emez, men sizlere Tamam maňa gara dostum, bir sekunt, bir sekunt. Tamam sen maloçik. Derdiň nime dostu? Men derdim men, men sen menden sorapsan, maňa başga biri maňa wopros berdi. Tamam indi başga biri Ýok, maňa beren de wa- sen, mümkin. sen nerden çykdyň sen kim sen? Oo. Daway şunaka sorak berin de sen kim nime girdiň bura? Ýok, sen menden wopros sorapsan, dogrymy? A, oglanlar seret durmuş duruň gaýrat ediňde, haýyş edýän. Ýok, serediňle, men size bir zat Dur bir aýdaýyn. minut, Ýa, ýaşuly, men size ýaşuly bir zat ýuwaş aýdaýyn, edýän. dogrymy? Kim bolaweriňler, serediňle, men size bir zat aýdaýyn. Makara, Näme öý, ol siz Wasyok. paýlap, Öý, paýlap Wasyok, biljek makara. zadyňyz ýokmy? Sen bir watan birdir, Türkmenistan sizler Öý, türkmensiňiz, Wasyok, dogrymy? bärýä kara, Watan watana birdir. hiç kim dil ýetiren ýok, al watana bir ýeri bir bir daş atsa men enesini sikemen şoň, düşündiňmi? O zaman, o Başga zaman ne? Men Türkmenistan meniň üçin hemme zatdyr. Ne onda uruş şokumyňyzda sizleriň? Öý, Wasyok, maňa gara, sen Wasyok watan bilen, gepleşme, men haram adym familiýam režimiň bilen, Maňa haram gara, režimiň maňa ýagdaýyny gara. ar Men otlişat bilen Wasyok edibilersenmi? gepleşmek hakyň ýokdur. Düşündiňmi? Adym familiýam ýazyp goý. Sen, men Adyň sen bilen familiýaň bolsa bärýä gara, dalbaýok. Bir Sen mut bardan watan bilen Ey, watan bilen diliňe, diliňe prezidenti sahip halka çyk. otlişat Maňa etmegi gara, sen öwrensene, baran kimsen? iban. Diliňe sahip çyk, diliňe sahip Ýok, ýok. çyk. Diliňe Bir sahip çyk. Maňa Bilmän konum, men çykarma. kara nomerim ýazyp Bratok. durandyr. Maňa polýubomy, maňa konum at, sen kim Wasyok demäge kimsen sen özüň? Döwlet Ýangimaýew dur bir mut, bir mut, bir mut. Gelen Sen, illeşdemiziň ey, sen, başyna sen ýaýynyň sahibi dilmisin? ýaýynyň sahibi işte aýyrdym şu wagt Tamam, arada bolup kim, dursa. kim koşulmaga ýa nimesi bar sen bilen? Tamam dur bir mut Döwlet Ýangibaýew. Men şu wagt şonuň üçin uruş sögüş bolup başlasa aýyrýan. Ýaňky oglan diýjek bolýan zady biziň biz watanymyz üçin göreşýäs. Ýöne hökümet üçin göreşemok. Iminne. Watan üçin göreşýäs. Men Hökümet diýilýän aktiwistler zat. kim Seret bolawersin aktiwist bolsa bize watanymyz üçin bir zatlar diýjek bolsa menem garyşýan şoňa. Kim Menem aktiwist bolsa. garyşýan. Menem garyşýan şu watanyma bir zat diýse menem garyşýan. Çünki watan meňki-dä. Ýöne Men hökümet bilen Ot watanyň arasynda tapawudy bilýäňmi Döwlet Ýangibaýew sen? Neme o Döwlet Ýangibaýew nime dip çek çekipçimi senem dimi? Bratok, Ýa olara boş ver. çepekçimi sen ýa-da seret Negatiwlere boş ver. Döwlet Ýangibaýew. Negatiwlere boş ver. Hökümet bilen watanyň arasynda näme tapawut bar bilýäňmi şony? Şo soragyma Maňa jogap seret bersene. men seret men sana bir zat aýdaýyn. Ýa Ha. men her gezek men men oň öňüme Çykarmaň, çykarmaň aý. Näme gürleşjekdim ýekeje munt şu ýaşuly bilen. Etdimi näme? Kargo zat ugratýan neme diýip-de bir azajyk gürleşip bilsem, bolmasam öz eline baryp gürleşäýmesem efir etjek şu ýaşuly bilen. Ýok, näme Aktiwist üçin zat diýip-de. kim kim çykardy ýa özi çykdymka, özi çykaýdymka? Men hiç kim blogam Aktiwist etmedi zat, ha. Ýokarda blog diýip aktiwist, ýazyldymy? aktiwist zat diýmesin, aşakda eşidip oturan bolsa, men Türkmenistan raýaty, Döwlet aga senem Türkmenistan raýaty, sag bol ile güne kömek etýäň, ýüküňi ugratýaň, zat etýäň. Ýöne hiç kimem watanyna dil ýetirip hiç kimem gürlänok. Watanyna dil ýetirip hiç kimem gürlänok. Watanyna dil ýetirip gürleýän adam bolsa men birinji oçurt özüm garşy, janym sag bolup dursa şolara garşy. Ýöne şu taýda keselläp, men-ä indi indi keselledim. Menden öň näçe bir adam keselläp neme edip ýördi, şolary ugratmana-da kömek etdik. Ylgaşdygam. Ýene-däm ylgaşarys Salam janymyz aleýkum. sag bolup dursa. Şu haýyş edip ýolumuzy Salam. açalyň diýýäs diňe. Öýümize gideliň. Gitjekler bar, gitjekler bar. Gitjekleri Ýa ugradalyň. Saklamalyň. Galmasyn. Içinde jany bary bir galmasyn şu taýda. Nä? Soň Näme? ýekeje etjek haýyşdym, birje munt, ýekeje etjek haýyşdym ýaňy ýaşulyň özem okady. Maňa öýüme adam ugradyp, ýa meniň tanyşlarymyň üstüne adam ugradyp, ýa meniň öz ýanyma adam ugradyp nerimizi aýlap, ýa bir jaň etdirip nerimizi aýladanyň haýry ýok. Geçerli däl. Türkmenistanymyzyň prezidenti, men şoňa ýüzlenjek, erte birigün haýyş edip ýüzlenjek. Azajyk wagtlarym bar şu işlerimi neme edip, daşary çykarýan ýagdaýa geleýin. Haýyş edip ýüzlenjek. Eger-de şoňa çenli açylsa bolsa, hiç zat diýjek däl, öýüme gitjek. Şol prezidentimiziň haky bar her bir watandaşy oňat durmuşda ýaşatmana. Hudaýa şükür oňat durmuşda ýaşaýasam, ýaşamak üçin hem özlerimiz alada etýäs, goldagynam berýär. Ýöne şol prezidentimiziň ýekeje sözi şu wagtky ýagdaýda koronawirus ýagdaýynda ýa bir başga bir problema ýagdaýynda sen öýüňe gelmäne hakyň ýok ýa wazmožnost ýok, garaşmaly bolýaň diýse bolsa men garaşmana ýagdaýym ýok. Ondan soň meň üçin durmuş gutardy. Şo ýagdaýa geldim şu wagt. Şo sözi Bolýar, özi wideo bolýar. çekip bersin. Ýa-da wideo çekip aýtyp bersin. Hiç bolmanda bir haky bar-a. Her, her bir watandaş bilen gürleşmäne, görüşmäne haky bar. Ol boş däl ýa neme däl-dä. Biziň ýurdumyzyň eýesi şu wagt. Şol seretýär bize. Her bir türkmeniň eline tiken batan ýagdaýynda şol jogap berýär bize. Ýaňky Türkmenabat kargo eger diňleýän bolsa da çykmadyk bolsa bir zat aýtjak. Seredip Türkmenbaşyň hökümetem bardy gitdi Türkmenbaşyň kabinasyndaky ministrlerem hemmesem ýurda hyzmat edýän adamlardy şo wagtam şolara garşy gepleseň watan haýynydyň terroristdiň hemme zatdyň şo wagtam. Hany Türkmenbaşyň hökümetindäki kabinasyndaky ministrleň birem-ä ýok. Indi näme Nura üçin? bir dakika. Ýagny olar gelip geçiji sebäp. A Türkmenistan dur-a şonda-da. Türkmenistan Nura şonda bir dur. dakika. Şoň üçin hökümet bilen watany garyşdyrýarlar-laý birazjyk. Düşünenoklar biziň edýän tankydy belligimize düşünenoklar. Nur aga o ýaňky men kargoçyny tanaýaryn o seniň meniň derdimden de onuň derdi ýetik bilýäňmi? Ben He maňa gel kimde gel. kimde Döwlet Alo. döwlet Ýaňybaýew. Seret Hä. sögüşmän akkurat jigimleşmeli. Eşit, Adam eşit. Ana siz o sögmäň. öz özümiz gygyryşyp sögüşip uruş edip Walla Nur aga ýaňky Nurmyrat bilen Watan üçin ikisinem aldyň ikisem sögüşip gygyryşyp boş boşuna bir biriniň göwnüne degip özüň düşündirseň boljak-a. Biz watanyň dönügi däl, ýa biz watany bir agdarjak däl, zat etjek däl. Bizem şu watanyň raýaty, bizem şu watany söýýäs. Sen nähili söýseň, biz-de şonuň ýaly söýýäris şu watany. Ýok, serediňler, ýok, ýok, serediňler, ýenem bir zat bar. Diňleýin. Kim nirden bilmeýän, hemmeňizem türkmensiňiz, tamammy? Ýagny sizleriň razgoworlaryňyzlar ýurduňyzlarda edip bilmeýäňizler. Ýagny öz watanymyzda edip Bratok, ýekeje bilmeýäňizler bu soragym zady. bar. Ýol Näme açmaga üçin hakymyz barmy biziň ýokmy? watanda şuny edip bilmeýär? Sebäbi näme indi? Öýüme Ýok, gitmäne hakym diňle, barmy dur, ýokmy? dur, men bir zat aýtjak, dur. Aýdaly. Näme sizlerde bärde näme problema bolup otyr? Problema ýok, Ýa öýüme näme gitjek, öýüme gitmäge problema? hakym barmy Pro ýokmy? problemany aýtsam çözüp bilýäňmi? Ýöne erkek ýaly sen Ýok, türkmen ol, diňle, sen men 5 dakika ben problema garyşmasaň ýa. çöz, Men ýok, diňle, gürleşeyim. men problema Hä, çözmeýän. Näme gürleşme. problemaňyzlar bar sizler janly ýaýynda bizleriň watanymyzy Näme edýäňizler? Nämäňe? Se seniň watanyň meniň watanym dälmi? Seňe sorag. Tamam watanyň bolmasa nime sen zat edersen ýa tamam sen watanymyz bolsa nime sen kritikowat edersen öz watanymyzy. Aýdymy näme üçin indi sen menden soradyň sebäbini aýdymy? Sebäbini aýdymy? Diňlemäne ugrukmy? Döwlet ýaňkybaýew. Sen niye kritikowat edersen? Tamam, tamam indi diňle sen indi. Diňle men näme sebäpden şonda Birek birege. Näme sebäpden men şonda edemem. Gara dostum, men seni tanyman bilem sen. Men sen hem meni görsen tanysan. Meniň meni şu ýerde bilem sen. 30 ýaşymda şu ýerde Türkiýede. Diňle men indi. 30 ýaşymda meniň şu ýerde Türkiýede jiýenim öldi, töre eltip goýdum. Näme üçin men şony Türkmenistana goýberip bilem ýok. Näme üçin ýollar ýapyp saklydy? Enes näme üçin kim muny kitak ýurduň? Söýünme, söýünme. Söýünme. Söýünemän. Söýünme. Men, Gara, men men sana sana bir zat söýünmedim toka. Gara, Men sana negativ, söýünmedim. negatiwny gara ýok, negatiwny gepleme. Gara, seniň doglan öni ösen ýeriň şo zady söýünme. Ne olursun olsun toka sögünme. Watanyň watanyňdyr. Men men watanyma sögünmedim. Men ene o döwletiň başyndaky sögünip oturmam. Döwletiň başyndaky meniň watanym emez o. Ýadyňdan çykarma sen. Ýok. Näme ýok? Gara. Ýok, dur. Gara. Sen öz doglan ýeriňe topragyňa hiç haçan ondakan aýtmaga hakyň ýokdur. O men men öz topragyma aýtmadym. Men watanyň başyndaky aýda oturtman. Sen biraz döwlet biraz kelleňde pikir barmy seniň? Sen tamam sen gara janly ýaýynda bu zatlary konuşmak zorunda değilsin. Sen ýenem erte bir gün bize watanymyza barmaly sen. Bu zatlara ateş edeli adam. Herkes. Herkes ateş edeli bu zady. Bir munt. Men watanyma baraman sen barmysan diýip düşünme. Senem barasan, menem baraman. Men sana düşündirjek zadym, döwletiň başyndaky oturan adam oňat bir normal adam bolsa, şu ýerde kesellerimiz bar özüň görüp Ake bir munt soraýyn-da. Men sizlere men tamam men sizlere bir zat aýdyn. Tamam men bir zat aýdyn. Men özüm liçne gitdim, konsulstwaya gitdim. Hudaý bar eger Ýalan geplen biri men eşiden bolsam men ynanartymda klünus rodnoý materi men özüm bardym konsullaryň hemmesi idealny gepleşdiler klünus rodnoý materi her kes ýa otliçny ýani adam gibi sorasaň hemme zat otwiçet edipdiler meniň isledigim zat men hazir prawamy aljak bolupman men hemme dokumentlerimi maňa bardym karaşdym berdim tölemeli zadym kwitansiýamy hem aldym Allaha şükürler olsun. Türkmen konsulstwa işli oturan. Men ýalan gepledi desem men gördüm. Hudaý bar eger gördüm. Ýani men aýdyp bilemen 100%. Indi men saňa bir zat sorajak. Köne pasportly biri çagasy dogulýa, köne pasportly är-aýal ýaşap ýör. Çagasy dogulýa, şoňa doguluş şahadatnama aljak bolýa. Çünki çagasy ulalyp barýa, ertirki gün mekdebe ýerleşdirmeli, onuň hiç zady ýok. Şoň üçin barýa welin şoňa näme üçin kömek edip bilenok konsullyk? Ýok, kömek edip bilen ýok. Bardyr-a ykara. Naprimer, baryp sen bir zada haýyşnama eden ýagdaýyňda şo zada Karşy naprimer sen edip bilesen yok bolmasa öýüňe gitmeli sen ýollar açylan wagt koýbarlar dep. Ina şu zatlar Dostum, bardyr. dostum, bir, bir minut diňle indi sen meni, sen meniň gara, ýene sen meniň derdimi gozgazsan, meniň jiýenim dört gezek bardy, men rakman dep elinde dokumentlerini alyp bardy, dört gezek bardy, alty aýam garaşdyrdylar, alty aýda birde res gelmedimi? 2020-nji ýylyň, e, geçen 2000, 2021-nji ýylyň 2021-nji ýylyň fewral aýynyň on dördünde hem ýogaldy soň göz öňüňe getir. Dört gezek bardy. Enesiniň amyna koýarmadym konsulyň adamy normalny adam bolsa. Näme üçin koýarmady? Beýindäki dokumentlerini görüp oturana. Näme üçin koýarmady şony? Ýene sen konsul zor diýseň, enesiniň amynda zor konsul. Ýok. Näme ýok, näme ýok? Ma, Gara negatiwny zat neme etmeli? Men sizlere aýdypdym-a, ma gara ýaman köp adam köp zatla dogrudyr, men zat dep bilinmen. No kritikować etmeňler. Öz memlekedimizi haýyş sizlerden kritikować etmeňler. Ýene bir zat aýdypdym. Memleket hem seniňki hem bizleriňki. Düşündiňmi? Memleketde oturanyň, toprakda oturanyň o ýurtdagyň başynda oturanlar bar-a ýurdy dolandyryp oturanlar. Alyp baryp oturan ýoly syýasaty nädogry halka garamyn oturan. Düşündirjek bolýaň düşünmeýä-how oňa seň düşündirjek bolýan zadyňa diňe muňa sorag bermeli. Öwret Ýaňgybaýew. Indi saňa ýene Düşünýär, hemmesi, hemmesi düşünýär, hemme zat düşünýär. Prosto bärki razgovorlary ne nado zdes delat. Nado w Türkmeni delat. Ne nado w daşary ýurtda näme üçin Rossiýa zapastowka etse öz ýurdunda edädi. Näme üçin Kazahstan Wot Kazahstan zam geldi. Kazahstana o prosent prosent mindi. Näme üçin öz ýurdunda etdi? Öz ýurduňyzda ediň şu zabastowka. Ne nado daşary ýurtda etmek. Ne nado. Prosto smotrite. Smotrite, вы слушайте меня. Вы слушайте, я потом я тебя буду слушать. Sorag, birinji sorag. Kim bolup barmaly, nädip barmaly? Näçe sany adam bardy, näçe sany adam bardy Türkmenistana. Näme üçin zabastowkany Türkmenistanda edeňzok? Näme üçin şony edeňzok? Ne Tolky ýok, tolky ýok. Nädip baraly? Nädip Ýok. baraly? Ine, Gitmek gidip bolsa ýa adamlar gidip dur-a. Ýollar, smotri, ýollar açyk wagtynda hem hiç kim edenok. Ýollar açyk wagtynda hem hiç kim edenok, bärde etdiler. Hiç kim Hiç kim edenok. gitmeýär Daşary doganjygym. daşary ýurtda ediň. Waý, daşary ýurtda edi, pardon. E, zatda ediň, Türkmenistanda ediň. Näme üçin? Men pul bilen geldim. Men 4000 dollar bilen geldim bäriye. Onda näme Geldim. böyle bir gelip özüň näme gaçaýdy dostdan Türkmenistan gül ýaly olsa şo taýda ýörseň bolmazmydy? Makara ýok be ýigitler tamam. Ha, Garam näme var men kara kara tamam. Türkmenistan Türkmenistan tarapdan yani bize öz ülkemiz üçin unday aýtmaňlar. Meniň üçin Tamam. aýtmadym sen men dostum meniň bilen sen ýanyp duran ödüňi tapmasaň gaýrat et men saňa ýagdaýymy indi düşündirdim az bilen sen 2020-nji ýylda 2020-nji ýylda ýollar ýapyldy. Seret, men sizlere, Ee, apreliň men sizlere bir zat aýdayım. Men sizlere bir zat aýdayım ýigitler, hemmeňizlere. Naprimer, bizleriň aýda oturan gepiňiz, hemme zatlar kontrolda hemmeňizlere. Hemmemizem, daža daha doğrusu her kimiň nimesi kontrolda. Tamam mı? O yüzden hem yollar kapalı. Çünkü aktivist kirayı bolşu. Düşündüňizler? Türkmenistanyň içinde welaýatlaryň arasy ýapyk. O taýda-da aktiwist barmy? Ýok. Diňle o naprimer welaýatlar arasy bola ýok, ýapyk emes. Hudaýa şükürler. Kak položno 15-20 günüň içinde meniň ýüklerim bar oturan. Hemme 15 20 gün bar oturan. Iň gürrüňini edýäs. Adamlar gidibilenok welaýatlaryň arasy, etraplaryň arasy. Samolyotda git oturan Tamam. gel otan. Zat bolan wagtynda naprimer-de ine nime özümizler sizler özüňizler Türkiýede bolup naprimer-de karantina giren wagtyňyzlarda girip bitdi gitdiňizlermi? Ýurt daşyna İstanbuldan daşara çykanyňyzlar barmy? Hiç kim çykmady. Test tapşyraslar çykaslar gidersizler dogrymy? Ha. Dogrymy? Can dogan Türkmenistan ne boldy Türkmenistan benim öyle. Naprimer test tapşyrmajak bolup başga welaýata geçmek. O ne nereden çıkan zat bu? He, can Welaýat. dogan men test diýen zady alyş Türkiýede bolsa, men test Sizler diýen zady bärde yasak almana zady dörepsizler marynyň isleýän situasiýasyny bilmişsizler. Näme üçin? Aýda oturman men ukol näme urduram ýok, testam tapşyram ýok. Korona hem boldum açyldym ha menä. Hiç adam bolan ýok, Hudaýa şükür ýürüpmen. Bärde 80 neçe milyon insanımız bar Türkiye'de. Türkmenistan'da neçe milyon insanımız var? 3 milyon insanımız var Türkmenistan'ın içinde. Var mı Türkmenistan hem razı? kurumda şolara wagtynda ukol edip adamlar aldy. Ha şu e, salam aleyküm doğanlar. Ýagşy saglyk gowmy? Oňat Ýa oňat. ýaňy kim aýdy şu etmäň şu ýurduň daşynda etmäň diýen aýal barmy häzir şu wagt? Ha, o şu döwlet ýaňy bar. Owa, aýda beriňler. Ýani aýda beriň. Salam. Normalny Murat. Gowmy ýagdaýlar? Şükür ýagşy. Şükür. Ýurduň daşynda etmäň, ýurduň içinde ediň zat diýýäňizde, ýurduň içinde biraz şu wagt hiç hili hiç zat edip bilmeýärler. Tamammy? Ýani siziň düşünjeňizde häzir indi şeýlemi düşünmeli? Hany tamam ýurduň daşynda hem hiç zat edilenok. Bolýam diňledik ine sizi. Ýurduň içinde hem hiç zat bolanok. Diktatoram bolsa ýurdy do konca satyp dynýar karoçe. Bolýamy? Soň bara daşary ýurtda içinde nirde gygyrsaňam uje peýdasy bolmaýada. Häzir şundan şunuň öňüni alanymyz gowy dälmi siz haýtyn bize tamam özüňiz etmeýäňiz. Etmäň haçan özüňiz oýanan wagtyňyz şo wagta edersiňiz. Ýöne her haýsymyz her haýsy birimiziň borjumyzdyr şu zatlar. Biz garyşmasak biz iýip gutararlar. Çünki hiç hili hakyny soraman adama ýani on dostoýn nakazaniýa. On этого хочет, значит, он хочет испытать на своей шкуре вот эту безответственность. Хочет, чтобы потерять родину, понимаешь? Тут это самый oýunjak zat däl ýani öz ýurdumyzdan dynyp bilýäs ýani Allah korusun. O taýda biziň çagalarymyz bar, biziň geljegimiz şo taýda hemme zatlar. Näme üçin biz ümsüm oturmaly? Näme üçin biz dymmaly? Zaçem nam glotать вот эту всю diktaturu? Когда haçanda biz aýdyp bilýäs şu zatlary. Haçanda biz beýan edip bilýäs. Şoň üçin hem şu taýdan watandaşlar sag bolsun. 150 bolsun, ertir 500 bolar, ondan soň 2000 bolar, 10000 bolar, bolar gider yani. Yani inşallah sizden şolaryň içinde garaşýas. Sag boluň. Nura, eşdilämi meň sesim? Eşdilýär, eşdilýär. Aha. Diňle meni gowuja şulara hökümet bilen döwletiň, watanyň tapawudyny düşündirjek bolýan. Meň ýedi-sekiz ýyl mundan öň goşar sagadym bardy. Gül ýaly işläp dur-da. Hiç bozulanokdy-da. Birden ertir turdum, sagat ýatyp galypdyr. Gördüm, batareýasy ölüpdir-de onuň, batareýasy bar-a, ölüpdir. Batareýasyny çalyşdym, sagat ýene sistema işläp dur. Hökümet batareýa ýönetiji şol batareýadyr. Döwlet sagatdyr. Şonuň batareýasy çöken wagtda batareýany aýryp çalyşmaga hakly. Sen sagat zyňyp hiç kim sagady ýamanlanok, batareýany çalyşmaly. Döwleti ýönetiji batareýa. Düşündirip bildimmi? Gaty gowy düşündirdiň. Gaty gowy düşündirdiň. Ýagny biz biz sagada zyňalyň diýemzok bolmanam. Biz şu batareýi çalşalyň diýýäs. Biziňem şo diýýänimiz şo. Dogry aýdýaň. Ana size e, gysgaça düşündirip gitdi. Merdan gel senem alaýyn Merdan eke. Ýagny Döwlet Ýangibaýew sen öz ýurduň kritikowat etme diýýäňde biz kimiň öz ýurdumyzy özümiz edibilýäs. Biz başgasyny etdiremzok zat özümiz edýäs. Öz halkymyz halk şo ýurduň halkam biz. Şolam biziň hökümedimiz. Biziň hakymyz bar naborot şony tankyt etmäge. Salam aleyküm. Merdan Aleyküm salam. Men hem şu Döwlet bir sorag berin de. Döwlet sen nime üçin bu rejimin gitmesinden munça korkasan? Şonuň bir Rejimden jogabyny hiç kim bersene. rejimden hiç kim gorkanok. Prosta Ýani ýollar bir söz ýapyk. aýdaymy? Sizleriň Soň ýüzüňizden ýapyk, aktiwistleriň ýüzünden ýapyk, çagalarymyzy görüp Ýok, bilemzok, ýok, zat edip ondan bilemzok. alakasy ýok. Maňa Ýani bu serediň, rejim maňa gitse hem serediň. Это naş patyşa, это naş prezident. Это naş ne patyşasy ýa prezident. kanakan patyşa o ýa? Patyşasyna Paş, sizler getirip paşa bolýar, otursaňyz. prezident näme bolýar? Paşamyz Patyşa bolýar. däl ýa o. Paşa bolanok o Serediň, paşalyk. paşa bolmaýar, serediň. Apam, Hemme apam Serediňler, bir ýok, minut. tamam, Bir minut, bir serediňler. minut. Men sizlere Bir bir zat zat aýdaymy? aýdaýyn, tamam, bu Döwlet. serediňler, internet, internet üzeri çykandan soň, internetiň üsti bilen hemmeňizler bir zatlar, bir zatlar diýmek isleýäňizler. Naprimer, men sizlere bir zat aýdaýyn-da, köp zatlary prosta özüňizler neme edip görüňler, analiz edip görüňler, hemme zatlary analiz edip görüňler. Bula uruşanymyzyň tolky ýokdur. Men sizlere bir zat aýdaýyn, bize Nara barandan soň her keriň pasportynyň wremesi bar, bärde hiç kimiň watandaşam emesdir. Lýuboý stranadan Türkmenistanyň watanymyza ýenem barmaly. I hemme zada hem jogap bermek Jogap zorundasyňyzlar her bereris. kes. Jogap bereris, ondan hiç korky oturamyz ýok ki Döwlet. Tamam. Ýenem bir zat aýdyň Kara, e, dim üçin daşarda dostlar içerde diňler. Hiç bir rewolýusiýa içerden başlamaz. Hemme rewolýusiýa Ýestesini daşardan içerden başlar. başlamaga götüňizler ýok, inanyňlar ki, Kara, kara, geçiresizler. kara. Döwlet maňa kara. Geçiresizler. Kara bir Geçiresizler zat kara aýdyň. patamu şto öýde sizler edip bilmişsizler. Patamu Ýene şto kara, bizler dur nime diňle. üçin sizler hiç kim hiç kim men sizlere bir zat aýdayyn konstitusiýany bilmişsizler. Ýani İşte sen konstitusiýany bilmiyorsun ki, sen bilseňizler bilmin Diňle, gepli diňle. olsan Sen böyle. näme üçin men beýle dedin? Näme konstitusiýany üçin prekrasno konstitusiýany bilemen. bilemok? Menem men hökmetde 3 ýerde işledim. Tamam. Tamam Konstitusiýa mı? 42 maddasyny aýdyp ber onda Döwlet Ýangybaýew. Men sana kara men 3 ýerde işledim. Sizler Bolýa prosta konstitusiýany bilemok diýdiň. Sen indi jogap ber sözüňe. 42-nji maddany aýdyp bersene konstitusiýanyň 42-nji maddasy näme diýýär? Ýok, seret men sana aýdyp mana konstitusiýany sizler aýdaslar munday edip men Hı. nime de sizler pa pa zakonu ýürep konstitusiýany men özüm neçe ýyldan bäri baram ýok öýe. No baraman gelemen baraman men naruşat etmedim. Hiç Sen jogap men bermediň. Türkmenistanyň Sen jogap bermediň. zakonoposlušny seret. Men Döwlet Ýangybaýew. zakonoposlušny graždanin diňle men seni. Sen jogap Zakonoposlušny graždanin. Men gidip gelýän, gidip gelýän, gidip gele oturyn şu wagta çenli. Ta tamam pandemiýanyň ýüzünden gidip bilem ýok. No Hudaýa şükür. Allaha şükürler olsun. Ýenem ýenem men hökme menem hökmet üçin i plus gatymy özümiziň türkmen milleti üçin men hyzmat edýän. Bilýäňmi? Gidip adamlaryň ýüküni alyp alyp öýden öýüne çenli teslimat edýän. Sen biznesini Bilýäňmi? yapıyorsun, hökmede Tamam. hizmet eden yok burada. Biznes Men yapıyorsun. hökmede, men bärdeyim, men bärdeyim. Kak položno vergi ilawesini ödüyorum. Sen Türkiye'de vergi Tamam. ödüyorsun Sen Dur, dostum. hakynda bir razgovor ýok. Hemmäňiz dymyň bir mutgura haýyşt bir sorag berjek. Hälki sorag ýene Döwlet Ýangybaýew saňa berjek. Eger biz aktiwistler sebäpli ýaňy ýanyňdaky aýal maşgala şeý diýipdi, siz aktiwistler sebäpli ýollar ýapyk diýdi. Siz Sen men aktiwistmi? aktiwist däl, dur, Sen men aktiwistmi? aktiwist, men aktiwist. Sen şolara, sen siz aktiwistler sebäpli ýollar ýapylan bolsa bolýa. Siz men aktiwist däl ýöne ýoly açyň diýip wideo çekibilýäňizmi? Näme üçin Men çekmeli? Çekelim. däl, men halk ýöne ýollar açyk bolsun. Saňa sen ýollaryň açyk bolmagyny isläňokmy döwlet? Aman Ýani hemme zaten biraz sabır sabır bilen hemme hemme ýollaram ýawaş ýawaş hem açylyp oturana. Ukrainaya gidip bildiňizlermi şurdan bir ýyl nahaly 6 aý boldy 6 aýdan soň ýawaş ýawaş açylyp oturan ýollar. Değil mi? Saňa saňa Ýa, obnowleniýe. ýa, Ukraina dogrumy? Ýok, tamam, Sen bilen dogrumy? ýylda ýaşap görsüň ýaly. ýurdy gidýär, öz zat. Ýok, di- diňle şuradan Türkiýeden Ukraina kaçan asta gidip asta Tamam, giriş çykyş üçin, tamam, Türkmenistana gidip bilmedin. Giriş çykyş üçin nere neçe wagtdan soň geçip geçip başladylar? 6-7 aýdan soň, değil mi? 7 aýdan haly nedawno giriş çykyş başlady. Ýyl geçdi, how habaryň barmy? Nedawno giriş çykyş başlady. Dawno açdylar, dawno, dawno. Türkiýede Nere ýollar dawno dawno açyldy. açyldy? Nere dawno açyldy? Neç neçde neler boldy? Döwlet sana bir zat aýdaýyn. Sen uýana ýatsaňam, bir ýana ýatsaňam, şu Merdan, patyşanyň götüne depemiz bize, Rökman. Merdan bir mut. Muslugyň suwy kesilse hem götüne depemiz sen patyşayň. Ee, Merdan ýene bir sorag berjek. Şu taýda aşakda ýaňy Taganowa sorapdyr. Neme diýýär? Ben Eger alyndy. Türkmenistan gitmeli diýýäňiz-ä. Döwlet Ýangybaýew, siz Türkmenistanda etmeli diýýäňiz-ä, eger biz Türkmenistanda şony etsek sen şo taýda goşant berjekmi bize, goldaw berjekmi? Niye golda ýok, niye goldak berim ki? Prawilny bolsa, hemme zat prawilny. Men zakon boýunça her taraplaýyn destek bolaman. Nezakonny ýok. Zakon boýunça, ýa zakonoposlušny graždanin men. Türkmenistanda zakon boýunça näme edip bilýäň? Her türli hemme zadam edip bolýar Türkmenistanda. Menem Türkmenistanda mebel sehim bar. Hudaýa şükür işläp dur. Men mebel sehde hemme zadam fakturlaryna gelip duran. Allaha şükür meniň biznesim bar. Ne diýim ýani? Salam aleýkum. Adam diňlejekmi? Salam aleýkum. Döwlet. Aleýkum salam. Watandaşlara Nesip menize bolsa ýakyn yslam. Ýa Döwlet. ýagşy döwlet ýaňy inşallah indinden beýläk Sen dur men sana men sana men ýaňky apadan bir zat sorajak birinji uçur soň saňa saňa hem bir zat aýdyp berjek da konsullyk barada hem. Men konsullyga öten gün baryp geldim. Men liçni özüm baryp geldim. Konsullukda özüm 10 minutdan geç kalındy. 10 minut yarımda kutar bire yarımda Abedi başlaýkenler bularyň 10 minut ötenden geç kalyp bardyk. Biz nirden geldik bilesenmi? İzmit'i bilesenmi? İzmit'ten men şu ýana bardım. Tamam. 10 minut geç kalan üçin dokumentin alınmady dedi. A niye alınmady? Ne işi desen men dokumentim aldı sırası peça durup peça kere. Dur, kulak as, kulak as. Kulak as. Men indi gidip erten geldi. Men gidip erten yine geleceksem yine şu saatte gelemem. Düşünesem şuna. Onu alıp dokumendi. Erten onu daňylenden işläp başlayayım. Tamam. Erten daňylenden dokumentler koysun geç kanallarkinde ertenden işläp başlasın. U bir. Konsulluğunu senin hemmesi orada u parahorlar. U bir. İkincisi. Apanın yani 4000 dolar verip Türkiye'ye geldim dedi. A, kime berip geldi? 4000 dolar. Kime verdin? Apa? Ne ateşanlık? Türkmenistan zakonu. 4000 dolar kime verdiniz? Biletin bahası 4000 gelemezler. Siz gelen vakti 15 milyondu. Sen nereden bilesin ben gelen vakti 15 milyondu? A, siz dediniz adam 4000 dolar verip geldim dediniz. Bilete gitti 4000 dolar. Bilet 15 milyon bilet. 4000 dolar derken 4000 lira diýerdim. Kime 4000 verdin? dolara 4000 lira. Lan yine aydın adamların, yine adamlar hemme Türkmen şurada 150 tane Yok tamam onu onu boş verin. Antalya'dan. Evet, bana da boş yer. Neme gepden kaçırsan? Sana sana kanda udobno olsa, bana söyle. Sana kanda udobno olsa şonda gepleş. Şonda bu olma. Senin senin hükmedin var ya, benim hükmedim etmez o. Ben saylamadım bile. Ben demedim bile. Yok, yok, sen, sen sen şunun şunun taktikasıyla ne edecek olsa onu boş ver. Ne için hemme iş çakma. Kime verdin 4000 doları? Şunu bizzat bize. Hiç sen 4000 dolar pul mol berilmedi. O prosta gepi açmak için. Eti prosta content. Mesela aydın hemmemize hemmemize hem content gerek. Ben aydın ben kime verdim aydın mı? 4000. Ben 4000 vermedim 2000 verdim. 2000 kime verdim aydın mı? Bu ikimiz burada mı beraber? Ha? Ne yaptın? Ne Neme bu? İkimiz mos bir adama veremiz. Ben 2000 verdim toka senden 4000 aldı. Ne senden köp alan? Sen bir bin lira dolar. Ben hiç kime pul vermedim. Apayt da öz dili öyle. Şurada bilesen mi kaç adam eşit otan az? 200 adam eşit otan. Sen sen işler ben hiç kime pulan vermedim. Para üke. Üke. Ey dövlət. Sen hoşunun hem işin hem bolmasın. Ne mi olsan hoş dedi ana. Şo iňiski hatarda nemelerin hatarı var o aksaklar zordan gel otanlar. Şoların hatarına koşullar şu anda otur imsin koşma. Bir minut dursana. Bir minut. Men dur aýagdan äri girilmedim. Bilen gepleşelim bilen. Men vatanım üçün men bir yerin bir zat deseňizler men sizler bilen lüboy kaysın bilen aktivistler bolarım da. Maňa tapawut ýok. Sen Bir zatlar diýjek bolsaňyzlar men sizler bilen lüboy kaysın kyrylşaman. Tamam mı? Sen vatan için, vatan için, vatan için kırılışacak olsan bitti yaxşı gap aytdın vatan için. Ha? Bir minut, bir minut. 4 dolar pul verip geldim diyor. Sen vatanı bilesen götünü oraya atardın abi. Bilesen mi? Bütün dünya maskara edip. Moş Türkler, Oruslar eşit otandır. Ma, bana fark etmez. Men zato vatanım üçün. Düşündün mü? Sen kimsen? Sen kimsen? Döwlet Ýangibaýew bir munt. Beýleki illeşleri çykardym ýörite. Seň bilen bir ikiçäk bir söz aýtjak we seni efirden çykarjak. Watandaşlar sizden haýyştym. Görüň tanaň. Görüň tanaň. Ýagny Türkmenabat kargo şu wagt meniň şahsy pikirim öz şahsy bähbidi üçin Türkmenistany zaşýat edip otyr. Siziň kargoňyzyň üstünden pul gazanyp otyr. Ýene-de siziň üstüňize-de siýjek diýýär watandaşlar. Size diýýär ki, siz hakyňyzy soramaň, siz kritikowadam etmäň, kösenseňiz kösenmäge dowam ediň diýýär. We sizem ýene şu Türkmenabat kargo ýük berýän bolsaňyz, özüňizden görüň watandaşlar, özüňizden görüň problemany. Ine, gördüňiz dämi, siziň arkaňyzdan çörek iýýärler, ýöne soňam gelip size geplemek bolan hukugyňyz, 42-nji maddany soradym, bilmedi. Bize konstitusiýa berýär, 42-nji madda berýär. Her kim öz pikirini, ygtykadyny aýtmaga hukugy bardyr we hiç kim oňa päsgelçilik bermäge-de hukugy ýokdur diýip ýazylýar. Eger bilmeýän bolsaň, git-de öwren, Döwlet. Düşdüň? Şonuň üçin watandaşlar, Türkmenabat Seret, kargonyň seret, nämesi seniň sen başlygymy, sen gara, işgärmi, seret, nämesi? seret, Nämesi? seret, sen, sen seret bärde bir zatlar diýen bolýaň-da, seret, sen aňryň, aňryň barmy seniň? Tamam, sen oň ýaly diýýäň-de, seret. Tamam-da. Sen Görersiň. maňa, Ýöne maňa seret, sen özüň ýa özüň özüň şeýle bir zatlar diýip diýen bolýaň, değil mi? Özüň şeýle bir bir zatlar diýen bolýaň. No, Döwlet nepravильно salowmaleýkim. diýýänsiň. Sen Kim? sen Salam. kritikować Nura sen geçýär seret, şeýle bir gezek. sen seret, sen Ýetýär. özüň aýdýan zadyň başga. Hey Döwlet Döwlet aýtýanlaryň ýar. dogry bolsa Neme sen bir Neme Mälik bir didarlaşma minut ýüzüň Mälik görasym gelýärdi. Mälik Mälik bir minut dostum. How how. Döw Döwlet ýar Türkmenabat kargo. Diňleýäňmi agam? E diňleýän seni. Seret, gaýrat et-de, birazjyk nimeräk geplesene, men saňa eýläme-ow şu wagt diňleýäňmi diýýän bir agam diýip ýüzlenýän, bir sylag-hormatyňy bil. Tamam diňleýän, diňleýän men seni Seret, sen neme aýdyber. konsul, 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 konsul öwýäň-ä sen-ä. Meň özüm Seret, liçni Hudaý bardym-ow bar, men konsula. naprimer-da, men başga biri, Bolýa, başga bir biri munçuk men özümde bolup geçen zadymy aýtsam bolýamy? Bir munt. Aýt. Seni diňledik hälden bäri. Ine men konsula özüm bardym men özüm ynanaýynmy saňa ynanaýyn hä meň aýtjak bolýan zadymy diňle Alparslan men ýaňky müň bardym sagat düşünýär, on how ikide düşünenok şular. on ikide bardym sagat on ikide-de däl on ikiň ýarynda bardym adam kän eken men tä o iş wagty bardym a biriň ýaryna iş wagty gutarýamyş şolaň on ikiň ýarynda bardym i maňa elime neme bermediler näme şol blanka bermediler A blankany men türk garawuly bara şo taýyny ahranasy seretýän keltejik boýly ýaşuly. Soň? Türk ahranasy. Keltejik boýly ulurak adam bardyr türk adam. Ahranasy ahranasyndan aldym men uzakdan geldim men şo blankadan ber şuny ýazsaň diýdi ahranasy aýtdy şuny ýazsaň diýdi kabul etýä diýdi olam berdi. Muňam berip duranyny maňa görüp dur o haramzada açkili kim o Merdan diýilýänmi nämemi. Görüp dur-da, görüp duran eken muň berip duranyny. Menem giri ýazyp, indi oçura duryp neme diýip tabşyrjak boldum. Ony ýaňky türke gygyrýar-a, seret indi meni alaý-how, haramzada. Meni alaý indi şo taýda ýazdym zat etdim. Ony ýaňky türk görgülä gygyrýar-a. Bize türk adam-a kömek etýä, niriň türki. Öz türkmenimiz bolsa şo ýazylan dokumenti alanok. Onsoň Kim günäkär how bärde how. Nä öwen bolup oturan hökümediň nämaý seň. On bir adam ýa iki adam diýenok a müňlerçe adam diýip ýamanlap otyra. Sen girip Ýok bärde bir seret adamyň öweniň peýdasy men ýok. öz ýok şuňa men men saňa näme diýen seret men özüm baryp men özüm bardym hudaý baraýar men seret men e, türk Hawa sen prawany barypsyň öz bähbidiň üçin baransyň. Men bardym hemme zat kak položno töledim hemme zatlar boldy meň bratişkam gitdi-de ýa pasporty pandelnik tabşyrdyk dördünji güni sagat obedden soň aldyk sagat 12 özüniňem režimi bar naprimer sen lýuboý ýerde işleseň seň režimiň bardyr-a naprimer dogrymy sagat Men 12-den bir men režimi ýok diýemok etýän zatlaryny aýtýan etýän zatlaryny. Etýän oýunlaryny aýtýan. Ine, men saňa aýdýan-a, klýunuсь, klýunuсь rodnoý mater, men bardym, dan hemme zat kak položeno. Ýani hiç kanakan näme bolmady. Ýani problema Döwlet, bolanok. dawan ýalan bolaýmy how? Dawan Kak ýalan bolaýmy položeno beýleki? dokument düzüw düzüw bolsa tam kak položeno bolmaly how jan agam kak položeno bolmaly. Ýöne bir adamlar olaň garaýşy, zady, adamlaň ýüzüni alşy, adamlary ugražaýt edişi baran adamlary görüp otyr-a how adamlar ho kimiň kimligini. Men Meň özümde bolup geçen zad-a how men özüm meň özümde bolup geçen zady aýdyp otyryn-a how. Maňa niriň türke kömek edip dur, olam sen şuňa näme üçin blankany berdiň diýip o türke gygyryp otyr-a how. Ey, men oň ýaly zady görmedim, çesno. Klýunus kak položno Aý saat hawa obeda sen çenli. görmersiň sen göresiň gelen däldir Döwlet gaty görme agam göresiň gelen däldir sen. Dokumentleri tabşyrdym obedden soňam dokumentlerimi aldym gaýtdym. Men saat 5 5-den saat 5-den berip başlaýan diýe. Tabşyrdym. Saat 5-den soň aldym dokumentimi. Men ya ne знаю, men Dur men bilemok. şony aýtjak boldum agam girjekler wagty alaý agam. Döwlet aýtýanlaryň dogrymy agam seň? Men sana bir zat seret men aýdýan Hudaý bar seret Hudaý bar eger. Men sen bir sany gyzym bar. Gyzymdan and içýän tamammy? Hiç hali problema almadym men. Şo taýa baryp-da problema almadym men. Konsulstwada Hudaý bar eger. Diňe aýtdy, on dördünde samolýot boldy. Ýani aňyrda wirus çykany üçin ýigrimi birinde samolýodymyz bardy, indiki aýyň on dördünden başlar diýe. Tak, indi şu aýtýanlaryňy kepillendirmek üçin ýüzüňi açybam bir gepläýseň ýüzüňem bir göresler gelýär adamyň. Döwlet Ýangybaýew sen Türkmenabat kargoň nämesi bolup işleýäň? Men Türkmenabat Saňa, Aha. saňa soragymam ýok, hiç zadymam ýok Döwlet agam. Men Bir munt Türkmen Senem tanaýan, Şir, meniň Şirinevlerde meniň özümiň nämem bar. Eee, şirketim bar küçük. Şube. Kargony men kän ýerde görýän, ol Kadyköýde-de bar. O hemmesi bir bolan. Şube, men şube, Şirinevleriň şubesinde men. Bir aýal maşgalaň düýbi. Sen Döwletjan agam öz işiňe özüň zyýan berme. Men saňa şuny aýdýyn. Men zyýan, men zyýan bermedim. Diňle özüm ýaşy Näme zyýan bereýin men, näme zyýan bereýin? Wah, bratok, sen diýýäň-ä döwlete garşy gitseler diýýäň, menem şolardan, seniň ýanyňda, seret ýekeje munt. Bu konsullygyň işgärlerinem tanaýan, senem tanaýan. Soň şu konsullyk işgärleri düzelerki, nä düzetdiler, düzetmediňki, nä düzelenok. Onam nädip bildim? Birje oglan 60 dollar pul berip prawasyny üýtgetdirjek bolan. Şoňa şonuň wideosyndan görenden soň bäş barmaga deň seredenok eken diýip şony men neme etdim. Er, häzir men şu taýda gürläp otyryn, ertiginem men barjak öňünden duýduryş berip otyryn, eşitsinler, görsünler, öňünden tanaýarlar meni zaten. Maňa kömek edip biljek bolsalar meň elimde ýeke kuruş pulum ýok. Üç aýyň dowamynda men garaşyp biljek üç aýyň içinde men şul barlaglarymy geçmeli. Men ýaly keseller dahuýa bu taýda. Adam barmy? Ýol açyp ugrat bilseler bolýa meni. Haýyşnamam. Ýok ugrat bilmeýäs biziň elimizden gelenok diýse men ýaşulymyza haýyşnama bilen wideo çekjek şonuň agzyndan eşitmäni isleýän. Hakym bar bolsa. Ýok şolam gelip bileňzok şu wagt ýollar ýapyk şunýan keselçilik diýse soň wapşe gidesim ýok men şu taraba. Meniň aktiwistçiligem häsiýetim ýok. Ýa bir watanyma garşylygym ýok ýa bir hökümetime garşam ýok. Ýok, aktiwist bolanda-da aktiwist diýmegim kesel bolup gitdi öýtýän. Aktiwistem bar, siz ýaly obyçny adamlar o janly onlar näge ýöne saýlaşyp Soňunda maňa watan dönügi diýmesinler diýende men diýjek Aý, watan dönük diýenler bilen men saňa watan dönük diýen bilen sen meň sözümi kabul etjekmi çynlakaý? Men saňa watan dönük diýdim, haýsydyr bir öňýeten saňa watan dönük diýse, men watan dönük diýip özüňi hasap etjekmi? Prezident çykyp diýäýsin siz watan dönük diýip. Şoňky dogry bolanok, eger bar biz nädogry iş etýän bolsa. Ýok, öz hökümetimizi biz kritikowat etmeli däl. Türkmenistanyň içinde syýasy partiýa ýok, oppozisiýa ýok. Kim kritikowat etmeli ony? Ony ýa etmeli dälmi? Şol Seňki dogry, seňki dogry diýip şu güne geldik-dä, tagam. Ýalňyşmy Ynha Döwlet? döwletem bar şo dawan ýalap zat eden üçin şu işi ugruna bolýandyr-da. Näme üçin hemmäňki podrýad işine ugur bolanok? Ugruna bolanok? Näme näme diýýäň men täzeden aýtsaňa şo gepiňi. Dawan ýalaýan bolaýma diýýän bir ýüzüňi açyk gepläý özem. Sen gorkaňok-a seni bar-a Türkmenistanyň häkimiýetleri gollap dur-a. Seň hemme aýtýan zatlaryňam dogry özem şolary kepillendirmek üçin ýüzüňi göresim gelýär prosta. Ýok, seniň Özem saňa näçe wagt 170 adam bar seret otyrda. Tamam, Sen meň adam seretsin, meň adam seretsin, seniň aýda Ýok, duran prowokasiýa etjek bolýanlar şu wagtda hemme gelýänler saňa bar özüniň ne näzaryçylygyny bar aýtmak üçin gelýärler. Alýo salowmaleýkumlar. Tamam, e, närazyçylygyňy aýdyber, menem waprosyna Näme? jogap berin, her türli. Mälik han men men gürleşip göreýin şul inim bilen. Hä, baş Gowymy üstüne. inim Döwlet Döwlet näme diýýän men eken elipbiýem Hawa, okabilemok. şükür oňat, sizler Gowmy oňatmy, jigim sag janyň sagmy? Gowçulykmy? Şükür, şükür oňat. Ee, işler güýçler gowumy? Allaha 4000 şükür olsun. Mehmet aýdaýyň-da menem öýe gitjek diýýär. Atabaý soraýar. Ine şu taýda bar-a, şu taýda kän adam bilen sorag-jogap alyşdyň, başardyňyzam bildiňiz, birek-birege jogap berdiňiz. Ýöne men senden bir zat sorap göresim gelýär-laý. Sorabilerimmi? Soraň, soraň. Ee, sen Türkmenistandan gaýdaňda zagranny pasport aldyňmy? Aldym. Ýöne şony baryp dükana baryp aldyňmy ýa bir ýerde oçura durup aldyňmy? Kak položno posolstwa gidip hemme dokumentlerimi tabşyrdym aldym. Kak O taýda položno. posolstwo ýok-da, o taýda Türkmenistanyň özüniň içinde nähili posolstwo men düşünmedim-aý. Immigrasiýa barýaň-a, po-lýubomu Ha, immigrasiýa barýaň. migrasiýa diý, migrasiýa diý. Hä. Dogry. Indi migrasiýada oçura duransyň, arzaňy hemme zatlaryňy eltensiň, dokumentleňi, zatlaryňy näçe wagt döwlet garaşdyrdymy seni? Mene Meselem ýazynda bir ýok çesno aýtsam. Ýok ýazynda Ýok. ýok çesno aýtsam. Dur, Wagtynda dur, aldym dur. gaýtdym. Men meň Aýda soragyma dur, dogry wagtynda dogry we wagtynda takyk aýdym şu wagta garap bardym aldym. Diňle, diňle, men sorag berýän-ä, takyk bilýän bolsaň takyk bilýän diý, bilmeseň bilemogam diý. Meselem, ine sen şu gün bardyň, tabşyrdyň, obedden öňürti gün öýlän saňa zagrannyňy berdilermi ýa birnäçe gün Ýok, garaşdyrdylarmy? srazu ýok, srazu bermeýärler ki. Hä. Ýadymda ýok bir Seniň belki 10 dogry, gün bir dogry belki indi 15 indi gün indi 20 diňle indi. ýadymda ýok 10 10 ýyl tam zama 10 ýyl Diň 10 ýyl ma wopros berýäň-de. Diňle indi. Indi şony seni utažnýat etdiler, sen hakyky döwlete garşy däl, döwletde bergiň ýok, algyň ýok, hiç kime zyýanyň ýok, şu ýurt daşyna çykmana hukuk berdik diýip prezident gol çekilen ministrleň zatlaň gol çekmesi bilen berildi şo kinişka, dogrymy? Tamam. Indi şony hiý açyp okap gördüňmi sen? Eliňde ine öz şahsy eliňdäki žiwoý hukugyň şol. Şony açyp okap gördüňmi diýdim. Hı? Hawa okabam bereýinmi? Ýok, okap gördüňmi? Ýok, Näme tamam, diýip ýazylgy şonda? Tamam okabam bereýinmi? Näme näme Ýok, ýok, ýazylanlygy? ol ýok. Bu Tamam ters elimde düşünýäň. hemme zady hem görüp okabam Hemme bereýinmi? düşüne Ýok, okap ber diýemok, ters düşünme. Okap gördüňmi şony? Hawa, okap gördüm. Indi, indi diňle indi. Indi näme üçin şol sen ýaly, men ýaly hemmämize şol, şol bir döwletden kagyz alyp, şol bir döwletiň izini bilen geldikde ýurt daşynda kimsi ölüp galýar, kimsi çagasyny görübilenok, kimsi gidibilenok. Şu tak çykybam, şu näme üçin şu programma döredi, şu tak çykybam nägelenini aýtýar on gelýäňizde Aktris, watan satýaňyz, watan dönügi diýýäňiz. Ow, agzyňyzdan çykýanyňyz, eleňizden çykaryň. Inim, ol watan dönügi bolanok, ol nägileligini aýdýar, ýollaň açylmagynda diýýär. Ne, ne aýdyp durup-da. Hä, erbetmi? Pandemiýa, ýok, pandemiýa bolman bolsa, tamam, pandemiýa bolman bolsa, her kes gidip gelýärdi, dogrumy? Indi diňle, Diňe pandemiýa Pandemiýa bolany üçin, ýagny pandemiýa bolany üçin hiç kimiz gidip gelemizok. Şo Tamam. zat Indi düşüniň. dogry aýdýaň. Tamam, Pandemiýa pandemiýa bolmadanda gidip Alo, gelýärdiňizler, eşidilýärmi? dogrymy? Essalamu aleýkum. Hemme döwletde-de bar, hemme döwlete diýeni girip çykyp bolýar. Bolýar diýýäňiz aktrisler siziň Ýok, tamam, ýüzüňizden nire ýapan gidip, aktrisler. Ertir nire senem gidip çykýarsyň. bolany? Ha, Ertir neçe senem wagtdan çykýaň. gidip çykyldy? Diňle, Neçe men saňa wagtdan bir zat gidip aýdaýyn. çykyldy? 1 2 3 Men saňa eşidilýärmi? bir zat 1 aýdaýyn. 2 3 Ýaňja, 1 2 3 ýaňja eşidilýärmi? Ýaňja Nury Eşidilýär, aýtdy, halk, halkyň üstünden sen çörek iýýäň diýip, halk zat ugradýar, bilmen ýük ugradýar, şolaň elinden çörek iýeňsoň, sen häzir şu halk hiç zat ugratma-da, sen bizden öňürti iki eliňe ýyrtyk galoşyňy alyp aeroporta, Hiç haçan, konsula hiç ylgaç haçan, oglan. hiç haçan Allaha şükürler olsun, 1 Türkmenistanda 2 meniň 3 mebel sehim bar, 1 mebel 2 sehim hem 3 işleýär. eşidilýärmi? 1 2 Ben 3 poliboma, poliboma men alýan. Plus k etому, Allaha şükürler olsun, men kargodan bolmasa hem. Men kafe işledip, kafenem işletdim. Allaha şükürler olsun aýagym işleýär, men edýän, tapýan men Döwlet. puly. Kargo bolmasa Döwlet, bile. Döwlet, eşitýäňmi? Döwlet, Döwlet, eşitýäňmi? Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Biziň Döwlet, türkmen eşitýäňmi? watandaşlar üçin, türkmen watandaşlarymyz üçin biraz-da ýardamjy olsun diýe. Ondan başga meň tekstilni fabrikamam bar bärde. Ýani işledýän men. Döwlet, Döwlet berekella, medalamda kartoşka. Biraz-da işleseňiz-de işlep bolýar. Ýani onda näme däl. Düşüniň şo zatlary. Döwlet, Döwlet, Döwlet. Ýok, Döwlet dursun-da, Döwlet, eşidýäňmi, Döwlet? Eşidýäňmi, Döwlet? Eşidýän, eşidýän, Döwlet, aýdyber. Döwlet, eşidýärmiň, Döwlet? Eşidýän, Salam eşidýän. aleýkum, gowumy ýagdaýlaň dost? Ine diňle indi, saňa bir haýyşnama. Ýaňy korona zat diýdiň-de, kesel bar diýdiň. Seň diýýän sözüň ýalan. Türkmenistanyň prezidentiniň aýdan sözüne ynanýan men. Seň sözüňe ynanamok. Näme üçin? Türkmenistanyň prezidenti aýtdy. Diňle bir minut. Dur entäk. Dur, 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 dur. Döwlet. Diňle. Näçe adam öldi? Döwlet, diňlesene. Diňlesene. Seň diýýäniň ýalan. Döwlet. Koronawirusyň derdinden ýa. Ony gürlemeňler sizler. Döwlet, diňle indi sen indi arada dem al-a. Suwlada owurtla arasynda. Diňle. Türkmenistanda Türkmenistanyň prezidenti aýtdy, korona keseli ýok diýdi. Tema ýapyldy. Döwlet bar diýsin, diňle, döwlet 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 Ýangybaýew näme diýse, men seň sözüňe ynanamok we Türkmenistanyň prezidentine ynanýan. Şeý diýdi. Türkmenistanda korona keseli ýok diýdi. Tema ýapyldy. Diňle indi. Şonuň üçin Ýurduň içinde arkaýyn ýollar açylmaly, samolýot açylmaly. Indi seret indi, men aktiwistem däl, seňki ýaly kargoçam däl, ýöne bir raýat, pikirimi aýtsam bolýamy erkin pikirimi, garşy dälsiň-ä? Aýdyber, aýdyber, aýdyber. Sen ýaňy, ýaňy konstitusiýada, konstitusiýany men bilýän, üç ýerde işledim diýdiň, köp bilýän diýdiň, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kyrkynjy maddasy saňa şeýle diýýär. Türkmenistanyň, diňlesene indi, how, Döwlet, Döwlet. Bolýa, sen bilýän diýdiň-ä. Diňle bir minut. Aý bir medeniýetsiz oglan ekeniň. Bolýa. Bolýa. Men Bolýa. özümiň aýdan zatlarymy Döwlet bilýän arasynda şow arasynda gutlaý. Men Bolýa. özümiň aýdan zadymy konkretno Bolýa. bilýän. Döwlet eşidýäň Döwlet. Aýdan zadymy. Döwlet Döwlet. Söýünsem söýündüm Aý diýip Döwlet. aýdýan, söýünmesem söýünmedim diýip aýdýan. Baýar dawa şerraý ekeniň. Eý Döwlet şerraý. Şerraý Döwlet diýil men diňläýin saňa arasyn. aýdýan zadym. Suwla dogurtla. Döwlet eşidýäň meni? Döwlet şerepsiz, eşidýäňmi meni? Diňle indi arasynda adamlar, how diňe özüň gürläp dursuň, aý utanaňogaý. Ýaşyň 18 ýaşardy, süýdüňi süýdenok, ony gohuň goýanok-laý sen, nätdiň-aý sen, utan how birazjyk, diňle arasynda. Dinozawr bolsaňam diňle arasynda, how. Diňle Döwlet, men saňa prikaz berdim, diňle Döwlet. Agzyňy diň, agzyňy ýumsana how indi, agzyňy ýum bir dynjyň al arasynda. Eşidýäňmi Döwlet? Sen öz ýurduňda gowy bolsaň, Sen öz ýurduňy näme üçin taşlap bärde türk döwletine salgyt töleýäň sen öz ýurduňda tölemeli laraw öz ýurduňda günüňi görülmän ejizläp gaçyp gaýtdyň bärik indi menem men ýalak raýat saňa ýük berýä sen meni diňle indi diňle sen meni men ýalak raýat saňa ýük berýä sen Türkmenabat Türkmenabat kargo döwlet Türkmenabat kargo döwlet Türkmenabat kargo döwlet Türkmenabat kargo döwlet eşidýäňmi Türkmenabat kargo döwlet Türkmenabat kargo döwlet eşidýäňmi Türkmenabat kargo döwlet Sen Türkmenabat kargo döwlet Boli Türkmenabat kargo Türkmenabat kargo döwletiň işi Türkiýede ýaşaýan türkmen watandaşlarynyň ýüklerini öz watanyna äkidip berýän hyzmatkär diýmek. Türkmenabat döwlet kargoň wezipe borjy Türkiýede ýaşaýan türkmen watandaşlarynyň ýüklerini Türkmenistana äkidip berýän hyzmatkär. Sen bärikip uly gürleýäňaý men kargoma dinozawr onuňda näme o saňa türkmen halky dämi saňa ýük berip ugratýan puluň töleýän şolar dämi sen şolar pul töläseň sen günüň görüp öz aýalyň çagalaň ekleýäň onýala günüň gowy bolýan sen öz ýurduňda ejeň kakaň taşlap Türkiýä näme üçin gaýtdyň haýyrdyr oglum Imana gel how utan how raw ejeň kakaň beren terbiýesi bardyr utan how bogazyňdan damaňdan çörek geçirýänsiň utan. Bärde köp bilýänsiränem bolýaň kanun bilýän men konstitusiýa bilýän aý sen dinozawr bolaňda näme how 42-nji madda soraýa jogap berip bilmän dursuň. Türkmenabat döwlet kargo Türkmenabat kargo döwlet Öň men senden ýük ugradýadym, 200-läp, 300 kiloläp ýük ugradýadym Türkmenabat kargo. Indi sen garaşyber senden ýüküm gitmez gaty arkan bol. Senden bir teňňe-de ýüküm gitmez ingen. Her aýda 300 500 kile senden ýük ugradýadym Türkmenabat kargo. Sen döwlet bol, ýolbars bol, aňyrda aýal maşgala tapawudy ýok. Türkmenabat kargo degişli bolsaň her aýda 300 500 kile ýüküm gidýär. Indi saňa bir kile-de zat gitmez. Şeýder welin sen begenersiň. Seň ýüküň azalar. Men ýaly watandaşlaňam şeýdip az iberer welin, Türkmenabat kargo nähili ubytka batýa, nähili ösýä, ony seň özüň görersiň üç aýyň dowamynda. Ana, Türkmenabat kargo, üstünlikdir. Köp bilýän diýip, raýatlaň raýat hukugyny mahrum edip, mertebesini kemsidip, ters pikirler agitasiýa geçeniň üçin Türkmenabat kargo da işleýän näçe adam bolsa-da senden ýükümi ugratman. Gaty arkana begeniber, garaşyber senden ýük barmaz indi. Janyň sag bolsun, janyň sag bolsun, meniň bilen ugratmasaňam başga birine ugrat, fark etmez, hemmesem birdir. Anladyň? Ýagny men bilen ugratmasaň bile. Watandaşlar, halkymyza garşy gidýänleri biz halk bolup terbiýelemeli. Döwlet gör ol hany Döwlet Ýaňgybaýew seň işiň nähili öňe gidýärkä. Watandaşlar şundan beýläk haýyşt edýän hemmäňizden, Türkmenabat üsti bilen hiç zat ugratmaň. Gör ol hany nähili terbiýelenýärkä Döwlet. şu. Nury kaka, Diňle, sen meniň Döwlet. meniň üçin ugratmanyň bilenem seniň näme pikir edýäň? Men bu kargo bilen aç ölýän diýýämi? Sesini Meniň eşidýäňmi? tekstilli fabrikam bar. Hudaýa Nury. şükürler olsun. Döwlet. Tamam Nury. mı? Ýenem bir ýerlerde men kafe açýan. Nury, Sen bu pikir et döwlediň, Allah'a döwlediň, şükürler olsun. Elim döwlediň, aýagym bar. Allah razy E, olsun. men sesim döwlediň ýok patrony meniň. bar, döwlediň patrony bar, döwlediň patrony bu efiri men Patron Döwletiň ýolladym, patrony gölsün. ýokdur, döwlet bir öz patrondyr. Kim sen Kar, eý, men patronym diýerken. Türkmenabat kargonyň patrony E, sesimi Saýatly. eşidýäňmi bu ýerde Nury kaka? Eşitýän, eşitýän. Türkmenabat kargonyň patrony Saýatly oglan. Döwlet, diliň dişiňden aňyra köp çykyp oturan. Nasyňy tüfle nasyňy. Ýüzüňe tüflümen seniň. Mä ýüzüme tüfleme gelemez. Zaten sen ýüzüňe Döwlet ma tüfletipsen. Eý, maňa garaý, kim bolsaň hem ýüzüme tüflejek adam sen maňa nime etseňe, nomeriňi atyp meň ssylkamdan nomeriňi atyp goý Döwlet bar, maňa men saňa garaý jaň kä. edermen diýdim. Döwlet jan Onda bir ýüzüme minut. tüfleme. Można? Maşgalaň ýüzüne terbiýesizler biz pa Newaspitannye. Döwlet, döwlet. Imsi Sen erkek, erkek bolsaň bir aýal maşgalany koşma özüň özüň getir bir dakika. Newaspitannye. Bular bilen deň bolmaýsyn. Imsi Ey sen Döwlet, kim döwlet. bolsa men kara men ssylkam maňa girdany maňa kaýsyň bolsam nomeriňi atma men jaň edemen. Kim bolawersin. Döwlet, Men sana, eşidip men otursaňmy? sana ertir barayyn. Men Men sana eşidip ertir oturman, Maksat agaň ýanyna barayyn. Men senden barada gepleşeýin. Hoşmy? Kerime Ma salam aýt. maksat bilen men Aýda otur ýanyna bäri. maksadyň ýanyna bar, Maksat kimiň aga ýanyna salam aýt. barsan men nomer. Maňa Akylly bol. seret. Bar, Akylly bol. maksadyň ýanyna bar, Aýdyň ýanyna bar. Akylly bol. Maňa Akylly. seret. Akylly bol. Tamam. Akylly Kim bol. bolawer men maksat bol başgasyna men saňa aýdyp oturtmana. Meň nomerim isterseň şu anda nomerim ýazyp durandyr. Meň ssylkam bilen ýaz, men jaň etjek. Kim bolawersin, Döwlet, haýsy bolsun. döwlet, bir minut gepleşip Döwlet. bolamy sen bilen? Akylly bol. Bu döwlet adyňam döwletiň ady-da, ýöne döwletiň işi bu. Döwlet, akylly bol. Köp gürleme, uly gürleme, uly gürleme Sesiň Allahda ýok ýaraşykdyr. O Ýaly kimin bizler mesele mesele aýdýaň sen başlygyň bar. Meň başlygym ýokdur. Düşündiňmi? Jaň edäý. Maksada hem jaň edäý. Meň başlygym ýokdur. Düşündiňmi? Malades, malades, döwlet, bir minut gepleşip bolamy sen bilen? Döwlet jan. Adyň Döwlet, sen döwlet dälsiň, men Meniň bilip adym otyryn. Döwlet. Döwlet Maksada dälsiň jaň sen. edip aýdaý. Aý zem jaň etdeni. Döwlet seň podçinýonnyňmy diýip aýdaý şona. Onda sen Türkmenabat kargony aýyr. Türkmenabat Men kargony aýyrdan ýüzüň men açyk gelse men men köp bolan bolsaň. meniň Maňa boş özümiň boşuna şubem bar. Men puluny berýän. Düşündiňmi? Men ýüzümi açaýyn, senem ýüzümi açabilýärmiň? Men ýüzümi Açýan açaýyn, sen men. Çykardym ey watandaşlar. Ya boş verin bu Maksadyň adam däl. Maksat aga men gowy tanaýan. Nury aga ýalňyş Türkmenabady lişni kullanmaly. Türkmenabady men gowy tanaýan. Bul munýan ýerlerde ulanaýan däldir. Türkmenabat kargoň Sebäbi özi men jogap giýewim berýär. Oň bilen giýewimiň işimiz. giýew Men Türkmenabat kargony bilýän. Ony Hawa, başlygy kim bolsa ol jogap Türkmenabat bersin. kargonyň başlygyny men tanaýan. Nury Ha, aga, haýyş, men men sizi tanyşymyz ýaly, Nury aga, men Hı. sizi tanyşym ýaly onam tanaýan. Maksat Onda aga, kargonyň başlygy. Mähri on heleýiniň ady. Kimsine aýdaýyn diýseň, eý, doganynyň ady. Hmm. Men Serediň hemmesini watandaş. tanaýan. Men Gerek däl. halka garşy gidýän bilenem göreşýän. Şu wagt halka kim garşy gidýär? Diktatura gidýär. Dogry dälmi? Halky kösäp otyr. Ýene halkyň içindäki şular ýaly halka garşy gidýänler bilenem göreşmeli biz. Şoň üçinem men dogrymy aýdaýyn, tapawudy ýok. Ras tak Türkmenabat kargo diýip geldimi, geldi. Ýok, etmeli. Nur aga, etmeli. Ýalňyş es. Nur aga, etmeli. Meselä siziň adyňyza çykypda biri ýalňyş gürlese hem Nury ýalňyş gürledi bolmaz. Dogry Aý dälmi? men Muhammet Annaýew diýip kompaniýam ýok-ow. Meň özüm öz adym bar. Aý çykyberýärler, çykyberýärler. Köpimiziň içimizde Gurbanguly diýibem Alo. çykyýarlar, ýa Şatyk Şyhyýew diýip çykyýarlar. Näçe Gelýär, sany gelýär adam Watan üçin. Meň Gelýär sesim agam. Gelýärmi? Gelýär, Ýarym gelýär. saatdyr biläp gürläp otyryn hiç wagyryn gürleşip Ýok, bolanok. birazjyk neme boldy-da bar-a. Ýok, gowy etdi, efir galdyrdylaý Nura. Näme diýen, ýok, ol bar-a. Biraz Watan üçin aýdan sen agam sen hälden bäri gepläp otyrsyň seni bir diňläli men soň aýdaýaryn. Meň diýjegim bar ýa bu ýaňky çocuk özüniň karny dok diýmek hemmeniňki dok däl ýaňky eşit diňleýän bolsaňda özüň çerjede bile prekrasno bilesen günüň görübilmän bärik geldiň tamam biznesiňi açypsyň malodçik ama blät neme halkyň karşysyna gidesin adamlar kesel öli gidip oturan görüp otupsan. Barbos bilen. Bere gelip geroý bolup otypsam o heleýiň arkasynda durup gürläp. Öz saýaňdan korkasan sen al, e, men patyşam dep, zat dep bilen. Ine şuň ýaly adamlar bar-a. Hudaý Häli bar-da, häli wot şular ine ýaly şu adamlar kän bizde, götüni hem kän. berediler, Az bilseň däl. götüni berediler şular suka. Erkek Alp Arslan, bol-ow, Hasan, erkek gara, bilen. bizler hemmämiz erkek, Watan ýöne biriniň üçin. arkasy bilen ýörmeli däl. Gara, doganlar, ýalňyşmalyň. Biriniň arkasy bilen ýöremäliň. Mesele Watanmy, Tamam, Watan Alp Nurmyrat, kim bolsa Arslan, şo bolsun. Myrat, Kim ýa bolsa şo Nury, bolsun. ýa başgasy bolsam adymyz bilen ýöräli. Ýöne geregi ýok ýa. Biriniň arkasyny bilen o birini ýamanlyk görkezmek Nurmyrat. haýynyň işi olam. Ýöne Nurmyrat, onam dur ýalňyşlyk mundam. görkezmäli. Nurmyrat. Aýt dogan. Sen sen o neme edip bara kelläňi agyrdyp azara galma Türkmenabat kargoň öz başlygy çäresini görer oň diýip oturan zadyny görmediňmi Türkmenabat kargoň ýaňy özüne. Ol arasynda bir prinsip bolanmy bolmadykmy nämemi o karoçim ýaňky döwlet diýilýän gerek puluny edinen kargodan indi ol aýtda öz agzy bilen aýtdy ýaňy men diýdi kafe açyp otyryn diýdi. Meň kafem boljak diýdi. Ol uje ýaňky kafe açmak üçin может konsullygyň zam poddeşkasy gerek 100% gerek bu zatlary Ýok. etmek üçin. Konsullygam muňa diýen sen bir çykyp bir öw biz diýendir. Başga zat ýok o taýda. Bu ýaňy az spakoýny girip çykýan meniň işim bitýär diýýär-de o konsullyga Hmm. baranda-da. O wzýatka berip girip çykansoň özem diýýär ki kargonyň Hawa, bir hawa. böleginde men işleýän diýýär-de. Demek ki seniň patronyň arasy güçli, bermelisini berip dur. Sen bardyň eşigiň açyk. Dalboýob. Prostoý narodyň eşigi açyk däl, barandan wzýatka sorap otyrlar. Şol özi kösenenok welin beýlekileriň kösenişindenem Hawa. Işte piňňirler karny diýýärler. dok demek ki bilet bu Peýdalanýarlar, hawa peýdalanýarlar. ýurt gültsek Oň muň bilet bizlerem kösenişinden. işaret etmeňler. Olar şol Emma oň muň kösenişinden ol bul adam tapýarlar-da birki müň dollar ara durup Şampirlerim birki müň atýar. dollar alyp adam ugratýarlar ýurt daşyna öz ýurdumyza bäş mandan gazanýarlar. Opşam onsoň ony öwjek bolýarlar o taýyny bar a hemem ýaňy öz dili bilen aýtdy Nur aga men diýdi kafe açyp otyryn diýdi kafe açjak bolýan diýdi meň diýdi kargom bolsa bolsun diýdi kafe açjak bolýan diýdi 100% o kafe açmak üçinem ol şo o tarabyň poddeşkasy gerekdir rugsady gerekdir bilýäň bu ýurtlarda kafe açjak bolsaň Agalar doganlar. Ýöne bara şu mallar gutarmadaý ýöne. Türkmenistanda wirus Ýok bar. gutarmaýar Nur aga. Ýekeje munt Gutarmaýar Nur aga köpeler gitdigiçe. Gelen adam Biziň Ýok iň iň ýalňyşymyz Nur özi aga halk halkymyz azalýar halk köpelmeli halk. Ine şular köpelýär-ä. Bratoklar. Ýekeje munt. Biz bulardan iki esse Soňundan üç özüm esse ýaşym köpelmeli kiçi how. bolsa-da, ýaşym kiçi bolsa-da sen Türkmenabat kargoň adyny ýatyrjak bolup geldiňmi ýa işiňe zyýan berme diýdim men oňa düşündirdim. Onuň gelen niýeti Eee, Türkmenabat Türkmen kargony ogly seniň ýatyrmak sesiň geldim bar ol. ýa ýa hele üçünji gezek girýäňde sesiň çok e, aýa ýani pes gelýär eşidilenok kimseye. Indi Toli eşidilýärmi? nauşnigiň bar seniň. Ol Eşidilýär eşidilýär indi. ýok, Ha indi şimdi eşidilýärmi? geldi ha tam tamam. Ol gelende, gelende, gelende niýetini bilemde bar adamyň. Может, Türkmenabat kargony ýatyrjak bolup geldimi? Her hili many çekip bolýar. Ol işi goýjak bolup başga işe Aýtsa, geçjek bolup geldim. aýtsa dogan ýaň näme üçin gelenini. Şoň üçin ony biziň hiç zat etmegimiz gerekkä, bu ýaýyn çyksa, halk olarak hiç kim hiç zat etmek gerekkä, bu ýaýyn çyksa, o logany ulanyp şu taýda gürläni üçin ony birje aýal patrony bar Kadyköýde, birje-de erkek patrony bar, Akgaýada-da şubeleri bar. Şonuň işgärleri, o patronlaram ýetirip ýalar işgärleri. Her şubesiniň işgäri munuň götüni aýyry. Başga zady kelläňize alyp Ýok, bu bu Uje, bilýäňmi, uje olara konçuny uje aladasyny edip ugrandyr-lar how. bu tupoý, naturalnyý Ýöne şular tupoý. ýaly Men adamlar gutaranok, kanun köpelýär bilýän. gitdigiçe. Başga kelläňize atmaň, blok etmeli diňläp oturmaly däl. Men-ä öýüme gitjek. Kim gitjek bolsa-da goşulsyn. Habarlaşarys galanynam. Öýüme gitjek. Kesel. Keselimem çyn. Islendik wagtam jaň edip biler, kim bolsa-da, biljek bolsa-da ýa-da rol oýnaýar diýip aýtýanam bolsa. Öýüme gitjek. Nesip bolsa şu öýüne gitjeklere goşuljak. Wideo çekjeklere. Birinjilik üýşüp, dört-bäş sany arza bilen baryp, haýyşnama bilen ýüz tutup görjek konsullyga. Konsullyk seretýärmi işime? Seretmese, hormatly prezidente ýüz tutjak. Üç, üç aýyň dowamynda-da öýüme gitjek leçenýamam dynýar şoňa çenli. Ýat ýurtlarda galmak niýetim ýok. Bolar-aý, beýleki galanlaram ýetip bolar-a. Dogry dälmi? Agalar, bratoklar. Dogry, Ýalňyş dogry, düşünýäňmi? koneçno da, bile. Başga Uje galmaýar. Günde näçe 20 bir ýyldyr samat Gitmeli, bolsa gitmeli, hökman gitmeli, nesip bolsa gitmeli. Günde Samanda näçe bir barmak samat bolsa nesip bar eylesin bolýar. Janyna hemmämize bereket inşallah bersin. çagajyklarymyzyň arasyna, dogan garyndaşlarymyza, ýan ýoldaşymyza, ene-atamyza gowşalyň nesip edenden. Ýakynlarymyza. Hmm. Her kim arzuwyna ýetsin Allajan. Aktiwistleriň ýüzünden diýdi ýol ýapyk diýdi. Aktiwistleriň ýüzünden ýol ýapyk bolsa, aktiwist aktiwistleriň Öz ýüzünden ýol ýapyk bolsa kommentariýamy men ol bereýin. ol oglanyň nomeram bar mende ýaňky döwletiň. Erte erte bir gün jaň Ogul etjek. näme diýýäň? Bile Maňa bir zat diýdiň. bile bile jaň eneme wideo çeker aktiwistleriň ýüzünden ýapyk bolsa ýoly açyň diýip haýyş edip soň bilen. Menem öz kommentariýamy bereýin ildeşler ýaňky Türkmenabat kargo barada. Aýt aýt. Bilemok ol ýörite Türkmenabat kargony şu neme abraýyny gaçyrmak üçin Ona geldimi men sen ýa-da aýdyp başga otyryn. bir niýet bilen ony biljek däl. Ýöne eger şeýle niýet bilen gelen bolsa Döwlet Ýangybaýewden hasabyny sorasyn Türkmenabat kargonyň eýesi başga bir adam bolsa. Ony Döwlet Ýangybaýewden sorasyn ýöne Ildeşlerimiziň mundan beýläk şuny eşden ýutubda-da goýlar bu wideo. Eşden ildeşlerimiz ýalňyş düşünmesin biziň hiç bir kargo bilen şahsy meselämiz ýok ýöne halk bilen göreşýänler bilen göreşýäs. Ol ha hökümet bolup biler ha hökümediň ýaranlary bolup biler tapawudy ýok. Şonuň üçin indiden beýläk ildeşlerimiziň özüniň duşmany bolup ýören kargo bilen esasanam şirinewler diýdimi nämemi ýük ugratmajagyna ynanýan. Hany bir boýkot edeliň göreliň näme bolýar men iberjek däl diýýän ha mysal üçin türkmen ogly. Türkmen kargoda işleýän döwlet bizde çalyşmıyor diýýär men şo kargoda işleýän diýýär. Garaz, ýaňky adamyny tapsynlar-da özleri habarlaşsynlar danym, näme üçin beýtdiň diýip, Işde Türkmenabat kargoň özi meselesini çözsün. Çyksyn danym halka-da, halkyň öňünde-de ötünç sorasyn, belki ana ondan soň halk ynanar. Ýani meniň siz bilen dawam şu ýok. Bolsa hem şu kulturny bilen žopaliz bar ha, şu çarşudan köp çykar. Iň şu janymyň ýanan ýeri de Nur aga bilýäňmi? Bolmasa iň kösen otan şu çärjewdir. Ezil oturan Daşoguz çärjewi indi bolşinstwo. Özem şu ýaklaşyk 20-30 ýylda birinji çärjew çykyp gaýtdy Türkiýä gelip. Kimler öldi, kimler hasta, kimler ýene näme-de. Ýene hem çykyp şular-da bilen. Göt ýalap öljekler 5 manat pul görüp otyr. Men garnym dok başga bilen işim ýok diýen-de bu. Zakony Alo, bilýärmiş salam ýene. aleyküm. Zakony bilseň bärde bok işiň barmy sen? Kargoň. Hawa, bu tarapam aý garaz eee hakyňyzy talap Alo. etmäň-ow diýýär. Çykmaň, kritikowadam etmäň diýýär. Kösenseňiz köseniň, sabyr ediň diýýär. Görýäňmi diýýän zadyny? Alo. Ýa bu Salam Alo. myhman, hoş geldiň. Oňatmysyňyz-a harmaňlar, Salam. giç ýagşy hemmäňize. Bolýa ýaňky ýaly prowokasiýalar gelendir, olara boş bermeli. Meň aýtjak bolanym dokuň açyna habary ýok diýişi ýaly ol ýaňky aýdyşym ýaly ol işini bitirýär, puluny berýär. Zady ýurdum oňa 4000 dollar berip geldi, aýaly dogry, puly bar geldi. Bu ýerde puly ýoklar bar gitjek bolup. Högün bir ýaşuly çykan eken. Aeroportdan çykaryp kowupdyrlar. Ýaman nebsim agyrdy. Ine ol aýalaklar näme etmeli? Şu adam dur şo ýaşuly. Ýüzer. Ýok. Şonýa ýaşulular näme etmeli aý ýaranok işe ýaranok indi şonýa ýaşulular näme etmeli? Ýol açyp ýapyk diýe korona boýunça aktristler ýüzüne haýyr aktristleri alyp gitmesin kesellerimiz bar Maksadyň öýünde bir aýaly alyp gitmediler bahanadam gan gitmişin 52 gan gelsedem şony alyp gidip bolýa-te şo taýa puly berilmedi şol aýalyň gidip bilmedi. Komadamy şo aýal Maksadyň öýündäki bar ýa komadamy Hawa. näme Maksadyň öýünde-de Komada. däl. Ene şu maksady alyň şu göt ýalap bir ýyl senedir biziň bilen ugraşýar. Näme o ýapyp bildi gitdi ene evine getirdi o aýaly. Äkidip Iberip bildimi? Şonam bildimi bilen äkidip ýok. bilmedi. Ulandy, ulandy, ulandy. Soňunda konsulstwa şo maksadyň götüni depik goýberdi. Git güm bol sen diýdi. Aýalyňam al, Hassaňam al, başymyzdan belany sypyr sen biziň adymyzy zaýalaýaň diýip, Muňa ony seredin-ä äkitdi türkmen ogly, meň aeroport. 57 tikin bar diýýä kellämde diýýä. Ve Jübimde bir put şoň pulum ýaly ýok diýýä. millionlarça halkymyz öldi bar. Millionlarça. Allah saklasyn. Ýaňky ýaly ol kargo diýenem agzyna gelen otlap otyr, özem bir geplejegedem ýol berenok, zadydam ýol berenok. Ol öz işim bitsin, galan işi bitmesin diýişi ýaly, şol aýdyşy ýaly, Nuryň aýdyşy ýaly, halk ol ýurda bizler watana ýamanlamyzok, watanyň başyndaky oturan hökümeti ýamanlaýas bizler. Şu hökümet İşte men düzük şonuň bolsa, üçin girenimde o dalboýopdan soradym-da, sen näme pretenziýaň bar bize desem, e, ýurdy ýamanla. Seniň kargo Ýurduma bir zat maşynyň bolsa näme? ýöremese, Ow. seniň kargo maşynyň Haý. ýöremese sen ýöränok diýip sen gitmeýäň-ä ýolda. Şona jaň edýäň başlygyň bolsa, başlygym şunýa şunýaly götüňden öpeýin meň maşynym bozulyp galdy kömek et diýip aýdýaň-a sen. Diliň bar-a. Sen näme işiň bar otur oturdyk işiň bilen sen halk bilen näme işiň bar derdini aýdýan halk bilen işiň bolmasyn. Oturdyk ýerinde oturyp ber öz abraýyňy özüň gaçyrdyň. Öz abraýyňy Halk özüň dämaý gaçyrdyň, ýokçam adam birinjiden eden öz siz aýagyňy halk özüň dämaý palta urduň. halk däm siz adam eden. Sen halkyň hyzmat kargosyny äkidýän bolsaň pulunam alyp otyrsyň lomaý-lomaý gaňryp-gaňryp. Halk saňa ýüküni bermese sen nirden ýük ugradýaň? Ýollar açyk diý. Welaýat welaýat arasy ýapyga. Niresi açygaý? Ýok Müňküdenem ýa men boş ver gaýtam. abi ona boş ver. O şuň Ýok, ýaly öz korona ýok aýasyndan bolsa, korona ýok bolsa, açsyn onda ýollar hemme ýerine. Özi ýurduň içi diýdiň diýe, ýaňky aýal, açsyn onda ýutublar, sosial medialara. Özi aýdyp oturar, internetleri dogruja serediň, Annaýew, o kim şol bir ministr ýene-de käýinç berdi. Milli howpsuzlyk komitetiniň öz ministri Hawa. Annaýew. Nur aga, seň agaň eken-ä ol Annaýew. Näme gizläp ýörsüň sen? Sen ministriň inisi ekeniň-ä, bärde näme işläp ýörsüň sen? Men şol Ýogsam bizi satjak bolýan-a Hökmede dälsiň-dä? işleýän bolmasa ýene Nur aga. Şu Türkmenistanyň Internetler ýapyk, internetde normal gepleşik bolanok, jar jurt, part, purt. Nädip sen Seň sosial adyňam aýdyp geçdi Nur diýip. Hawa, O taýda Nury Nur Nury diýip näme Nura diýip diýjek biri. boldumy, nämemi şol internetdäki Nura gowja serediň diýjek boldumy? Bileliň how hakykaty. Ýöne şu Milli howpsuzlyk komiteti ministri Annaýewiňem bara çäre görülmegini isleýän Türkmenistanyň prezidentinden haýyşt edýän şony. Alty aý, alty aý. Internete Alty aý mundanam garaş. beter gysyň diýip goýdy. Şyhyýew ýalylara çäre görmeýänligi üçin, baş prokuror Atdaýewe-da çäre görülmegini isleýän. Çünki şo Şyhyýew ýalylar adamlaryň mertebesine onsuna-munsa ýene ýetip, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny gödek pozup oturmagyna garamazdan, hiç hili çäre görenoklar danym. Hiç hili günäsiz bir aktiwist hakyny-hukugyny gözledi diýip, şonuň maşgalasyna çäre görjek bolýarlar. Ine, Näme üçin Türkmenistan diýip. bolsaňam, ana, ýoýýan diýdi. Ýoýýan bolsa, Şatly Şyhyýew ýoýup ber-ä. Goý Ýoýanokmy? telewideniýe özem goýup ber-ä, dogry zatlar aýdanok-a. Welaýatlaryň arasyny ýapykdygyny hiý telewideniýeden eşitdiňizmi? Hä? Eşidemzok. Ýoýup berler-ä. Dilde aýdýa bu. Berk gözegçilik etmeli diýenini eşitdik, ýapmaly diýenini eşitmedik ýöne. Ýagny Şo-da, berk koronawirus gözegçilik şu. pandemiýasynyň ýokdugyny aýdyp ýör. Onda näme üçin maska dakdyryp ýör hemme kişä? Ony näme üçin düşündirenoklar? Tak şto özi Tozan ýoýýar. Şu wagta çenli hiç bir habar aýtmady. Tozan ýigrimeden Tupan goraýar, tozan ýigrimeden. Nämemüşin? Türkmenistan tozanlymyşyn, tozan ýigrimeden goranmak üçin maska dakmalymyşyn. Nirde baraý? Gytçylyklar, azyk harytlaryň gytçylyklary bar, ony aýdanok. Ony ýoýup otyrlar. Gülala gulluk diýip ýoýup otyrlar. Hemme zat dollary aýdanoklar. Gara bazarda näçe manatda, bankda näçe manatda. Bankda dollaryň berilmeýändigini aýdanoklar. Ýoýup otyrlar hemme zady. Özleri ýoýýarlar. Äý şu Nurly kaka men aşağda diňlejek bratok. Watandaşlar sagat bir Geljekler bar bolsa. gijä Ýaňy almadyň Ýa. da şartillerim atyp bu ah şu bir konuşjakdym ýaňky bilen tamam. Äý Size gel düşýär. garşy garşylyk bolmasa o zadam bolmaz şonýa garşymyza bir sanam gelip dursun aramyzda halkam bilip galsyn. Garagum Meýli çölüniň tozanynda orun bolýar diýýär. Sag-aman Bolýar watandaşlar spasibo saglykda zaňňar. görüşeli hemmämiz. Ýa alyňyz. Agzybirliklerimizi ýitirmäli, bilimizi berk guşalyň. Hawa, ildeşler, şul efiri nesip bolsa hepdede bir gün haýsy gün etjegimi aýtjak däl, çünki Türkmenistanyň hökümeti interneti zady ýapyşdyryp büdräp aýlanyp ýör öňümde. Aýtman etseň gowy bolýa. Haçan etjegiňi aýtmanjyk etseň. Şeýdip şular ýaly efirleri aram-aram edip durarys. Hawa. Netije çykaran halk bolsun, biziňki aýtmak bolsun. Nesip bolsa ýutuba-da goýarys. Prada senem öz pikiriňi aýt Alparslan myhman soňky sözleriňizi soňky pikirleriňizi alaýyn menem efiri ýapmakçy. Nury aga. Bolýa sagman saglykda görüşeli menä çykýan çykaryp goýberiňler dogry Bolýa. işiňizde üstünlik Ýagşy sagman sag meni bol. çykaryp goýberiňler aram Bolýa. aram menem alyp duruňlar şuny ýaly. Alo. Bolýa. Eşdilýärmi Nury aga? Eşdilýär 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 aýdan eşdilýär. Prada. Türkmen kargo diýip çykan oglan bar-a. Aha. Şoňa-da hökmediň çäre görmesini şu taýdan ýüzlenýän iki sapar, üç sapar nemäni ýalan sözle. Biri aýalynyň 4000 dollar bilen girenligi hökmede bir. Ony hökmet çäre görsün. Ýamanlanlygy üçin. Ikinji, Türkmenistanyň prezidentiniň ýollary ýapdym diýenden soň-da nädip oň maşyny hereket edip otyr prezidentiň çykaran kanunyna garşy gitdi. Iki, Üçünjide-de koronawirusdan adam ölüp otyr diýdi. O taýda ölenok diýip otyr. Prezidentiň aýdan gürrüňlerini ýalana çykardy. Şoňa çäre görülmegini talap etme şondan. Gaty dogry aýdýaň. Berekella. Sagja bol Prada. Resul hoş geldiň. Çykdy. Alparslan senem soňky pikirleňi alaly. Nemede Nur aga ýaňky ýalaklar geler durar. Olar bara yzy kesilmez. Bilýäň bize garşylar geler durar. Şoň üçin biziň köpelmegimiz gerek. Aslynda halkyň köpelmesi gerek. Nur aga. Halk köpelmeli. Halk birazjyk passiw. Halk galmaly. Gaýtam bular bizden ökde bizden üstüne gaýtam. Halk aýaga galmaly. Hany meň aýtjak zadym watandaşlar aýaga galyň. Ýaňkylar Bular gaýtam aktiw. bizden Ýaňky. beter aktiwist ha. Hmm. Hawa. O haramzada halkdan gazandy, halkdan baýady. Gaýtam gel men size iş berjek diýip berýänsiň iş şony sen ýöne başda bir halkdan edinensiň-ä 5 manat. Indi meň näme gerek ýa maňa, näme şo kargom gerek ýa maňa diýip. A kafeňe barmalama ýene-de öz türkmen halky. Nesip bolsa sag-aman aç, açaňsoň hany şo kafeň bir adyny zadyny başynda duranam sendigini bilse halk barýamka. Ö yşakda oturanlar görünmän oturanlaram barmaýar srawno bir biläýse seň bu häsiýetiňi. Alo. Salam. Salam. Salam salam. Gowy ýagdaýyň gowy. Aýdyp otur. Alo. Aýdyp otur seni diňleýän. Kemal 77. Nuri. Nuri. Aý itekläp otlamalaý dostum seni. Aýdaýda aýtjak Aýdyp ber aýdyber gelýär sesiň. Alýo. Alýo. Sesim eşidilýärmi? Hawa hawa eşidilýär. Hawa. Men Çärjewde ýene bir tüweleý turupdyr araw düýn. Krişalar uçup Aý. durşuma wideo. Ha? Aý biz bilemzok intek habar gelsin. Ýo wideolary Türkmenistan bar diýen wideolary. Türkmenistan hökümetinde Türkmenistanyň telewideniýesi hakykatlary ýoýýandygy sebäpli, hakykatlary öwrenmek gynansaňam iki-üç günüň, bäş günüň dowamynda bolýar. Srazu galyp bilemzok. Şoň üçin eger gelen bolsa geçmiş bolsun ýene halkymyza. Eger Ýaňyrak geldi däraw çäjew bilemok niýetsigini ýöne şiprler zady uçupdyr konkretno ýalan diýýär ejeňi siken kim aý şu ýalan diýýän maňa ýazsana gandon men saňa wideosyny görkezjek haram Bolýar gelen Kemal. wideony görkezjek. Gün bolupdyrmy ýo? Hawa hawa ýaňy bolupdyr daraw. Da. Aňardan ýa wideolar gelip. Neme etýär-de? Göz görkezýär-de Allatagalla her hili yşaratlar berýär şul halka. Gaty erbet nemeden öň maýdajyk yşaratlar görkezýär şu wagt. Bul kiçiräk yşaratlar. Türkmen halky oýanyň diýip. Kemal, çyndanam birazjyk men giç neme etdim. Ýagny Ýalan diýip biler how ýalan diýeni üçin onsyna munsyna ýetmek gerek däl ýagny ynanman biler. Ýok nännäro. Dogrudyr. Neýse watandaşlar efiri ýapaýyn. 4 sagat boldy. Hatda Bolýa Nura, git çagşam, gitme. Sag boluň, saglykda görşeliň. Görüşeris han. Türkmene Allajan kömek etsin, işimiz kyn. Her bir adam jogapkär şunda jogapkärçilik çekeli. Ýa şonda saglyk görşeliň. Bolýa giç ýagşy. Bolýa ýagşy.